Bä, Gülşat, şahyr bolaýsammykam-aý? Kakasy? Hä. Näme ýaraňokmy? Äý, maňa ýaraýa welin beýlekilere ýararmyka? Toba, kakasy, lukman çagyraýyn bolmasa? Çagyrsaň çagyr welin, olar barybir düşünmez. Waý, kakasy, saňa näme bolýa, hä? Aýdaýsana, ýüregimi suw etdiň-le. Maňamy? Hawa, dagy näme, maňamy? Maňa ylham gelýä. Waý-eý, bu jüjüri ýaňy iberdik-le gyz. Şu seň dostlaňdanam bizar bolupdyryn-da. Şu biri gitse biri gelýä, biri gitse biri gelýä. Bu arkaýyn öz öýümizde bir oturyp bolmazmy, hä? Kim o ylham? Nirden gelýä? Sen meň üçin ähli gyzlardan owadan. Rehim eýle halyma, razy bol yşga. Bizi biri-birimizden hiç kim aýryp bilmez. Bütin dünýä garşy bolsa-da, men diňe seni söýerin. Eger bizi biri-birimizden aýyrsalar, däliräp. Daglara, daşlara giderin. Men seni söýýän, Aýlarym. Men diňe seni söýýän. Sen meň ömrümiň manysy, Aýlarym. Sen Leýli bolsaň, men Mejnun. Sen meň üçin Ähli gyzlardan owadan. Asmandaky ýyldyzlary. Asmandan. Nirden? Asmandan gelýär, asmandan. Ana, ana, ana. Toba. Näme bolup ýörkä gyz muňa? Säher guşlar garaşýar, edilmedik bir sürü işler. Goýunlar mäleýär. Kakasy. Sygyr molaýar. Otdan suw halasa, sygyr oty halaýar. Kakasy. A sen nämäni halaýaň? Kakasy, sen şu ýerdejik butnamajyk şu ýerde otur bolýamy? Men derrewjik gelýän. Hiç ýere gitme, bomy? Häzir gelýän. Gelýän häzir. Gülşat, gitseň git welin, gidişiň bilen gelişiň des-deň bolsun. Sen ýaňam bardyň-la. Indi bolsa ýok. Gitdiň ýüregimi ýakyp syrly ot. Aldyň janymy. Aldyň janymy özüň aýlarym. Şamämmet. Bütin dünýä garşy bolsa-da, men diňe seni söýerin. Sen meň ömrümiň manysy, Aýlarym. Sen Leýli bolsaň, men Mejnundyryn. Adyma Mejnun dakaryn. Rehm eýle halyma, razy bol yşgym. Bütin dünýä söýgimize razy bolsa-da, razy bolmasa-da. Aý, ýüregimi ýardyň-la, ýüregimi ýardyň. Näme işýäň? Ýuwaş, ýuwaş. Eşdeňok, ogluň Mejnun bolupdyr ana. Gapy diňleýäňmi? Gapymy näme, şu ýer öýüň içi-ä bu ýeri. Ýüregimi ýardyň dagy. Kim aýby? Şamämmet, Şamämmet. Bä. Söýübilipdir-aý. Söýgi derdine uçrapdyr. Bä. Bizi biri-birimizden hiç kim aýryp bilmez. Eşitýäňmi? Men sensiz ýaşap bilmen. Görküň aýdan zyýada. Gitdi göwnüm şobada. Aýryp bilmen gözlerim. Seredýärin saňa aýlarym. Men seni söýýän aýlarym. Näme diýsene Aşyr? Şo gyz Kap dagyndaky Agaýunus peri bolsa-da, men getirip öýererin oglumy. Bä, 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 onda Görogly näderkä onda? Görogly özüm gürleşerin. Özüň gürleşersiň? Näme diýsene? Sen derrew dogan-garyndaşlara, dost-ýarlaryňa aýdyp çyk. Derrewjik toý edeli. Toýuň bar çykdajysyny ýygnasalar-da olar. Ol ogluň Söhbet bar-a. Wiý, Söhbet janam bardyr-a. O saňa meňzeş. Maňa meňzeş, ýöne gözi meňzeýän däldir. Ýeke däp gözdür. Şamämmet jan öýerip diýin aýally aşyr bolma. Eý, men bar-a, ýaltanamok. Onda näme? Mal sara-da ýaltanamok. Halat palata-da ýaltanamok. Hawa. Gel şular bar-a, indiki ýyl öýereli. Bu ýyl näme? Eý, bu ýyl bar-a meň işim kän-ow. Iş kän, iş, alada, görýäň-ä, ekin, dikin, hemmesi. Alada diýip hojalyk durmaly däl-ä bularam öýlenmeli-ä, köpelmeli. Aý, Indiki ýyl hemmesini bile öýeräýjek bolýar. Ikimem bile öýerägitden dynýas şoň bilen. Ol öýerer, soň öýde şlýapaň nämä gerek seň? Oho, men arçyn-how, arçyn. Sen daşarda arçyn, öýde aşyr-a sen. Ýok. Arçyn şlýapaly geýmeli öýde, daşarda tapawudy ýok. Öýde men arçyn, getir şlýapany. Kim? Men arçyn öýde. Bolýa, bolýa, bolýa. Sen arçyn. Çykarsana şu şlýapaňy arşadan. Öýde bir öz öýüňde bir arkaýyn gelsene. Ýör, ýör. Şu öýde, öýde bir hezil edip gel-dä. Arçyn aga. Bilýäňmi öýde men arçyn, sen daşarda arçyn. Oglan ýanaýypdyr-aý yşykdan, hä? Aýdyp otyryn-a men, söýgi dert uçrapdyr, men näme diýen, sen näme diýýäň? Biziň oglan. Bizem şeýdip söýüşdik. Gülşat! Gülşat! Näme? Ertdi. Alaýt daş Gülşat. Näme gerek saňa, hä? Näme gerek? Nahal bişirtmäne goýmadyň-da meni. Näme gözüňi jerreltip seredýäň? Bar ýassyk getir. Muňa seret. Ýassyk getir diýýän men saňa. Gyýw, gyşyň orta gaýnamyň bolup oturyşyny. Näme öýde ýer ýokmy, hä? Öýde otursaň bolanokmy? E, jan dogan, ýerimi üýtgetsem ylham gelenok maňa. Bu gapdalyndaky ikisi näme? Bu ikisi näme edip otyr? Adam. Bular näme edip otyr-da, bilýän adamdygyny. Mana gördüňden. Gördüňden. Çekin, damaryňy ursun. Ýatdyr bar. Al ýassyk, ýassyk şol. Gülşat, Gülşat! Bärik gel, bärik gel. Indi näme gerek? Ine şu ýassygy täzeden getir. Gowja edip getir, gowja edip. Men ylhamymy bozjak bolma sen. Gowja edip getir, gowja edip. Getir. Kakasy, alyň ýassygyňyzy. Ine, ine, ine muny Başga başga. gerek zadyňyz ýokmy? Aý, näme bolsa getiriber, nä? Şahy zat getiripdirler sen. Näme ol? Owo. Eý, o näme işläp otyr gyşyň orta gaý tapjaň üstünde? Daş töweregine kagyz üýşürip bar-a. Häzir şuny bir ýetişime seretsene, bütin oba jar edeýin-de. Ýok-laý, pot düşüle bek gaýsam hemme kişi aýtýar, tutuş oba jar etýär-laý. Gitdi. Boldy. Indi sene seň bolşuňa. Uly oglum-a, uly oglum. Gapdalymda kiçi oglum. Yzy kaka. Garaş yzyna. Ow! Ow! Gel gel aşhanada gel. Nirede yok taksi? Ewa. Hany? Öýde mi gaýdýa, öýde gygyrsam öýde baryn aw. Ha, bärde mi? Oho, Bekdam. Assalamu aleyküm. We aleyküm. Ey, barmy? Owa, baray menem. Gowmy işler? Nasıl işlesene bak, mesken bärsi işlesene. Ertirgem edinen, ne aldın? Yo, ertirgem edinen, bak goly. Al mesken al. Ey, aýdan aga, ay soňky döwür, baraý, maň wagty bolýan, bar aga, ay soňky döwür. Ay arçyn adam tutmak kyn bu. Çaý guý, çaý guý, çaý. Çaý, soňky çaý da içeri. Ejemem gutap bişiripdir, gyzgynjak. Gutap bişirýär. Hawa. A ilki biraz meske bal iýeli, ondan gutabam häzir. Oň şu taýda goýa. Aý sag bol Täşli. Obadaky täzeliklerden habaryň barmy hog seň? Oba el ýetýän däldir Bekgam, iş bilen. Şuňa şuňa habar. Köpräk et, gowrak, gowrak, hawa şeýtde. Boldy, boldy. Gowrak, baljagaram at üstüne, hawa, bal. Balam at üstüne. Çepbäni-ä bilýäň. Çepbe. Hawa, çepbe. Şo çepbe. Eý, şoňa bir zad-a bolýar-ow, eşdeňok muny. Eý, sag bol, sag bol. Iý Bekgam, iý. Şoňa bar-a, bilemok men şahyr bolup dur öýdýän şo. Aý, goý, sanaý. Çynym bile diýýär. Çepbe bir şahyr bolma. Şahyr bolup dur diýýär. Men ananamok. Çynym bile diýýär. Gije ýatyrka bar, basyrganyp durýar diýýär. Eee edip durýar diýýär. Ho, samrap ber diýýär, ýatyrka da bir samyrdaşdyryp ber diýýär, ho ol. Hawa. Ne, şuňa şa, şuňa şa. Ak maýanyň ýoly bilen Geçip barýar seýrana aý. Ýyldyzlar sagdan sola geçip barýar asmana aý. Kerwen! A, Kerwen! Kerwen gelen bäri? Salowmaleýkim aş. Waleýkim essalam. Diňleýäň aş. Hany bi meň ogullam işläp ýörlermi? Işleýändirler-le başlyk. Olar iş bilen däl-ä başlyk olar. Hä? Aý olar bar-a, bir aýdymçy kyn eden bolýarlar, aýdym aýdan bolýarlar. Oho. Ýeri aýdymlary näli? Aý özlerinem başga diňleýän ýok başlyk olary. Bi? Hawa, birki aýdym telefonyma geçirdim. Telefonym götermedi başlyk. Olaň bar-a, aýdymlaryny. Hä. Aý, ýöne bir çaga, çagalar bagynda zatda konsert beräýmese, uly adamlar-a diňlär ýaly däl-ow. Oho. Arada o ammarymyzyň başlygy bar-a. Hawa. Ammaryň bölüm başlygy. Şu bir toý etdi-de. Hä. Ine şoň toýundan soň bir hepdeläp gelinmedi işe. Bi. Janyň sag bolmasa diňlär ýaly däl başgalary. Aý, beterem beýle däldir-ow, sen-ä meniň atymy çökerdiň-aý. Ýok, o edýänem başlyk. Azajygam bolsa gowy. Öýdäki iňňildisine goý. Aý Kermende. Ýo diňlärlik bar däl-ow. Ow ow diňlärlik bar. Aw şeý diýiň-ow bolmasa bar. Men o gije gündüz olara aýdym aýtdyryp ýörün-ow. Kärhananyň içinde-de aýdym, daşynda-da aýdym, köpçülik ýerlerde-de aýdym diýip ýörün-ä men olara. Edil siz ýaly aýdanok-da baş. O kitapda aýtdyňyz-a. Şony öz telefonymda goýdum. Öýde çagalar etinde bar şol hudutda derek şony goýdum-da baş. Aý Kerwenjan, bolýa bolýa, baran işiň bilen boluber. Bolýa. Aý degişýäne. Ýol boýunda diňe men, diňe men, diňe men. Aşyk aýdym saza men, saza men, saza men. Indi şoňa balam ataý. Balam atýar. Hawa, balam ataý. Hawa. Çaý olsun. Ha. Ýakdylaý, haçan guýduň aý muny? Aý Bekgam otda gaýnaýar-da sowadyjydan alamok. Eý, ýakda, bula aýda gyzgynly. Üfläp içdi how. Aý men näme bilen ýadymdan çykypdyr şu çep baga gynanýaryn aý men çep how men bar aladam çep how. Gaty iş bolupdyr-da. Obamyzyň adamsy da ýaşaýyşda alada edýän-de. Eý, Bekgam. Ylham zat geleýänkä gije. Eý, şo ylham gelýämi? Kim gelýär, kim gitýär, men bilemok o zatlary. Arçyn. Ýok, meň habarym ýok. Arçyn aga ol eşitdämi? Ýok, ýok. Maňa duvara jüjür aýtdy o. Eý, jüjürem hemme zatdan. Eý, aýtmadan şu jüjür hemme zada ýetişýär o. Oňa jüjürden eşitdim. Arçyn aga eşitdi abi. Hawa. Kellejeme goşgy düzdürmek üçin barar o. Eý, hawa, ol ýa dogry. Hawa, goşgy düzdürmek ol. Bekgam, lukmana zada görkezmeli eken-dä onuň çöpleri. Hä, lukmanamy? Eý, haýt kakaň, kiçi gyzy. Hä. Eje! Haýt kakaň kiçi gyzy. Kiçi gyzy bar-a. Neme, uly gyzyň ady neme, neme, näme şo? Näme daýy şol? Mele gyzmy? Mele gyz. Uly gyzy. Mele gyz. Gülüsiniň adyny dakypdyrmy nämemi şo bilen kybapdaşrakda o. Hawa, hawa. Kiçi gyzynyň ady. Kiçi gyzynyň ady, kiçi gyzyň Maýsa. Maýsa. Bilýänim ekeniň, maňa aýtdyrjak. Adyny düşmediler. Hä, şeýledir-le. Lukman-a. Lukmanlykdan geçipdir indi oňky görkezerler. Çep basalyň maýsa, waleýkim diýip şeýdip şon ýaly tisgindirip şeýdip dur Eý, diýdi. boldy, bekgam, boldy. Hawa, ýerle. Aý, o zatlar hiç-leý Bekgam. Sen göni gelsene. Daň bilen. Näme üçin geldiň? Seň etjek işiň däl. Esasy zada geçsene. Aýdaýyn. Ha? O Aşyr agany bilýäň. Hawa, Arçyn aga. Hawa, Arçyn aga. Hawa. Aý, bar ýok, iki günjükle şu daýzamlara şähere baryp gaýtjak. Hawa. Bir jogap alyp beräý-dä şondan. Ýok, goý, goý Bekgam, goý. Geçen saparam o jüjür. Iki gün jogap alyp ber diýip, Aşyr aga haýyş etsem, gaýta özüm käýinje galdym. Seň näme işiň bar bu zatlar bilen? Hödürdüm bar seniň bilen bol. Ýok, goýalylaý dost, men oňaramok şol iş, oňarman. Bolýa-la, bir gün bolsa-da bolýa, bir gün baryp gaýdýan. Bekgam, çaý iç, mesgimi çaý iç. Hä, çaý iç? Hawa. Ha, bolýa. Aý, bor-da onda näme? Haýt kaka haýyşt etmeli bor-da. Kim diýdi? Hä? Kim diýdi? Haýt kaka haýyşt ederin ýa. Şähere iki gün jogap diýdiňmi sen? Hawa. Iki gün şähere. Hawa-la, iki günde bardygym aýtdygym-laý dost. Bekgam, men Arçyn aga özüm haýyş edeýin. Dönerin. Ejem gelene. Aý, kakalara barsam, Hawa. kiçi gyzym Maýsa, Täşli salam aýtdy diýip beräý. Eý, ýok, doganjan, ýok. Gaýrat et. Eý, ýok, men oňarman dost, men oňarjak zadym däl o dost. Bolman. Men oňarjak zadym däl o, ol ýok. Eý, täş, beýtme, beýtme, täş, men kyn güne salýaň, şeýtýäň, dost, her gezegem. Men, eý, oňar ýok. Bolmany. Zaňňally aýdaşy. Eý, beterinden beterini tapmaň, eý, jan dost, men beý diýmem. Eý, haýdara, öküz bakgan, um ýaly taýagy bar-ow. Eý. Bolýa, çaý içeris dur. Ýok, bolanok şol. Bolanokda? Ýok, bolanok. Çynyň bilen bolanok. Ýok, bolanok diýdim, bolanok şol. Onda gara bekgem. Aha. Şäherden daýzaňlardan oňaý bormy? Ha? Oňaý, oňaý. Oňaý diýýän. Çaý şu? Ine munyň başga gürrüň dost. Sagadam anç bolupdyr. Ballyzlamam işde. Men nahar bişirmesem-ä bolmaýar. Iň gowusy men Allaberdi turzaýyn. Allaberdi! Gyz Allaberdi! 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 Gyz, Allaberdi! Turaý ýa bir, şo ýatyşyň lagy! Allaberdi! Turaý, tur! Barýan-a, barýan, barýan-a! Gel oglum, ýatyraýyn seni. Gel, ana, ýatar. Of, turma-da, turma-da, ýatak kakaň men täzeden turzup gaýdaýyn häzir. Ataňam sorar, günortana näme bişirdiň diýip. Men bir turzup gaýdaýyn seň kakaňy. Ýat oglum. Waý, muňa seret gyz, şeýle-de bir ýatmak bormy? Gyz Allaberdi, turaý ahyr, turaý! Şo ýatyşyňlagy günorta bolup gitd-ä. Ýok, goýmarsyň, sen goýmarsyň. Sen goýmarsyň. Ýör, ogluňa serediş maňa. Näme boldy, iňňir, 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 iňňir. Turaý baý, näme on sagat ýatdyň-a, bir adam diýeniň sekiz sagat ýatmazmy? Bir seredişäýmeli-dä Eý, çagaňa. seň derdiňden gije ýatuw ýok, gündiz ýatuw ýok. Näme boldy? Seredäý, çagaňa. Kakaň ulymyza seredýär. Eýleme. Näme bişireýin? Hiç zadam bişiremok. Nädip bişireýin men çaga bilen? Bar, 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 nahar iç. Ýa serediber. Oglum-a, oglum, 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 men goç oglum, goç oglum. Suw maşyna dur. Hawa, dur, dur. Ýok, şu. Hä. Suw daşamajak bolup edýän pyrlygym kaýa şu. Aý, men-ä bilemok, Arçyn aga. Ýöne şu obaň aýallary-a şeý diýýä. Näme diýýä? Şa-şa şahyr diýýäler. Şahyr bolupdyr diýýäler. Ýa şahyrlyk erbet, erbet zat däl ol. Hawa, hawa. Bolsaň boluberersiň, ýöne ol suwam daşamaly-la, maşyn beýdip goýmaly däl-la ol. Hawa, suw daşamaly-la. Şahyr bolupdyr, a? Şahyr bolupdyr. Ynanmaçylyk etseňem bir hili-dä-ä. Hawa, hawa. Bolmasa sen alaýsana şu maşyny. Oňararsyň-a ol. Oňararyn. Ha? Oňararyn, ýöne medeniýedem bar-a. Ýo, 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 bolýa, bolýa. Sen medeniýediň bilen boluber. Bolýa, bolýa. Muny bar-a häzir baryp bileris. Bolýa. Häý, ýöne gynanýan-da şu maşynyň şeýdip durşuna hiç gynanýan. Hawa, hawa. Ýör onda baraly. Ýör, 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 ýör. Öýdemikä bir özi? Öýdedir. Ýöräli. Ýöräli. Bä, ýaman üýşüpdirler-le how. Çynmy şol aýdýanyň seň? Hawa, çyn how, Haýyt kaka. Jüjürden eşitdim menem. Ondan eşitdim, mundan eşitdim diýip şu gep tans ediberse bolýan däldir-ow men. Bir anygyna ýetmän meni çagyryp ýörmeli däl-de. Heý, bolmandyr ýöne, bolmandyr, näme diýeýin. Bolmasyz iş däl, şahyr bolupdyr-ow aýtga. Şahyr bolupdyr? Hawa. Şahyr meň öküzlenme kim suw çeksin-ow. Şoň öňki işem-ä gowudy ol. Hä, gelse näme bolýan däldir-dä ol. Näme aýtmaly? Näme ýok? Burnum agny ýadesin. Ýüzüňe degdi, burnuň gazara. Näme degdi? Eý, çybyk degdi-ow. Eý, şu çybyk degende gohuň şun ýalymy? Ýumruk degse nähili etjek o gohy? Ýumruk degse özüme geljegimem belli däl. Eý, aýdaň ogum aý senem eý. Görmeli-ä ho. Içimden aýtdym, eşitmediň-dä. Daşyňdan aýtmaly-la ho. Indiki sapar. Haýran galan. Eý, näme bolupdyr diýdiň aý şi? Şahyr bolupdyr diýýär-ä. Bir gije şahyr bolaýtmy? Aý, bilemok, iki gijedim, bir gijedim, on-a bilemok. Eý, goýnum goşgy düzdüräýsemkam-aý, goýunjyklama. Goýunjyklaňy? Hawa. Aý, goýna-da bir goşgy düzdürilermi-ow? Aý, näme düzdürmän-ow, düz-aý düzermeli-le, goýunjygam goýunjyk. Bolýar, düzdüriber onda sen. Eý, näme-aý bir zatdan gaçjak ýaly-aý, näme boldy-aý? Hiç zadam bolanok. Ony ýöne seredäý-dä. Eý, ýaman adam kän-aý bärde. Men nädeýin adam kän bolsa? Sen näme üçin kelläňe tahýa geýdiň-aý? Menmi? Aý, geýýän, öňem geýýän-ä. Sen näme üçin telpek geýdiň? Telpekdimi kelläm? Hawa. Uşak geýdim how. Menem uşak geýdim-de. Ýör onda. Aýtdym-a, diňe ikimiz ýok diýip. Sen gaçyp bolýarmy? Ýok, ýör-de, baram-da. Hemme otyr. Näme bolýar-aý? Ýagşy niýetde bolsana ho. Ýagşy niýetde boldum. Näde ýagşy niýetde boljak how? Analar ýanlar-ow. Ýak çybyk agyrdy indi gelýär-ow. Burnum alyp gelýär-eý. Bak şo çaga çybygyň agyrysy indi gelýär. Şo çaga çybyk saňa degsin-eý sen-eý özüňe degenmesin. Masgara edýäň-ä şuny ýaly ýerde. Sen masgara edýäň. Eý, weý. Boş sowhan otur. Ýak awçynyň bir nirä baranyny bilseň-eý sen-eý. Gün dabanyň şagysyna gitdi. Wek wegi. Aý bolýar-aý nätdiň? Ah, oňa degen ýeri. Hany otyrlar ýuwaş bol-ow. Hemmesi üýşüpdir-a. Aýtma diňe ikimiz ýok diýip. Tüweleme. Haýt aga, haýt aga, maňa derdiň aýt aga. Eger derdiň ýok bolsa, bar öýüňe gaýt aga. Wah, meň derdim şol öküzler meň derdim. Şolar suwsuz bir haçan aýak üstüne galjak. Öküzler-ä öküzler, tüýi örän näzijek. Da? Meňki däl ýaly. Razy bol. Be, gowy däl-aý muň bolşy-ara, be-eý, bu näme nireden tapyndy-aý bu derdi? Näme boldy? Näme boldy? Näme? Näme? Nädip aýtjagymam bilemok. Näme boldy? Näme boldy? Aýt-a! Ana, bir zat-a tapylypdyr. Gaýnyňmy? Gokla gyz. Ogly. Näme tapylyp dur ol? Men ne bileýin, ýerine geçirip bilemok ana. Ýatybersin-dä ýatan ýerine, ýerine geçirip näme etjek ony? Muňa seret. Gyşyň orta arasynda men daşarda ýatyraýynmy ony? Aý, öz öýüdir-dä, ýatasy gelen ýeri ýatar. Aý, bilemok, ylham diýip birä gelmeli diýip ýatyr gyz. Şoňa göz degen bolaýmasyn? Goýsana. Şoň nämesine göz degsin gyz? Onam aýtmagaý, onam aýtmagaý, göz dege gül ýalak, dag ýaly adamyň bar. Illeriň gözi gitýändir, şoň üçin göz Seret, degendir. töwerek-daşyna adamlar üýşüp bolup oturyşyny. A şu lepel duran Aşyrmy? Waý, hawa-la gyz, Aşyr arçyn haçanky geleniň? A işe dik gaýtdy al. Bilemok, ana Aşyr arçynam bar. Ony Haýt däde-de bar, dik potpis hemmedem bar. Tutuş oba iş bolýaňyz bä gyz. Ýör şoňa gurşun guýaly, depesinden. Goý, guýdurarmyka ol? Är seňkä tutsaň guýarys üstünden oň näme? Gurşun-a bar. Ýör onda guýaly. Ýör, ýör, ýör. Gyýw. Ýöne, şu erkek adamlar bir gitsin. Bolýa, bolýa. Oba gep bolup oturmaýyn. Bolýa, adamlaň ýanynda kän azrak gürlesenem bolýamy? Ýör onda. Ýör. Heý, ha? Şuň ýagdaýym meňki däl däldir-laý. Hälden bäri agyryp, agyryp dur-ow. Goý, goý, goý. Men burnum abi. E, seňki maý inçerägim gördüm-laý. Hälki degen maňa degen çybyk-a. Çybyk? Hawa, hälki degdä maňa-ow. Burnuňamy? Hawa. Hawa. Şuňa degdä şoň hälki garaşýan ylgam gelmegem ahmal-aý şuň. Alyp geleýinmi şo çybygy? Ýok, bu tak getirip bilýän bolsaň sen ylhamyny getirsene. Tursunlaý çaltyraga goýlara-da suw eritmeli abi. Men nirden getireýin o ylhamy? Aý bolýar-aý ikimiz aladasyny etmäli-le. Arçyn bar-a, arçyn aladasyny etsin-laý. Bolýa, bolýa. Biz ýöne durubereli. Aý howalaý bize näme-aý? Aşyr arçyn, aşyr arçyn, Ýatdadyr dagyň gerşin. Görýäň-ä sen Täçliniň, Arkaňda bolup ýörşün. Hemme zady bilýär-eý be. Aýan görýär öýdýän. Aýan öýtýän. Dodagy titrýän birazjyk. Hawa. Titrýär. Hawa. Ana, ana, ana. Ýöne şeýdip gygyryp ýatyr. Gülşat jan, oň bar emi-ýomy gurşundyr. A gyz, guýsaň peýda eder öýdýäňmi? Goý. Hany Aşyra guýdum-a gurşun. Arçyn boldy görýäňmi dikgerip oturyşyny. Dogrudanam. Onda baram, çepbe iki gezek guýaly, bermek bolmazmyka? Bolar, bolar. Ýör ulurak gurşun alaly. Dur-da. Gitsin-ä o erkekler. Dogry aýtýaň, gaýtsyn şular bolýa. Putdüş kän zady aýdar. Aýdany çyndyr öýder. Myhman bolan ýerinden doýansoň öýüne gaýdar. Gowy zady aýdýaýyn birden gaýdaýýa dary. Näme bolýar-ow? Näme bolýar saňa? Maňa zat bolanok, muňa bir zat bolýan ýaly. Ýo, näme öňräkden bäri şeýlemi ýa soň tapyndymy? Meňem habarym ýok, gelsem şeýdip ýatyr. E, habarym ýok diýip, how sen köplenç bile bolýaň-a, how şuň bilen ýanynda gezýäň-a. Bileňok, bir gaýtalap durmy ýa şu soňky döwür ýykylyşymy şuň şu? E, soňky döwür tirkeşemzok. Aý, waý-eý. Bir zat bolsa baryp gaçmak bilen-dä. Bäý, beýdip ýatsa ählimizi işden goýjak how, senem gözüňi mölerdip otyrsyň-aý maňa seredip. Mallar suwsuz how. Beý, aý, beýtseň bar, şu suw maşyny bärik sür. Özi şu suw bilen bile turar, Ylhamam bile geler şonda. Şeýdeli haýt kakasy. Şeýdeli-le. Derrew turýar şu, Ylhamam derrew gelýär. Ana, yrgyrlabam ugrady şu. Jüjür sagyna keýp alsaň, menem çepbe keýp ilseň, biz synpdaş bolsagam, gaýtmak bileňokmy sen gelseň? Ýa men gaýdybersemkäm Haýt kaka? Gelemizä bile gelmedik. Äý ýöne biýä ýüzüňe diýip ugradaýyn, ýa bile gidibersekmikäk? Hä? Äý bu ýatdy ýene bi. Arçyn aga. Aý bu bize degişli däl bi. Ne maňa degişlimi ol? Hemmäme degişli. Ýa şuň ýagdaýa gowy däl-aý. Hawa. Barmagyny görýäňmi, barmagyny? Hawa, görýän. Ylham gelýär. Ylham gelýär, ylham. Şu wagt geldimkä ýa geljek bolýamka? Haý, muň ylhamy gitdi öýdýän. Beýle. Ylham! Hä? Şu taýda şygyrdy bar. Düşündim, düşündim. Gaşanýa. Hawa. Ana geldi. Ana geldi. Alkyş okap adyňa, adyňa, adyňa. Aýdym düzýän şanyňa, şanyňa, şanyňa. Waý-eý, 30 ýyldan bäri ýadamadyňmy şu aýdymyňdan? Meň-ä ýüregime düşüp gitdi, bes et indi. Oho, ýürekden aýdylan aýdym ýürege barar-da. Oý, goýsana. Doýar ýaly aýdym däl-ä muň özi. Goýsana. Näçe aýtsaň aýdasy gelmez. Aýdybermeli. Goý şo taýda. Goý. Me, bularam äkitdi, ýuwuşdyr, ýygnaşdyr. Eý, gelin, goşmaçaň etdim, gelýämi? Hawa, ýolda barýan diýdi. Bolýar, gelin, bolýar. Aý, hany menem balyga başlaýyn. Gaýrat et. Hany oglum abildi. Salowmaleýkim. Geldiň oglum, gözüme gel balam. Aka. Salowmaleýkim. Näme ýüzlendiň? Aý işleri ýetişdirdim kaka. Bolýar. Hany bi Aman nirde? Aman öýe gelmedimi? Ýok. Aman häli gaýtdam menden soň işde bir şu gözegçi galdy başga adam ýok işde. Gyz, näme ýüregiň ýarylyp barýar? Geler-dä çagam gaýdan bolsa. Şoňa degmeli bolsa iki paý gyz, toba. Hany sen balyň bilen bolsana. Kaka men öýe girip eşigimi ýeňil. Bolýar bar oglum eşigiňi çalş. Hä kömekleşjek onda. Bolýar. Bizar boldum şulaň şo bir gürrüňinden. Şo bir kemsitmeleri. Düşünmedim. Göwher. Kakam daşarda kebap bişirip otyr. Ejem balyk bişirip otyr. Sen näme şunjar otyrsyň? Näme boldy? Göwher. Näme boldy diýýän? Bizar boldum. Şulaň şo bir gürrüňleri, ejeň şo bir heňi. Çagamyzyň bolmaýanyna sen günäkärmi ýa men günäkärmi? Bolar. Oňa senem günäkär däl, menem günäkär däl. Bize-de hökman Alla perzent berer. Şoň üçin beýdip oturma, ýör, ejem dagy kömekleşeli. Aglama. Kaka. Bolýar seýran aý-haw. Kaka geç. Özüm edýän, otur sen çaýyňy iç. Bar oglum. Eýýäm edipsiňem-ä, kaka. Çözüp goýandym oglum. Işe gowy diýýä, kaka. Sag bol oglum. Kärhanada meň ýoklugymy bildireňok. Ähli işleri ýöredýäň. Sag bol kaka, Köp sag bol işlerim oglum. gowy gidýär. Aha. Ana bizden giç turup giç gelýärem-ä welin. Kaka salowmaleýkim. Waleýkim. Nirä geçip barýaň? Hany geçen bäri. Bi. Hawa. Hany aýdyp ber. Nirede bolduň? Maňa nämä seredýäň? Maňa seretme jigim. Kakam bilen özüň düşüniş. Gözüňem bar-a gözüňi. Gözüňi beýtme. Maňa hezil berip baryňok kömek edip. Bolýa, nirde bolduň oglum? Oglanlaryň ýanynda boldum kaka. Oho, oglanlaryň ýanynda bolup bolýa. Ýöne bir sagat, ýarym sagat gülüşmelem, degişmelem, oturyşmalam. Kärhanadam-a derrew irräk gaýdýar. Men gaýtsam hem yzymda ýok. Bolmaz-a bul. Eşidýäňmi? Hawa, kaka. Bir öýe bir peýdaň-a ýetenok seň. Ýöne bir kärhana bir baraňda kömek edäý-ow. Hä? Hawa, kaka. Agaň irden barşyna ýaňy geldi şu wagt. Aý, kaka hezil berip baranok-laý. Eşidýäňmi? Azajyk gijä galdy. Düzel how, düzel. Eşitdiňmi? Bar hak, bar. Bar kömek etsene. Eşikden çalyşdyr. Bolýar. Ejesiniň ogly-da. Kaka, mende bir pikir bar. Ýeri? Şuny kärhananyň ýükçüler toparyna geçirsek nähili bolar? Oh! Esasy iş ýöredýän sen-ä, oglum. Onda geçiräýin ýükçüler. Geçirsene. Bir agramyny ony görsün-dä işiň nähilidigini. Işgärlere bölüm başlyk etdik bolmaly. Işgärler muňa seredýär, bul işgärlere seredenok. Şeýtsek gowumyka diýýän. Bolýa oglum. Mende başga ýagdaý ýok. Ýa bir atýaňmy? Ýok kaka. Gapdan! Näme boldy-ow, näme boldy? He? Näme öküzleň biri boşadyňy? Näme mendenem syryňy gizleýäň-ow sen? Aýt-da, näme boldy? He? Ýo, sen beýdip durma-da maňa açyk aýt-ow sen meni köseme! Be, bi ýönelik-ä beýdip çyňsamaly dälmi, näme boldy-kanaý? Bulam göräýse işim gaýtdy. Ýere pylçarow men aýt kaka. Wah, sizden aýlanaýyn. Şeýdiň-ä, şeýdiň-ä. Hä, hä, bar eken-aý, aňyrda gizlendi weli, näbileýin men. Geliň, geliň, iýiň. Wah, ine meň alajamam bar, ine saryjamam, hany melejämem. Äý, tüweleme, hemme diýeniňi Men-ä hiç-le. Lukman gyzynyň nädip gorkany-ow. Siz bir beýtmäň, meni biynjalyk etmäň. Wah, iýýänje otuňyza döneýin, özüňize döneýin. Gidäý-dä, aňryk gidäý-dä, aýt kaka git-dä. Allaberdä-de ynanaýýan bol, sizi hor edenok gerek. Ýa bolýamy şu? Sowuk dämi? He, kädinem azrak dogradymka diýip dur. Ýa bolýamy şu? Kim bar? Be, nähili boldy-aý bi? Mallar-a ýerbe-ýer. Kim bar-aý? Çyk! Bar bolsaň ýere surat etmäkäm mallary biynjalyk etme! Öküzler-ä bar eken. Näme boldy-kanaý bulara? Ha, waý öküzim eken-laý, näbileýin bir öň muny ýaly ses edenokdy dagy. Molawer, molawer. Garnyň dok bolsa-da han beýle seretmek gerek. Aý bolýa, kynçylyk etmeýän bolsalar bolýa-laý, men özüm ýatybilemok-a, size bir zat bolsa. Kaka, how, saçaga taýýar daşyndan hem edelmi ýa öýe gireliňmi? Daşy birazjyk çygrak, howa sowugrak boldy. Öýe girelim hemmämiz. Bolýa, bolýa. Öýe girelim gel. Ana, kakasy, menem balyklar bişirip boldum. Geliň. Getir-dä o balyklary, öýe sal. Göwher, sen bulary saçaga äkit, balyklary özüm talaryn. Sowgadyň sen meň maňlaýyma ýazylan ýazgydym sen jana janym meň Sowgadym sen tapylmajak bahasy gymmadym meň. Lebi süýji bal ýarym, Gözleri umman ýarym, Ummanyňa çümeýin, Çykarma gark bolaýyn, Saçlaryňy daraýyn, Örüp ýene çözeýin, Gujaklaýyn, gujaklaýyn. Sowgadyň sen meň maňlaýyma ýazylan ýazgydym sen jana janym men Sowgadym sen tapylmajak bahasy gymmadym meň. Bagt barmy bile ýaşasam ömrümi Gerek bolsa al ýüregimi Bereýin çytman gaşymy Saňa ýar, saňa ýar Sowgadym sen Meň maňlaýyma ýazylan ýazgydym sen Jana janym men Sowgadym sen Tapylmajak bahasy gymmadym meň Sowgadym sen Meň maňlaýyma ýazylan ýazgydym sen Jana janym men Sowgadym sen Tapylmajak bahasy gymmadym meň Sowgadym sen. Heý, Allaberdi-de kädini köpräk at diýsem edil etinden kesilýän ýaly. Şu kädisi bol bolsa, köpräk bolsa bu kelläňi işledýär-ä bi. Şu ol bar-a ýanlarda kimiň gelip gideninem aýtjag-a. Waý, muny bolrak iýmini gowy berseň-ow bu öküzler öz agramyny kilesiniň näçediginem aýdyp dur-a özi. Äý, bular çaga iş buýursa yzyndan özüň ylga-da, öwredib-ä özünde zat gelmez-äý. Çykaýarym karaý. Häý, menem gaty bet oglan-how. Lukman gyz bilen duşmana gelip, meň bagtlydygymy aýtdy. Indi men söýýänim bar. Esasy zat, Haýyt kakam. Öküzlerem-ä bar. Sekizinji martam indi maňa degişli boldy. Äý, dur-how. Mundan öň täze ýyl bar-a. Goşgymy bir gowşursam esasy. Amangül, otyrmyň? Hawa, gel. Geldiňmi bu gün irläpsiň-le sen ýaňy? Oglanlar ýokmy? Ýok, hiç kimem ýok. Hä, bolýa. Amangül, neme? Näme boldy? Dur, otur men derrewjik çaý Ýo, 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 çaý gerek däl. Çaýam özüň, naharam özüň. Özüň Amangül jan, özüň. Gyzgynyňam-a ýok seň. Ýok, gyzgyn ýok. Näme boldy? Lukman gyzmy Karaýby? Ýa ýalňyşyp başga biri bolaýsa. Okunsamyka? Okunsamam olam gelmek diýip gidäýse. Täşli. Maýsa! Maýsa! Bärde men, bärde. Agy näme sesiň çykarman dursuň-la-gaý? Aý gorkýan-da, kakaň bar, doganlaň bar, itiňizem-ä üýrüp dur. Duran ýeriňde bir gymyldamaly-la iň bolmanda. Agaçmykaň öýdüp, tasdan-a yzyma gaýdypdym. Aý, ýok-laý, agaja meňzeýän däldirin. Näme aýtjakdyň? Jaňda aýtsaň bolanokmy şony? Jaň etsem, işde diýip goýup goýberýäň, diňläňog-a. Lukman gyz. Näme ol? Ine şunda men saňa aýtjak zatlarym. Saňa düzülen goşgy. Özüň ýazdyňmy? Hawa-la. Men saňa goşgy düzdüm. Senmi? Hawa. Oý, sen aşyr bolmajak ol näme goşgusy? Näçe ýyl ýaşaşyp menden goşgy düzýäňi bilemokla. Men dik durup aýtsamkam ýa oturyp aýtsamkam? Keýpiň kelläňde oturyp aýt, dik durup aýt, gyşaryp aýt, goşgyny sen düzüpsiň. Onda sen üns bilen diňle. Bolýa, bolýa. Nirdekä şol? Ýo, aýlygyňa düýn getirdim sen, aýlyk. Aýlyk düýn geldi, ýöne başga zat, aýlykdan has möhüm zat, has gymmatly zat. Aýlykdan möhüm zat näme bolup biler? Äýnegine ine. Haýran galaýmaly gyz. Ine. Aýlykdan möhüm näme kagyz Ine, ine. Saňa duşalym bäri, geçdi günleň niçesi, Seň ýanyňda ýaz boldy, gyşyň sowuk gijesi. Iki ogul ýetişdi, öýlenmedi kiçisi, Men günäkär däl muňa, çagalaryň ejesi. Näme? Bärde ýalňyş. Aý oglan, Seň kelläň üýtgäp ýörmi? Ýok, bärde ýalňyşlyk bar. Nämeler samrap ýazypsyň? Yzyny oka, yzyny oka. Diňläp otyr, diňläp otyr. Sen bir açylan gül sen. Men. Sen. Joralaryň daşyňda. Hä. Hem peri sen, hem peýker sen. Ýaňy 18 ýaşyňda. Näme? O näme 18 ýaş? Men 48 ýaşymda men. Ýaňy 18 ýaşyňda? O näme 18 ýaşy diýýän Aşyr? Kim düzdi goşgyny? Kimiň goşgusy ol? Dur yzyny diňle. Dur tek be. Şu ýerde 40 48 diýjek boldum şu ýerde. 48 diýjek boldum, hä. Neme, ýalňyş aýtdym. Bol, düzeder şony. Diňle onda. Neme, hawa. Ýöne özüm ýazdym şuny. Özüm ýazdym. Diňle. Ähli gyzdan gelinden sensiň saýlap söýdügim. Ýapraklaň sesini eşitýän, seň sesiňi goýdugyň. Ýyllar seni garratsa-da, Dargatsa-da duýgulam, Kütelmedi hiç haçan Seniň igenç igeleň. Sen, kime düzülen goşgyny maňa getirdiň? Seniň inçe billeriň. Näme? Seniň inçe billeriň. Meňmi? Alma ýaly ýaňaklaň. Bu nämäň inçe bili Aşyr? Üzüm ýaly gözleriň, badam ýaly gabaklaň. Eý, goý. Goý. He? O nämäň 18 ýaş, o nämäň badam gabyk, o nämäň alma ýaňak ol? Kime düzdüň sen ony? Bärde bir ýalňyşlyk gidipdir. Ýo, sen düzdüňmi ony? Ýok, ýok, men düzdüm ýöne bu bärde ýalňyşlyk gidipdir, ýalňyşlyk. Ýalňyşlyk gidipdir. Kim ol 18 ýaşynda, kim gyz ol? Bilemok men ony, ýalňyşlyk gidipdir. O näme sen bileňok, sen düzen goşgy düzen. Ýok. Kime ýazdyň sen bu goşgyny? Ýok, ýok, ýok. Ýalňyşlyk Kime boldy ýazdyň bärde. bu? Bärde Hä, ýalňyşlyk boldy. ýalňyşlyk, hä? Hawa, hawa. Men saňa häzir ýalňyşlyk görkezerin. Waý, kakam. Me. Kakam? Seň kakaň. Haýt kaka. Hüw, haýt kaka gele öküzler ýaly boldy. Arçyn aga. Ýuwaş. Adymy tutma Arçyny. Waleýkim essalam. Näme işleýäň? Ne näme işleýäň? Sen näme işleýäň bir? Aý, gijeler sport bilen meşgullanamsoň ylgap ýördüm-le. Näme ol çepbäň howsy gije sport bilen meşgullanýan ýermi? Ha? Eý, dogrujaňy aýdaý-da, näme işleýäň gije? Siz näme işleýäňiz bärde? Ýuwaş. Aý, şu şahyryň halyndan habar alaýyn diýdim-de, näme bolanokmy? Senem goşgy haýyş etdim, näme bolanokmy? Goşgy? Hawa, näme geň görýäň? Näme goşgy diýip? Arçyn ady bilen goşgyny gaty gygyrman aýt. Aramyzda galsyn ýöne kim? Şşt! Şahyr bar-a, ýalňyşyp bar-a, maňa başga goşgyny berip goýberipdir. Başga goşgy? Hawa, ol başga menem okap görýän welin, özümkiler bir begenip okadym welin, inçe billi, badam gabakly, pisse dahan diýip, şeýdip gözlerem ullakan, käse ýaly gözler diýip, ol ýaly inçe billi, pisse dahan gözleri ullakan käse ýaly mende ýok. O goşgy meňkidir-ow. Näme seňki? Ýok, ýok, goşgy meňki däl. Inçe billi seňkimi? Inçe billi meňki, goşgy Bekgiňki, Bekgi. Çynyňy aýtsaň Täşli. Ýalan sözleme, senem goşgy haýyş etdiň şahyrdan. Owalaý birjigini. Birjigini. Men size näçe aýtdym, how şoňa azar bermäň, şoň bir biynjalyk etmäň, ýadatmaň diýip aýtýan. Ondan soň ol ýaňky şahyryň beren goşgusy ýanyňdamy? Owalaý. Nädip beren? Ine özi. Ýalňyşypdyr şahyr. Ideniň bar. Täşli, ýene seňki ýagşy. Öýüňde arkaýyn ýatybilýäň. Arkaýyn turubilýäň. Islän ýeriňe gidibilýäň. Meňki kyn. Men öýe nädip barmaly indi? Aý, ýok-laý, gaýtam-a meňki kyn. Hä? Siz-ä ýene birki günden öňkiňiz ýaly äbe-de jüýje bolup gidersiňiz. Men lukman gyzyň göwnüne nädip ýaranmaly? Wiý, lukman gyz diýeňde, menem goşgyny bermeli-ä saňa. Ine, şu seňki bolmaly. Al. Inçe billi şol. Badam gabat, pisse dahan, ana şoňa ýazylan goşgy şol. Ine meň goşgym. Seňki-de şol? Hawa. Diýmek, entägem giç däl dagmy? Eý, Täşli jan, sen-ä bilemok. Meňkä giç däl. Men-ä öýde garaşýandyrlar. Şunam soňa bermeli-dä. Sen-ä häzir lukmana eltip ber haty. Menem öýdäki gelneje eltip bereýin. Ýöne şşş! Şu bolan zady hiç kime aýdaýmaň. Arkaýyn Diliňden sypdyraýmaň. Düşündim, düşündim Arçyn. Gürläýmäň-ow. Sen bir zat bolsa aýdaýaň-ow. Arkaýyn boluň. Aýt, bolýamy? Aýdaýmaň. Tas masgara bolan ekeniň-aý, a? Masgara boldy. Tas masgara bolan ekeniň-ow. Tas masgara boldy. Ýukaş. Bar, bar. Ýeriňden turduň. Ýör göni. Aýagyň sesi eşdiler, ýuwaş. Oglanlar näme üçin beýle eglenýärkä? Diňleýän başlyk. Kerwen. Hany, Aman geldimi? Ýok, ente Amanyň gelýän wagty däl-ä başlyk. Gelse meň ýanyma gelsin şol. Boldy, geldi ugratýan başlyk. Bolýar. Haýran galaýmaly. Öz ogluny tanamaýan ýaly gürleýär-de. Oo, salowmaleýkim, Guçmyrat jan, gowy ýagdaýmy? Seni görensoň başlyk görünýär bolýar-da. Şu başlyk işde ýok gady bar-a, seni başlygyň ornuna goýýan, agam. Bolýar-a, günde şol gürrüňler, Kerwen geldimi başlyk? Geldi, geldi. Meni soradymy? Ýok, seni-ä soranok, Aman sorady. Aman, günde gijä galyp gelýär, ikiňiz bir başlykdan bolmadyk ýaly-da. Bolýar, bolýar, Kerwen, men gireýin. Giräý. Ofise gireňsoň paltoňy çykaraý-da, alyp barýan sowuk ýoga. Gapy mümkinmi? Ha, gel goşma, gel. Salowmaleýkim. Waleýkim. Geldiňmi oglum? Bagşy da aç, gijä-de galdym, hak ejem bazara düşürdim-le. Bordy, ýany goşma. Hany, iniň nirde? Aman gelmeli, gelmedimikä? Ýok. Geler häzir, geler. Men işim bilen bolubereýin. Ýok, hany sen otur intäk. Otur, garaşaly şoňa. Oo, Amanjan, gowy ýatýaň. Seni görsem, Nurýagdy Rejebi görýän ýaly bolýan. Hawa. Gowmy? Kakam soradymy näme? Kakam sen-ä soranok ýöne, Goçmyrat sorady. Sen näme üçin sen sorasyn, sen işiňi edýäň-ä Nurýagdy. Baryber, bar. Soradymy, soranokmy? Näme sorar ýaly bolanok sen-ow. Haýran galýan adamam berýän soraglaryna-la. Gel. Kaka. Hany gel hany. Geç otur. Ýer-ow, aman. Ýene bu gijä galdyň. Galanyňa hiç ow, ýükçüleriň ýanyna näme üçin barmansyň? Agşam men tabşyrdym-a Goçmyrat bilen. Näme agam diýenini edeňok? Aý kaka muňa aýdanyň aýtmanyň bir ýalak. Agam senem muňa. Näme agam? Hä? Şuny sylaýşyň agamy? Ýene bir gezek gaňyrlyp seret. Ertirden agşama çenli işleýär agam. Açyk bir senem bu, tijene. Men näme üçin geçirýän saňa o ýükçüleriň arasyna? Birazjyk endamyň gatasyn diýýän. Ejem ogul bolup ýörme, eşitdiňmi? Ejeňe-de zat aýtma. Sen ertir çaga eklemeli. Maşgala eklemeli. Bir jemgyýete gerekli adam bolup ýetişmeli. Sen ho haçana çenli beýdip ejeň bilen kakaňa diklenip ýörjek? Hä? Eşidýäňmi meni? Saňa soňky sapar aýdýan. Men şu kärhanaň eýesem bolsam, şu işgärler bilen deň işleşersiň, deň ýüküni çekersiň. Haşan gowy mäler armyda. Gowy gowy tükgim salowmaleýkim agam. Waleýkim söwdaň bolsun. Sag bol taňry ýalkasyn. Mallar nähili ýöreýämi. Mallar et baryp ýörýär. Aý gowy-da gowy-da ýörese gowy-da. Essalawmaleýkim. Waleýkim Oma Hoja salowmaleýkim. Waleýkim Gowy mäler armyda. Nätýä. Ine etler öz obamyzyň Ýaşaýjylaryny täze et bilen üpjün edip diýdik ki, bilýäňmi? Gowy bolupdyr, men täze açdym. Şowly bolsun, gaty gowy. Sag bol, sag bol. Geliň, aýdyň. Mal gerekmi? Mal-a gerek. Bu gün ertä maňa bar mal. Ol ýadyňa düşýärmi, birküç aýlykda 15 sany, soň bir ýaşajyk öküzler alypdym-a. Ýaş öküzler. Hawa, ýaş öküzler. Bir baryp gaýtdyň-a. E, gowja, hä? Gaty gowy, şoň bar-a, üç-dört sany bar-a. Gowy kilesi ýetdi-dä. Nätdiň-aý? Hawa. O kakyň satjak gel diýdi ony arada. Kakam dagy özüň bilýäň-ä. E, alanam. Täze ýyldan soň satar diýip dur dagy. Alan-ow täze ýylda-da täze ýyl eti bolrak gider-ow. Özüň baryp gürleşseň bar-a, üç-dört sany. Gaty gowy kile. Alaberçi, azjyk, azjyk duraýyn daraw. Dur, azjyk dur, azjyk. Sen, sen näme? Boşan, mal gerek saňa. Hawa, gerek. Aýdaý daraw. Bolýa saňa-da aýdýar gerek. Boldy, boldy. Şony bar-a, görsek bar, gidip görjek bolduk. Bolýa, bolýa, ýör men biraz ýapaýyn dükany, ýör baryp. Ýok, howlukma, azjyk howlukma, bolýa, gelýänler bar, howlukma. Mal barmy? Hawa, aýdaý daraw maňa-da, aýdaňok onda. Saňa-da gerekmi mal? Ä, men gözläp ýörün, näçe wagtdan mal gözläp ýördüm. Öküzmi? Öküz. Boldy, göwnüm mende, taşlaýan, alýan. Näçe öküziň bar bolsa alýan. Göreli öküz nädip? Öküz. Söz ýok, görüşäýeli. Görüşäýeli. Gonşam saňa mal gerekmi? Gerek. Aýtdar-ow, gonşan-ow. Häzir bolýa bolýa, sen bilýäňmi Aýt kaka mallara gowy seretýä, o barada gürrüň ýok. Azjyk ýöne gymmatsyzrak. Gymmatsyzrak-dar-ow. Men özüm gürleşýän, bärik alýan. Seret. Sen Aýt kakanyň araň gowy-a? Gowy, gürleşýän men. Dost, dörtüsinem alýan. Boldy, men-ä Aýt kakadan gürleşýän, alýan, getirýän. Beýlekilerem ýetişen, olaram yzyndan alýan. Boldy, men gürleşsem barynam diýse alybilýän-ow, mesele ýok. Kim? Dost, hemmesini alybilsek bar-a. Hemmesini kelle-aýagy seňki. Boldy. Inim, meňkä aýtmak, kakaň maka at gazan, atyň maka ýol gazan diýipdirler öňküler. Şoň üçin galanynam özüň bilýäň. Dogry. Indem beýdip ýüzüňi sallap oturma. O çykarsyňa kerwen garaşyp dur. Eşikleňi çalyş-da bar, ýükçüleň ýanyna bar. Düşündiňmi? Özüm barlajakdyryn. Amanjan, nätdi dost? Äý, kakam bu gezek agyrrak käýindi. Aýtjagym boldum saňa, howlukdym dagy. Eý dost, täze reňkiň gutly bolsun dost. Öňem aýaklyrak goýun. Ammara barýaňmy? Hawa. Boldy. Azajyk şu adamlardan uzagrakda bol dost. Ýamanlyk gelmesin adamlardan saňa. Haýran galaýyn adamlar bar-a. Oňardylar başyk. Ýene-de biri galdy. Şunam aýryp bolaýsa. Kaka, beýdip kän gaharlanmasaň azajyk giňräk bol. Saglygyňa zyýan edersiň. Bu-da düzeler-dä, ýaş. Işlär. Düşünýän goşuna. Ýöne şeýtmesem boljak däl. Menem-ä her göremde aýdýan, wagty bardyr-da öz öljek wagty. Işlär hökman. Belki. Ýöne Amany gözden salmagyn. Gaýrat et. Bolýar kaka, onda men işim bilen boluberjek. Bolýar. Sag bol gyzym, tüweleme. Sag bol. A bolar, bolar, kän azara galmaň, zat çykarmaň kän. Äý, tüweleme. Guýa, şoňa guýa. He. Bolýar, sag bol. Neme gyzym? Neme Allaberdiň şo häzirki gidişimi? Beh, eglendi öz-ä. Neme gelse bar-a, göni mallaň ýanyna barsyn, güýmeň-süýmeň edip durmasyn. Iýmini bolrak bersin. Hawa, özem gowy garyp mylaýymja edip bersin. Indi iým köp iýerler olar. Howa sowady. Wiý, suwam mylaýym edip bersin, bormy gyzym? Menem görsem aýdaryn. Bor gyzym, sag bol. Öküziň gowy däl jigim. Öküze söz ýok. Boldy, öküziň öwünimi etdi, men alýan-ow öküziň. Boldy Tikgi kaka, öküze söz ýok. Ýöne näme üçin satjak bolup zat durduň eni? Sen ne aljak, hä? Ýok, aljak men, ýöne näme üçin satjak bolýanyňa düşünemok. Tikgi kaka, bir däl, iki däl, ho. Hä, köplük diýýäňmi? Ke, bir giden öküz baryna-da günde iým gaýnatmaly, suwuny gyzdyryp ýyladyp bermeli. O çaga sereden ýaly kowagym. Baryna-da ýöközüni seretýän. Çopanam tutanok gapdalyndan. Hüm, boldy, boldy. Sen ýöne kakamyry bilseň bolýa. Ýok, kakaňy ryklaý. Ýör, maňa görkez. Ýö. Kakaňy görkez, neme öküzi görkez. Meň ýöne esasy göwnüm ýetmeg-ow, maňa bir boldy, iki boldy, öküziň göwnüm ýetse boldy-ow, taýda tarp göwnüm ýetdimi? Tarp-turp aldym gaýtdym. Şu kakamyry bilseň, Ýör. öküze söz ýok. Kakaňy ryklaý, kakaňy ryk-ow, Boldy, öküz ýör. esasy zat meň öküziňe göwnüm ýetmez. Ikem bolsa alýan men. Kakam Ýok, oglum, sen öküz. Soň satjak diýýärdi. E, täýin köreli bolma, öküziň ýetişdim satybermelidir däro. Kakam. Näme? Hany girde. Näme diýýäň-aý? Kakaň bar-a. Salamlaşaýyn. Eý, dikgi telpek bol. Seret, kakam gazet okap otyr. Hawa. Ýuwaşlyk bilen geçip gidip, Hä, öküz görelýäň belki. Hä, ýör, ýör, ýör. Häý, gelýän wagtyna gel. Halyň neneň dikgelmejegini-ä bilýän men muň. Häý. Bu ýörän bolşy. Näme oň ýörän bolşy. Allaberdi! Geç. Ay! Ey, bulary. Boldy. Ey, gowdugyny öýlügi. Hä, öküzler görer, agam, öküzler görer seni agam, muňa seret. Hä, muňa seret. Ey, näme kepbez boljak bolýaňmy? Ýok, agam, mallaň iýmleri şu, mallaň iými. Agam, seret, ho, diňle meni. Ey, muny özüň iýäý beretdik alo. O, agam, muň üçin gije on birde atarýan. Hä? Daňdan dörtde turup ýene agdarýan. Be! Öz ertirligimi edinemok agam, ýöne mallaň. Bolýa şeýtmeliler owjugym. Mal göýä eýesiniň gözünden suw içýä diýä. Mallaňam kilesi ýeten agam. Ýetipdir ow, ýetipdir, kilesi ýetipdir. Eý, şo garajaňa bara, garaja bilen maňlaýsana bara. Boldy alýan-da şulary. Kakam da Boldy, boldy. täze ýyldan soň satjak diýýä-dä. Ýo, boldy kakaň bile gürleşýän, özüň gürleşýän, atýan alýan-da elime. Bu, eý, hint doňamaý. Hinduk barmy? Hinduk bar, hinduk satlyk däl. Satjak dälmi? Ýok, satlyk Ýa däl. satarman bolsaň aga, atýan alýan-ow. Atdygym aldygym. Näçesini aljak diýýäň? Aý, göwnüm ýetse maňa. Aý, üçüni, dördüni alaryn-aý. Alaryn kam etdi. Boldy bir hinduk menden aga. Boldumy? Hawa. Baý, boldy onda. Ýene bar, alandan soňam bir sepdejik bersene şundan iýmden. Iýmläýsene, näme? Iýmläp goýar-ow. Aý, ony sazlar sagam. Diňle meni, agam, diňle. Söwdaňyza goşulýan däl. Özüm gürleşýän-ow, diýim. Kakam. Kakam bilen özüm gürleşýän. Ýa kakam. Hawa, öküz göreli, öküz göreli, öküz. Öküzi gör agam, öz kakam bilen özüň. Aýlar salam. Salam, gowmy? Bu gün Topdyş aga gelip bilmen diýdi. Niý, näme üçin? Bilemok bir iş çykypdyrmy näme özüňiz geçäýiň diýipdi. Geçäýermi? Geçeli, geçeli. Sen başlamalyň. Sen başlamaly bolaýma? Ýok, sen başlamaly. Men başlamalymy? Sen meň üçin dünýädäki ähli gyzlardan gözel. Sensiz bu ýalançy maňa zyndandyr. Rehim eýle halyma, razy bol yşgym. Bizi biri-birimizden hiç kim aýryp bilmez. Bütin dünýä garşy bolsa-da men diňe seni söýerin. Sen meň ömrümiň manysy, Göwher. Sen Leýli bolsaň, men Mejnundyr. Awtor gowy ýazypdyr gerek Şamämmet. Hawa, diýseň gowy ýazypdyr. Aýlar. Haw. Men saňa bir zat aýtmaly. Aýt, aýt. Men seni söýýän. Şamämmet ssenariýadan çykmasana ssenariýadaky zatlary oka. Aýlar. Bu ssenariýada ýok. Bu meň durmuşymyň ssenariýasynda bar. Şamämmet özüň näme edip duranyňy gulagyň eşidýärmi? Hiç zadam eşidenok Aýlar. Men seni söýýän. Men saňa bu sözleri birnäçe wagt bäri aýtjak bolup ýördüm. Seň çynyňmy Şamämmet? Çynym bilen diýýän Aýlar. Aýlar, biz şu wagta çenli sahnada jübüt bolup çykyş etdik. Men durmuşda-da jübüt bolmagymyzyň arzuwynda. Aýlar. Aýlar. Ene seret agam. Hemmesine döwrüm ýetýär. A men seret ana aňyrky gara bar-a. Hawa. Gara. Onda ana maňlaý sakarja bardyr. Hawa, hawa. Aý olam ana. Men gördügimi bilýän men kiräni aýdýan häzir. 100 kiräni berýär-aý. 110, 100 kiräni berýär ol. How. Goýsana agam, näme diýip dursuň-ow? Gelende 120 kile geldi-le-ow olar-ow. Üç aý bäri elin seredip otyryn agam oňa men. Aý sen 200 250 kile berip otyryn men oňa agam ow. Jigim ow maňa maly tanatmasana maly men gördügim tanaýan ow. Sen ony beren iýmiň ýok bandyr onda şoňa. 110 110 kile. Aý bolmasa 110 bir däl aý şol. O sen alarym alma özüm agam. Aý bolýa ýa. At dakjak bolsaň o. Ýok at dakama öküziň gowy gowy erbet diýemok ýöne. Aý bärek berer bäri kakyň. Aý ony kakam bilen düşüniş agam sen ony. Bolany garaňy belledik, maňlaý sakaryny. Hawa. Aňyrky janam men, aý aňyrky janam alyp goýbereýin-aý. Gowudyr, gowudyr agam, mallama. Bolýar, onam alaýyn. Bol, sen kakam bilen gürleş agam. Gürleş kakaň bilen. Wiý, men bilen gürleşmeli. Sen gürleşmeli agam, o meň kakam. Sen kakaň-a ol-ow. Onda men gürleşeýin. Ýok, ýok, agam, onuň bolanok men. Bolla, kakaň gözüm görse-de alaý diýýär-ä öküzleňi. Ýok, agam, sen kakam bilen gürleş. Barjak däldirin agam, özüň bargyn. Öküzleň ýanyna? Kakamyň ýanyndan, öküzleň ýanyndan aýrylamok men. Eý, ýöne aýrylasyň bilen akdar-ow. Iki ýüzläni berýär-aý. Olam 200 kilo, onuňam 200-den aşmasa, 200-den aşmasa berýär. Aýlar. Aýlar. Türkmene şeýdip gaýdar ýaly näme boldy, näme diýdim saňa şu wagt men? Näme bolanok? Men seni doganym ýaly görýän. Biz diňe sahnada aşyk-magşuk. Aýlar. Söýmek aýypmy? Ýa günämi? Aýyp däl, günä-de däl. Ýöne ejem meni Täşlini öýermän durmuşa çykaranok. Aýlar. Menem öýlenjek bolup ýatamok. Meňem uly doganym bar Söhbet. Şony öýerensoňlar öýerýärler menem. Şamämmet, häzir ikimiz şu taýda Täşli görse, gowy zadyň üstünden barmarys. Men öýe gaýtmaly. Aýlarym. Seň doganyň Täşli öýlense, meňem öýlenmän geçen agam Söhbetjan bir öýlense, gezek ikimiziňki. Aýlarym. Aýlarym, aýlarym, aldyň janymy özüň aýlarym. Aýlarym, aýlarym, aldyň janymy, aldyň aýlarym. Görki aýdan zyýada, gitdi göwnüm şo bada. Aýryp bilmen gözlerim, seredýärin saňa aýlara. Sen dünýäme many sen, urýan ýüregimiň sesin. Başyň goýup diňleseň, düşünersiň özüň aýlarym. Gabanýaryn şemaldan, ýüzüňde saçlaryň aýlarym. Aýlarym, aýlarym, aldyň janymy özüň aýlarym. Aýlarym, aýlarym, aldyň janymy özüň aýlarym. Başyň goýup döşümde Uzak gijelerde aýlarym Gabanýaryn şemaldan Ýüzüňde saçlarym aýlarym Aýlarym, aýlarym Aldyň janymy özüň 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 aýlarym. Ey, dikki! Dikki! Her bir suwlamyz bardyr, koralamyz. Ey, men ho, men. Ey, näme edýäň, ey? Gel kömekleşäý-dä, ho. Kömekleşjek gel. Özüň ýalňyşlarsyň dämi? Düzedin-de. Gel, senem ýalňyşarsyň, menem saňa kömekleşerin, geläý-dä, ho. Men ýalňyşamok, men ýedi ölçäp bir kesýän. Ey, oglanlar, oglanlar, geliň, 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 geliň. Täzelik bar. Ey, täzelik, şeýdip aýdaýmarsyň, ýuwaşrak gelip bolanok. Näme täzelik? Çepbäň kellesi üýtgäpdir. Ýene-demi? Waý, şeýdip aýdan. Ola, ola. Haw, ýürek ýarýar. Şahyr bolupdyr. Kim? Şahyr bolupdyr? Çepbe. Haý kaka. Haw. Bu öküziň birini ýarymyny aýraýyn etgä ýokdur-a? Ýok. Jan, men bar aýyrma meň sapam ýok. Gaýta men öküzleň üstüne öküz alyp öküz goşýan. Köpeldýän. Şeýlemi? Aýyrma Ýok, sapam ýok. birjigini aýyrdy, ikisini goşaý. Ýok, hiçisinem aýyrjak däl häzir. Haý, alaýyn etim matdaraý, şun ylalaşyk getdirin nänim berseň alaýyn diýip otyryn araý. Şahyr! Şahyr! Çepbe şahyr! Çepbe şahyr be! Çepbe şahyr bolupdyr be! Çepbe şahyr! Goý, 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 ynanamok, Goşgy ýazýamyşyn-ow. He, şu bir zat diýip ynanaý. Çepbemi? Owo, kelli üýtgäp durdy diýip goşgy ýazýar diýýär-ow. Dur, Boldy. Eý. Ogly işleýändir bärde ogly. Bize gelýär dogrudan. Işläp gitsin-ow. Çepbäň ogly. Synpdaşym ol meň. Okaýarka men beledi o iki sözüň birini çatyp bilenokdy. Ýüzüne-de diýerin men ýüzüne. Näme aljak beýle ýaman dyzaýaňda näme aljak? Aý haý kaka. Şu nesýe bersem diýen nyrhyňy aljak. Häý senem telpegiňi aýdyrdyň-aý. Nesýe haý kakada nesýe söwda bolmaz. Nagtdyr diňe. Oho, haý kaka. Göräpjik goý şuň üstünde. Ine, ine Tokgul saýlawy ýetdi berdim. Boldy. Diýen nyrhyna berýän. O näme Tokgul saýlawy o tek guzy ýog-a, guzy bolmalydyr hälki. Guzy, guzy nesibesinde bolsa guzy bolýar. Aý ýok, ýok, men Ýok, haý kaka, gürrüň. Ýok-laý, dyzap oturum, nesýe zady halamok. Meňki nagt söwda. Lükgeli güle goý şuny ondan men pikir ederin. Lükgeli gülen Tokgul saýlawda goýýan şony. Ýo ýo Tokgul saýlaw haçan boljak ol men tokla garaşaýyn ýöreýinmi. Näme diýmen ol. Düzür abi Döwlet aga salam aleýkum. Waleýkim esselam. Oho Atajan. Şu sen kakaň nowat diýdiň ro. Şu okaýarka-da diýen goşgy ýazýar diýenler ro. Ýüzüňe seredip okaýar diýdim. Gelejegi belli diýenler ro. Guwan sen kakaňa guwan guwan. Ýok dur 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 ýaňky diýeniňi aýtsana. Nämäni? Ýaňky gelmäkä diýen zadyňy aýt-da bol. Näme diýdi? Näme diýdim, kakasy gowy diýdim. Ýok. Ýaman ýüregiň pis-aý seň. Aýt-da bol. Ýüregiň reňki bar, ýüzüňe çykypdyr seň. Hawa. Şoň üçin şuňa Azat gara diýýärler-dä. Azat gara seň. Hawa, sen gara. Ýüzüm gara bolsa-da ýüregim akdyr. Şo ýüregiň ak bolar-da ýüzüňe çykdy, agarandyr-da ýüregiň. Muň kakasy şahyr bolup dur, şeýle bir goşgulary bar, şeýle bir söýgi hakda, durmuş hakda goşgulary kän. Şeýlemi aýdogry? Okap gördüňmi onuň goşgularyny? Ýok. Okap göreňokmy? Kakaň goşgusyny okap göreňokmy? Aý bolýa gyssamasana çagany, gyssama başgaýrak bolup. Okar ýaly däl diýýär. Dur eşidip dur-ow, eşidip dur. Ýa-a eşidip dur. Sen bar-a, atam, bulara degme. O agyrkylar bar-a, şolary eýläk süýşür. Onsoň? Soň bärik süýşür. O täze çykyp duranam eýläk bas, o burça bas. Eý, şu olaryň utuşydyr, açaýma onuň gapagyny-ow. Bolýa, bolýa. Bolýa, bolýa diýip durma, bar-da. Dura, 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 bolýa diýip durýar abi. Nähili işgär-aý bu? Biz saňa gidip barýarkak bolýa diýerdik. Bize gelen bizden Durka bolýa diýeli. Aý neme? Çepbeň ogul-la. Neme, Haýyt aga? Hä. Obaň medeni öýünde potdüş täze oýun görkezipdir, seň habaryň barmy? O nähili oýun ol? Aý, bir ketjal adamyň bir gyzy barmyş. Hawa. Aý, onam bir bir ýigit halapdyr. Aha. Hä, muny halap aljak bolsa bir men ýaly görmegeý, owadan, syrat ýigit diýýär-dä. Hä. Muny aşyk bolup aljak bolupdyr. Aha. Munam ýaňky ketjal adam bermänsoň. Hawa. Aý näme mejbury gyzy alyp gaçma bolupdyr da Haýyt kaka. Çepbeň ogly. Şeýle. Aý bolýar. Kakasam şeýdip goşgy düzüp aýlanyp ýörün. Aý goşgy, hany ýene goşgy aýdylar. Amanjan. Täze, täze işdeş. Ine täze ýükçi. Biziň eşigimize geçipdi ýa. Aý bu gynanmasana dost, bäri hezil-ow aýdan-ow. Gyzykly-ow. Hawa, hemme zady o tehnikalar edýär, biz otyrys bu ýerde. Hawa. Häý bolýa-laý oglanlar. Jüjür ýaň bir goşgy aýdyp otyrdyň-la. Goşgy aýdamok, aýtjak boldum, sen geldiň. Näme aýtjak bolduň? Çepbe bar-a çepbe. Hawa. Şahyr bolupdyr. Goşgy düzýär. Hawa, şeý diýýär. Nememi onnoň oňa goşgy düzdürip bolýamy? Bolýa. Hawa. Hawa bolýa. Ana, sypdyrma şony Amanjan, sypdyrma. Gülýa şahyr Ha, çykdy dur, şahyr. dur, dur, dursana. Näme dur? O her barany düzüp berenok ol goşgyny. O nä? Men barmasam bolanok ol. Goşgy barmaz. Başga biri barsa ylham rüpge. Hawa, men Ilki sen oňa ýazdyrmak üçin muňa ýazylmaly. Hawa. Hawa. Ha, seň üstüň bilen çykmaly. Hawa, hawa, ol hemme kişä düzüp berenok ol. Men baryp haýyşt ederin. Ýöne bar-a, neme, sen bir tolkun bar-a, uçuşsyz tolkun. Şondan bir dört-bäş blok gaýrat etseň. O mesele däl. Bolanyny ýazdyraly-da. Bolany men gidip aladasyny edibereýin. Eý, şeýtan! Eý, araçy boljak bolup eklenjini atdyň-laý muň üstüne. Otursana-eý, otur. Eý, bar işiňi etsene sen-ow. Düşüneňok, otur. Men onda gitdim onda. Şygra-pygra düşünýäňmi-aý? Bar, git. Dur-ow! Ha. Doganma aýlanyp ýörsiň. Eý, hawa, hawa, o ýagam seretip geçip gitdi o bäri. On sekiz nol noldan soň. Hawa, işden soň, işden soň. Ne aňk gaçypdyr. Aý hawa näme geçenrak. Aý peläket diýdi. Hawa aňk gaçypdyr aý. Otly şowy nähili oýun goýup ýör ow. Menem haýran aý şoňa. Haý oňarmandyr potdyş oňarmandyr-ow. Ýok aýtsak oňarypdyrlaý. Hä. Şeýdip maksadyňa ýetäýmeseň maksadyňa ýetip bolýamaý. Hä sen maksadyňa ýetesiň gelýär. Hä ýok. Elime düşer benim maksadym. Jan aga. Maksadyňa ýetirerin. Maksadyňa ýetireýin. Aý haýt aga. Maksadyňa ýetesiň gelýär. Dur dur haýt aga dur. Öz elimjik bilen maksadyňa ýetirerin. Dur dur haýt aga. Durjak däl. Haýt aga. Eý dursana oň Men sen waý. Dur dur. Öz maksadyňa ýetireýin. Ýok ýetirme. Han agam ol aşyk bolýan biri alyp gaçýan biri oýny goýýan potpis. Meň näme günäm bar eberde? Seniň maksadyňa ýetjek diýip, seňem arzuwyň şol. Men seni arzuwyňa ýetireýin. Başlyk! Goçmyrat başlyk! Ine bärde bular! Bular ýükçi däl, bular gepçi başlyk! Gözümiz galmaý, duraý başlygy bi. Haýran galamaly işgärler bar-a başlyk. Bah. Näme bolýar bu? Oglanlar, Bulary, bular aslynda işleýänler başlyk, bular özünde işleýändir öýtýän. Näme edýäňiz? Näme edýäris? Oglanlar. Bize hemme zat aýtýarlar bize. Gülki gülki ýerinde, hawa degişmelem bor, gülüşmelem bor ýöne iş iş ýerinde, işläň-dä, näme üçin beýdip otyrsyňyz? E, başlyk. Seret diýdim-ä men, Kerwen. Men seretýän başlyk ýöne bular maňa seredenok. Men näçe gezek diýdim size. E, başlyk saňa näçe kömek etdi? Hä, şu zawoda gelip reňki gaçyrmadymy? Näme üçin beýtýäň-ow? Haýran galamadymaý. Sen näme, agam, boýuň kül gitýän ýaly gidip bar-a? Hä? Gepleň uzyn özüňden uzyn-ow gepleň-ow. Haýran gal. Maňa da seret, maňa da seret, başyny egýär welin bar-a, burny kellesinden aşak düşýär-ow. Sen, saňa näme gerek, hä? Aman, sen dagy ýaňy gaýtdyň-a başlygyň ýanyna. Başlygyň ýaşlygyny köýdürdiň-ow sen-ow. Hä? Näçe kömek etdi başlyk saňa? At berdi, familiýa berdi, jaý berdi. Haýran galaýmadym-aý. Oglanlar. Kerwen dogry aýdýar. Gülüşmeli ýerinde gülüşmelem. Iş ýerinde iş bolsun. Iş bolsun. Aýratynam Aman saňa degişli. Düşündiňmi? Atam beýleki topar nirde? Otaýlarda. Ýör olaň ýanyna gidelim. Kerwen seň özüň seret şulara. Boldy boldy başga Göz gulak bol. Seredýän seredýän. Ýöne siz maňa seretmäň. Amanjan özüň seret bulara bormy? Başyň ogly sen başyň ogly. Ýöne bar-a gaýt bakam. Gapyňa garaşyp durma. Bormy? Men özüm maşynda gaýdýan-da yzyndan. Eý, muň kärini bildim-ä indi. Işiň içinden işleýär bu, bilýäňmi? Eý, aýakly kamera eken ogul, a? Ýör. Biläý muny Aman. Boldy indi. Şoň gözüne düşmeli-dä. Boluň, gitsem. Beh, ony. Eý, tilpi. Şundan pursat bolman öz ýanyna baryp Uff, muňa seret, ýene işe gelipdir-dä. Men gowsy gideýin-le. Uff, gitsemem-ä bolmaz. Garaş sen edişime seret. Maýsa, Maýsa, bir munt diňle. Gynnan! Maýsa däl seň adyň. Maýsa soňky dakylan adym. Eý, üýtgeşikle adyňam, Gynnan. Gyz doganyň ady näme? Mele gyz. Mele. Aý, indi ol-a göläň ady diýip eşitdim-de. Gyz, adymyza at dakma. Ha? Ejem pahyryň dakan ady ol. Bagyşla, bagyşla, Gynnan. Gynnan, bir munt meni diňle. Dogry, goşgyny men ýazmadym. Bekgäň sözüne ynanyp men obada çepbe şahyr bolupdyr diýseler, saňa bagyşlap goşgy ýazdyrdym. Aşyr arçynam Amangül ejeme bagyşlap ýazdyrypdyr. Şu taýda günäkär çepbe. Iki goşgyny çalşyp beripdir. Ýöne, näme etsemem, Seni söýýänligim üçin etýändirin, Maýsa. Gynnan. Gynnan, gynnan, gynnan. Onnoň şo zatlary jaň edip aýtsaň bolmadymy? Jaňymy almasaň näme, SMS-ime-de jogap bereňog-a. Maýsa! Gynnan. Gynnan, gynnan, hawa, gynnan. Gyýw kelläňdäki telpegiň näme ogy? A? Bolmandyrmy? Şu Arçyn aga meňzejek bolup her zat etýäň-dä. Howa sowuk, howa sowuklaý şonda. Agy, şu wagt sowuk howa barmy, çykarsana telpegiňi. Gynnan. Diýmek, meni bagyşlaýaň-da? Ýogsam näme edeýin? Gynnan. Ejemem-ä salgyňyzy soraýar. Salgymyzy özüň bilýäň-ä. Onda ejeme siziň salgyňyzy beräýjek. Mele gyzdan soň. Çebişgin düzünde ýaý gursak gumunda Çebişgin düzünde ýaý gursak gumunda Ak apbasy ýalpyllaýar gynnan döşünde Gynnan döşünde Ileri bu obanyň eý barýan çeminde Ileri bu obanyň eý barýan çeminde. Garybyň göwnüni özüň biläýsiň. Biz garybyň göwnüni özüň biläýsiň. Gyzlara baş bolup eý, Gynnan gyz gelýär, Gynnan han gelýär. Biz garybyň göwnüni özüň biläýsiň. Biz garybyň göwnüni özüň biläýsiň. Gyzlara baş bolup eý, Gynnan gyz gelýär, Gynnan han gelýär. Gyzlara baş bolup eý, Gynnan gyz gelýär, Gynnan han gelýär. Suwa aýlamaly ýaly seni. Bir gezek alynmasak goýaýmaly dälmikä? How agam how. Alo. Ýatyryn how jan agam ýatyryn-a. Hawa. Kakamyň ýagdaýyny bilýäň-ä how. How men sen geleňde-de how öz eliňde puluň bar ýaly gürlediň-ä how. Men näbileýin seň nesýe sor nesýe soraýanyňy nirden bileýin-aý agam. Alýo. Tikgi aga soň gürleşäýeli-le janym agam-ow. Ýataýyn-da-ow Tikgi aga. Goýaý-da-ow. Oglum, oglum, oglum. Ana, Mele gyz ejeňem gelipdir. Mele gyz, al jigiňe seredäý-dä nahar bişirýänçäň. Işden ýadap geldim-ä. Birazajyk dynjym alaýyn-da. Ýogsa-da, ol otagda Maýsa bar. Geldimi näme Maýsa? Edýän işi ýok, haçan görseň kompýuteriň başynda. Bolýa, onda men Maýsa aýdaýyn. Ýör oglum, Maýsa ejeň ýanyna, ýör. Maýsa, aý Maýsa! Ýör oglum, Maýsa ejeň seni göresi gelip gidipdir. Ýör balam, ýör. Aý, Maýsa bally jan, Maýsa jan. Al jigiňe seredäý-dä, şu çaga senden başgasyna edenok-da. Genje, meň şu ýyl okuwda iň soňkuja ýylym-a, diplom işimi ýazyp otyrdym-da. Wiý, şeýlemi? Wah, men nahar edäýjekdim-dä. Genje, sen gowsy git-de agama seretdiräýsene. Ana gowy pikir. Ýör oglum gowusy men seni kakaňa bereýin-le. Ýör. Ýör oglum, iň gowusy kakaň ýanyna elteýin-le seni. Ýör ene, ýör oglum, ýör. Şş-şş-şş. Eje. Eje, men-ä ýaman ýadadym. Şu Serdaryň iňňirsinden şeýle bir ýadadym, eje. Aý, size gidäýin diýdim-dä, eje. Ejemi göräýin diýdim. Ýöne ol sarap otyr-da. Git, gitjek bolsaň, ymykly git diýýär. Men-ä indi iňňirdisinden çekip-çydap bilemok, eje. Eje, men halys ýadadym Serdaryň iňňirdisinden. eje. Haýyşt. Eje jan, ýaman ýadadym-da. Bor eje, sag bol. Onda men taksili baraýynmy eje? Bolýa, sag bol eje. Sag bol. Goý oglum, goý, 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 wah. Goý, goý oglum, goý, goý. Hany kakaň göreli nirdekä, näme etýärkä o? Aý, hüý, Allaberdi! Hüý, Allaberdi, tur, al ogluňy oýnat. Al, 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 al. Bar oglum, bar kakaň bilen oýna. Ejeň işini etsin. Şuňa şuňa menden başga seretjek ýokmy? Hany ony gyz? Beýleki näme otyr? Ýok-laý, bolmaz-laý. Nahar şor. Nahar şor. Edäý, seredişäý. Oho, nähili bolýa-how? Daşaryk çyksam kakam bilen öküzler, öýe gelsem şu jaýda adam ýok diýip geldim, bu jaýda-da siz. Ýok-laý. Iň gowusy men öküzleň ýanyna gidip ýataýyn. Iň gowusy şol. Seredişäý, Allaberdi, diňe meň çagam däl-de, seňem çagaň-a. Çaga seretmek seň işiň, meň işim gazanç etmek. Boldumy? Ana, ýene gitdi-dä kakaň. Daglaryň dumanlydyr, ýar ýüregňi bilmese, Gözleriň gubarlydyr, ýar ýüregňi bilmese. Daglaryň dumanlydyr, ýar ýüregňi bilmese, Gözleriň gubarlydyr, ýar ýüregňi bilmese. Gözleriň gubarlydyr, ýar ýüregňi bilmese. Gaharyňdan dymarsyň, dertleriňden dömersiň, Aglap özüň diňersiň, ýar ýüregňi bilmese. Durmuş öwrüm öwrümdir, Diňleýäniň böwrüňdir, Geňeşdaryň göwnüňdir, Ýar ýüregňi bilmese. Geňeşdaryň göwnüňdir, Ýar ýüregňi bilmese. Gülküden gider hakyň, kinedir kalbyňdakam. Ýalňyzsyň ömür baky, ýar ýüregňi bilmese. Gülküden gider hakyň, kinedir kalbyňdakam. Ýalňyzsyň ömür baky, ýar ýüregňi bilmese. Ýalňyzsyň ömür baky, ýar ýüregňi bilmese. Ýalňyzsyň ömür baky, ýar ýüregňi bilmese. Oglum, ýörüň geýneliň oglum. Eje nirä barýas? Mamaňlara barýas gyzym. Weý kakam bilen gitmeýäsmi? Ýok oglum, kakaň bilen gidemzok. Biz takside barýas. Tä kakaň özi gelýänçä biz şu öýe gelemzok. Bormy oglum? Tur oglum geýneli. Tur. Hany oglum bir Gyzym dur az senem geýindirjek. Eje men owadanmy? Biraz sen owadan oglum, biram kakaň owadan. Eje menem owadanmy? Gyzym, biraz sen owadan, biram ejeň owadan. Bol indi sorabermäň. Şoň iňirdisini çekip, çydap bilemok. Eje näme üçin aglaýaň? Mamaňlara gitýänim üçin begenip aglaýan, begenip. Gel. Indi gelmeýän. Kakaň gelýänçä yzymyzdan gaýdamzok. Ýör balam gideli ýör. Mamaň garaşyp otyr ýörüň. Ýör. Ýörüň. Jaň edip sen söýgülim Bäş minutdan gel diýýäň Düşün ýar geýinmäne Bäş minut gerek bor Howlukdyrýaň näme üçin Meni sen derde goýýaň Öýlänligimi iýmäne Bäş minut gerek bor Ulagym dur howlymda Seň ýanyňa barýaryn Otlasam gyzdyrmana Bäş minut gerek bor. Baryp bolmaz bir demde, özüň bilýäň ara daş. Seň ýanyňa barmana bäş minut gerek bor. Gyssanyp men bat alsam, meni ýolda saklarlar. Ýagdaýym düşündirsim, bäş minut gerek bor. Gapyňyza men barsam, howlyňyzda it hyrlar. Saňa garaşyp dursam, bäş minut gerek bor. Düşün maňa perizat, Wagt ber ýarym sagat, Gara gözleň görmäne Bar günüm gerek bor. Hawa, nirä barýaň, jaň etmäne bir. Leýla, men geldim. Öýümize geldim. Hawa, çyk-da. Waý muny göni geläýipdir. Aman nämişiň? Gel diýip başyga etdiň geldim. Waý, gel diýsem göni öýüme gelmeli däldi. Men öýüňize giremok köçäňizde. Nämeli geldiň? Ulagly gelmejegimi bellä men talyba. Welosipedde geldim. Waý, bolup durşuny. Howa-da sowugaý. Leýla onnoň nememi? Aradaky jogapsyz galan soragymyz nähili boldy? Näme sorag? Bilmedik bolmaý-da. Waý. Şo soragyňa jogaby bolmasa gelmerin-ä. Onda men näme etmeli? Näme etmelidigini menden soraýaň. Ejeň bilen çöz-dä meseläni. Onda sen razy-da? Waý, men razy däl. Ejem razy. Wah, ejeň razy bolsa boldy. Ýuwaş! Kakam geläýmesin. Kakaň ýok dälmi? Ýok. Wah, seň kakaň jany sag bolsun. Kakaňa köp sag Wiý, bagyşla, bolýa. Leýla, ýene azajyk duraý-da. Hany sen üşeýärdiň-ä? Aý, şu wagta sowugam gitdi, sowugam ýok. Bolýa, bar onda. Welosipediňe mün-de, arkaňa ýel çalmaka ýöre şu taýdan. Ýene azajyk duraýyn-a, Leýla. Aman, ýöre diýýän. Itimiziň sesini eşidýäňmi? Gelmäkä ýöre şu taýdan. Bor onda, sag bol. Sag bol. Waý, Aman, gitdi. Kakamdan öňürti, hany itimiz bar. Howludan çykararyn. Welosipedem arkaňa alyp gidersiň. Bolýa, bolýa, Leýla. Bor onda. Sag bol. Ah, Leýla, Leýla. Meň bu ýagdaýyma siziň itiňizem düşermikä diýen. Aý, bolýa. Sen, sen, sen. Düşlerinde sen. Guşlarynda sen. Ýöne sen how ezizim, ýöne sen. Sen, sen. Laçyn! Ahmet! Serdar meni bagyşla. Men ejemiň öýüne gitmeli boldum. Biziň ýolumyz aýra. Ýöne-de bir yrsaramak bolmaz-a. Serdar sag bol. Sen aýdypem görüpsiň aýdan zyýada Men bir aşyk haýran saňa laçynym Jemalyňa taý tapylmaz dünýäde Bu ýüregim arman saňa laçynym Aýdym aýdanyňda owazyň ýaňy Eý meýmireder aýlar älem jahany Ähli gözelleriň hany soltany Söýgim bolsun gurban saňa laçynym Sen aýdypem görüpsiň aýdan zyýada Men bir aşyk haýran saňa laçynym Jemalyňa taý tapylmaz dünýäde Bu ýüregim arman saňa laçynym Sen ylahy dörän gudrat ýa kerem. Belki. Bu bagtyma duşan paý kerem. Söýýärin, söýýärin, söýýärin peri-peýkerim. Bu sözlerim, bu sözlerim ýürekdendir laçynym, laçynym, laçynym. Gözelleriň bary maňa baksa-da, Owurt içmen derýa bolup aksa-da. Seniň bilen ýetsem myrat maksada, Dünýäm bolsun seniň bilen laçynym. Sen aý diýsem görüpsiň aýdan zyýada. Men bir aşyk haýran saňa laçynym. Jemalyňa taý tapylmaz dünýäde. Bu ýüregim arman saňa laçynym. Bu ýüregim arman saňa laçynym. Ýene dam-dam, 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 Ýagyş ýene dam-dam, dam-dam, Ýukaja köýnek. Aý ýadamadyňmaý oglum şul aýdym diňläp? Kelläm ýarylýar meň häzir, goý, bes et indi. Ejejan saňa näme gerekdigini bildim. Gudratly, şypaly eliň ýakymy, Balam diýen sözüň diliň ýakymy, Kalbymyň şuglasy, nury ýalkamy. Men seni ýürekden Söýýän ejem jan. Abonentiň telefony öçürilmeýär ýa-da ol. Abonentiň telefony öçürilmeýär ýa-da ol aragatnaşyk desgasyna. Doganjygym geldiňmi? Geldim jigim jan. Waý, gyzym, haçan geldiň? Waý, häli geldim eje. Dünýäni unudyp ejeli-ogul bolup ikiňiz aýdym diňläp otyrsyňyz. Doganjygym gowy bolupdyrmy aýdym? Gaty Täze ses gowy goýdum. bolupdyr jigim, gaty gowy bolupdyr. Tüweleme şowly bolsun jigim. Sag bol. Gyzym, hany çagalar? Çagalar eje. Waý, Leýla! Leýla! Hoja! Waý, Zülfiýa doganjygym, gowumy? Gowy jigim, gowumy özüň Leýla? Hawa, gelip dur-a şeýdip öýe. Gelýän-ä goý. Agy, köýnegiň täzemi? Haladyňmy? Täze dikindimi? Agy, ýakasam gowy bolupdyr. Şeýlemi? Gurultaýam goşduňmy? Hawa-la, özüm. Ýaglygyň nähili owadanmy? Tüýs reňkem gelşipdir. Şeýlemi? Agy, nem täzeleme? Aýdaýynmy? Aýt-aýt. Agy, şu gün bar-a, eje. Gelnimyrat akgaň bar-a. Aýaly ejemiň synpdaşy ekeni. Wiý, uly dogany, uly dogan meň synpdaşym. Hawa, o körpe ogly bar-a, Aman. Tanaýaňmy? Hawa, tanaýan. Agy, şoň bar-a, maňa guduçylyga geljek diýipdirler. Nätdiň-aý, gowudygyny? Hawa, ejem şeý diýip aýtdy. Aý sen sen eýýäm saňa söz aýtdym ol. Hawa. Tüweleme. Sen näme diýdiň? Aý, näme diýeý? Bolýa diýdim. Şu ýere başlasalar. Aý, üns berme oglum, üns berme. A gyz, aňyrky. Bar, çaýyň bilen bolsana, bar, bar. Häzir yzyny aýdar. Men çaý getireýin. Senem her gezek geleňde çagalary goýup gelýäň. Bir gezek dikinjiden gelýän, dikinjä barýan, işden gelýän, konsertden gelýän, bazardan gelýän, wagtym ýok, bahym gitjek, ýene A gyz, indiki gezek geleňde hökman agtyklarymy alyp gel. Çaý hem getirdim. Waý, eje, Gaýnymam arasyna seredäýsin. Täze ýyl baýramçylygyndan soň getirjek çagalary. Bolýa. Şeýt gyzym, şeýt. Bolýa. Köýnek bar-a neme köýnek tikinmeli. Goý saňa her hili köýnekler tikinäýin. Muňa neme şuňa ýaglyk almaly zat etmeli. Dur garaş men ýokary gidäýeli. Aýt aýt. Zülfiýa, ýör men saňa köýneklerimi görkezeýin täze. Eje biz ýokary. Ýör ýör. Häzir düşjek eje. Bolýa, bolýa. Bulara seretseňiz. Ana mamalara geldiňiz. Ejem jan, gowy ýagdaýlar. Näzir galaýyn. Wah şu aýagymam meni alyp ýatdy. Gowumy gyzym? Gelä gyzym. Gowumy jan saglyklar? Oňarypsyň bu çagalaram alyp gel. Otur balam. Hana gelmäne geldik. Hany kakam dagy ýokmy? Kakaň işde gyzym. Şeýlemi? Gelin nirä gitdi? Gelinem bazara gitdiler, söwda etmäne gitdiler. Gowumy özüň otyrsyň sag-aman? Hudaýa şükür, özüň gowumy gyzym? Şükür, şükür ýagşy bizem. Aý ine çagalaram mamamlara gideli. Bular näme howly görse hezil edýäler-dä. Howluda oýnajak diýip begenişip gaýtdylar bary. Oňartsaň bar, gelip dur-a şeýdip. Her hepdede gelmeli. Baryň indi howluda oýnaň-a. Howluda oýnajak diýşip gaýtdylar. Bar. Daşarda güjüjegem bar. Olara suw beriň. Bar balam, bar oglum. Gelsene gyzym, gel bärik geç. Hany bir ikimiz gowy bir gürrüňdeş bolaly. Gel gyzym. Öz ýagdaýlaň gowumy? Şükür Hudaýa şükür gowy. Gowy özüňiz gowy otyrsyňyzmy? Kakamam gowumy ýagdaýlary? Şu aýagym agyrmasa men gowula gyzym. Şeýlemi? Bolýa gowy bolsaňyz bolýa. Bolýa gyzym. Nemede gyzym şu jigiňem öýermeli. Öýereris nesip bolsa. Obadaşymyz bar-a. Aman Kadyr. Aman? Kim Aman? Aýalym Humaýla gyz meň synpdaşym. Aý, aýyp bolýa-la. Özi söýse näme? Özleri gowy görüşse boldy-da ejemjan. Nesip bolsa bagtly ýaşarlar. Ha, belki, belki. Menem şony diýýän-ä soň özüň tapdyň, özüň söýdüň diýer ýaly. Hawa, nesip bolsa. Ýöne gowja gyz Hemme zat bolsun-da, gowy bolar, gowja. alada etme. Hawa. Ine şoň üçin çagyrdym, şoň maslahatyny edeýin diýdim. Allajan belki gowja gyz Nesip bolsun-da. bolsa gowy bolar, bagtly bolarlar Wiý, nesip bolsa. gyzym, esasy aýtmaly zady aýtmandyryn, gelinimizem toýly. Tüweleme, sen-ä bu gün gowy-gowy habarlar aýtdyň maňa. Şondan bäri Ugruna garaşyp bolsun hemme ýörün, zat, ugruna bolsun. Sag bol gyzym. Ejejan, men-ä taýyn. Haçan gudaçylyga gitmeli Men bolsaň, bilýän nesip gyzym, bolsa sen gideris. taýýardygyňy bilýän gyzym. Ýöne häzir Sagam almyş täze ýyl bir sowaly. Ondan soň ugruna çykarys gyzym bolýamy? Täze ýyllaram düşümli ýyl bolsun. Hawa hemmämiz üçin gyzym hemmämiz üçin. Täze ýyllarda diňe gowy habarlar, Diňe gowulyk toýlar bolsun, saglyk bolsun, agzybirlik bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Hawa şeý diý balam şeý diý aýdan. Bize-de täze ýylda jigimjan Amanjana gowy edip uly edip toý tutmak nesip etsin. Belki Hudaý Janyň sag bolsun. Hemmämiziňki. Esasy zat kakamjanyň seniň janyň sag bolsa bolýa galan zat hiç zat alada etme hemme zat gowy bolar. Nesip bolsa gyzym nesip bolsa. Nesip bolsa. Käbä. Sensiň meniň ylham çeşmäm, gudratym, Elýetmez hazynam, belent daragtym. Ömür bossanymda ajaýyp bagtym, Aglasam söz tapyp güldüren käbäm. Ömür bossanymda ajaýyp bagtym, Aglasam söz tapyp güldüren käbäm. Uzak gitseň küýsär seni ýüregim, Jahan içre jana janym geregim. Saňa berjek meniň ýeke soragym, Ýerdäki sargydym aýtsana käbäm. Saňa berjek meniň ýeke soragym, Ýerdäki sargydym aýtsana käbäm. Ömür bossanymda ajaýyp bagtym, Aglasam söz tapyp güldüren käbäm. Goşa didäm garap doýmaz keşbiňden, Dünýämi söýgüden dolduran käbä. Ýerdäki sargydyň aýtsana käbä. Eje men işe ýöredim. O janym, çagam iş diýme, iş diýme, gel, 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 gel oglum, gel. Ýo jana balam, ertirlik edinmän goýbermeýän men seni, gel, gel oglum, gel. O jana balam, mola balam men. O akylly oglum meniň. Gülliňem ulalyp gidipdir jana oglum meniň. Aýlar, getir, getir gyzym. Bol ertirlik. Getir däjigim, wagt ýok, gitmeli men. Eý, waý, ukudan alnan ýaly-la, bu döwrüň gyzlary. Bola basamjak. Janym oglum, saňa döneýin oglum. Waý, güllülagam ulalypdyr oguljygym. Saçyňam ösüpdir oglum. Hany getir, bol, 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 bol. Şuny kesmek üçin bir Ajy öläýme, näme emir diýýäň? Hä, ajy öläýme diýip, näme? Bolmanda-da doýup gitsin. Hä, ajam bir işe gidip bolarmy? Uzak gün işleýän-ä. Şu da getir, bol Eje, goý. meni işletmä, şuny öý ýöräýmeli-dä. Kime ýöreýin? Öýerjek bolup ýörün onsuzam. Özüm tasama. Hä. Iý oglum, al. Bol ajygym, bol, gaty haýal-ow eje şu gyzyň bar-a. Al oglum, al, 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 al. Eje, näme seň gyzyň maňa şeýdip ertirlik bereňok? Waý. Hä? Indi sen şuň bilen deň bolýaňmy? Bul oglan-a bul. A sen gyz maşgala, seň özüňem. Al, al oglum. Al. Menem ýeke gyz-a. Ýeke gyz bolaňda-da sen kişi maşgalasy. Çykar gidersiň. Bar, işleň bilen bol. Bar. Be. Bu maňa seretmeli-ä. Garramda. Sereder neje. Ýene agaň ýaly bar-a şähere gidiberme tutduryp. Işle oglum, al. Onsoňa döneýin. Goý, joňa dön, özüm öýerjek oglum seni. Goý, gülliňe döneýin. Ejesine meňzeş oglum. Iý oglum, al, al. Iý, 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 iý oglum, al, al. Al, agaň ýaly şäherde ýaşama. Gelniň aýdanyny diýip şähere yzyna gidäýme. Meň ýanymda bile. Ýer ýok. Ýer tap, tapýa. Al. Men kömekleşeýin saňa. Otyrmyň bary. Dur dur dur. Näme otyrsyň? Näme otur? Otur näme boldy? Waý agy it goýberäý da oglum goýberäý. Dur nire Waý goýberäý? çepbe çepbe dur. Näme çepbe? Otur otur oglum. Näme otur näme otur. Näme çepbesi? Çepbe gidip barýa çepbe. Çepbe gidende muň näme derkar muňa? Agy gitmeli haýt kakalara gitmeli tursana tur tur. Haýt kakalarda nämesi bar jan dogan çepbäňe näme boldy? Wah agy çepbe bir zada tapynypdyr gyz. Näme tapynyp? Ýaman otyr. Näme boldy? Etýä gyz. Al oglum iý sen ony diýme. Ýatyr. Näme bolýa garawşar tutdumy? Men nirden bileýin näme bolýanyny bilsem aýtmajakmy? An şoňa garawşar diýilýä. Agzyna çemçe sokup dilini bärik çekmeli ekeniň. Näme sokup? Çemçe sok. Goýsana gyz. Ne öldürjek bolýaň ony? Onda gurşun guýmaly ekeniň. Al iý sen diňle. Dursana tur iýip oturma. Näme çagamy gyz? Dursana bir otursana. Üstünden gurşun guýduňmy? Ýok, peýda edermika gurşun? Peýda etýär-de şo gurşun peýda etýär-de. Täşli jan bola görme. Iý dogan iý. Ýer ýok. Düwündirýäň, düwündirýäň, düwündirýäň. Gör näme tasanjyrap iýdirýäň gyz? Men ýalbaryp iýdirip otyryn-a muňa hälden. Aý, dogul bola ýörsene Täşlijan. Otur, otur Täşli. Ýalbarýança gitme, ýalbarsyn. Täşli näme etjek sen? Men Gyýw aýdyp otyr-a. Haýt kakaň gyzy bar, lukman gyzy. Kim ol? Şoň ady? Ady kim şoň? Bar-a şoň. Gynnan, gynnan. Kim? Kim? Haýt kakaň lukman gyzynyň ady. Gynnan. Gynnan? Gynnan? Hawa. Eý, ady dagy nähili gyz? Haýt Owadan kakaň aýja. gyzlarynyň ady. Owadan ady bar. O birinji gyzyň ady näme entek? Mele gyzmy, Sary gyzmy? O-da Gynnan. Eý. Öz mallarynyň adyny dakyp ýör eý. Bol-a, bol, bol, tur-a, tur, tur, Nirä tur-a, tur-a. Aý, aýdyp otyr-a, çepbe bir zat bolýar diýip. Dur şokoladam iýsene, süýji iýsene bir, süýji iýsene. Ýer ýok. Ýer ýogam bolsa süýji iýseň ýerine barýar Özüň jan. ýaý-da, özüň ýaý. Men iýsem semreýän. Huu, süýji gören nätdiňiz, hä? Eneli ogul süýji gören nätdiňiz? Süýjüleşip oturmaga wagt ýok, jan ogul. Tur-a, jan oglum, tur gideli, tur. Tur-a bir dişlänini bir iýsene, dişlänjesini bir iýsene. Al-a oglum, dişlänjäňi bir al-a bir, al, al. Ýol diýýän ýol. Awjygym, haw. Men telpegiňi bir al, ejem ogly. Diliň galjak, gälejigim, tygşytlyja urlaý-da. Şeýlemi? Şeýle, hawa. Gynna barada ejem aýtdy. Waý, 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 dur oglum, dur, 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 dur. Bir seni men Näme, eje? Waý, içege ýaly bol. Al oglum, al, al. Oý, eje, doýdum men. Doýduňam iýersiň ýaly oglum. Size, eje jan, köçede. Jan, oglum, çörek ýanyňa ýoldaş bar. Gowy, gowy, eje. Al oglum, iý oglum, iý. Ýok, eje, gowy däl-le, aljak. Çörek ýanyňa ýoldaş bar, al oglum. Iýdim-ä, eje. Bar, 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 senem meň gaharymy getiräý, bar, bar. Hemmesi bir habirden ýasalan gyz bular. Bar, bar, bar. Işe gidýändirin, eje, onda. Bolmanda-da işe gidersiň-dä, bar git. Bor, sag bol. Wiý, edil jigisi ýaly-la bu-da bar-a. Bolmanda nirä gitsin diýsene, hemmesiniň hamyry bir kersenine edilen. Wah, özüm iýjek. Ýöne şul berhiz oturdym-a men. Bar-da git-ä, gitjek bolsa. Eý-weý. Hany oglum. Eşit perim saýyl boldum. Men owal başdan dogrusy. Berekella, berekella oglum, ýaňky şeýerini bir hasam bir birje görmän kaýyl boldum. Bir süýndürip, süýndürip, o bally şireli ýerlerinem algyn oglum nesip bolsa. Berekella, berekella. Giden gül ýaly giň jaýlaň barka, ogluň bilen gelýäňiz-de, ýene şu gar öýde oturýaňyz-da ikiňiz. Muň diýenine seret-ä jan oglum. Nämäň gar öýi, aw öý bi, türkmeniň aw öýi. Her adamyň, her türkmeniň gapysyny bezäp duran aw öý-ä bi. Onnoň buň içinde-de dutarymyz, gyjagymyz, hemme lybaslarymyz şunda ýerleşýär-ä, biz şundan lezzet alýas. Dogrusyny aýtsam, Mara keýwany, şuň içinde bir dutar eliňe alsaňam başga zat, bir jennet bolup dur-a. Onyň-a dogry kaka. Geç keýwany, geç, gel, gel, bar bir, bir ine şu wagt bir Aýdyň jan bilen bir saz başynda bir halypa şägirtlik bir ýatlaşyp aýdymlary geçip otyrys. Hä, şeýlemi? Kakasy nähili yzyňy ýöredip biljekmi? Elbetde ýöredip biljek, Aýdyň jan, tüweleme, ata kesbi ogla halal diýipdirler. Ady ýaly aýdyňlyklar bilen ýöreder nesip bolsa. Berekella. Hany onda kakasy bi meň gowy görýän aýdymymy aýdyp ber. Bäý, keýwany indi şu ogluň ýanynda iň gowy görýän aýdymyny Aýdyň jan birinji gezek muny aýdyp bererin. Goý, ejeňem göwni galsyn. Başdan geçen ilki söýgim, Sende barly şatlyk duýgym. Nüçün küýsedi ýüregim bilmedim Allanan göwnüm. Nüçün küýsedi ýüregim bilmedim Allanan göwnüm. Aýdyňjan ýene öwäýinmi? Kalbym goýmady erkime, Bagt berilmez her kime. Seniň owadan görküňi bilmedim Allanan göwnüm. Seniň owadan görküňi bilmedim Allanan göwnüm. Nätdi keýwany, göwnüňe ýaradymy? Sag bol kaka, sag bol. Köp sag bol, size sag boluň. Muny men ejeňe hol mekdep ýyllarynda ýazan aýdymym bi. Nätdi aýdyň jan? Gowy kaka. Bul aýdym menem aýtsam bolarmy? Elbetde bolar oglum. Aýdym diýilýän zat ata-babalarymyzyň nesilden-nesile geçip, şeýdip birek-birege geçip, sen aýtsaň-a, oglum aýtsa, hasam ýerine düşer bi. Hany aýdyň jan bir çaý guý, çaý başynda. Gyzym. Haw kaka. Bu gün näme tagam bişirdiňiz? Waý kaka, palaw atar diýdiňiz-ä. Aý, tüweleme. Ine aýdyňja, görýäňmi? Palaw bişir diýenimem ýadymdan çykypdyr-a. Şony diýenimem ýadyma düşenok-da, görýäňmi, saz bilen, söhbet bilen. Hany onda bir tüweleme, agzybirje bolup bir palaw iýeliň onda, nesip edende. Wiý, ýogsa-da, Aman, agşam uly gyzyň gelip gitdi. Şeýlemi? Hawa, kakamy, ejemi sizi göreýin diýip. Tüweleme, tüweleme. Gowy eken bolaň ýagdaýy. Gowy, gowy, hemme saglykmyş. Saňa köp salam aýtdy. Köp sag bol, iberen getiren sag bolsun. Özlerine-de dowaýy salamlar ýetirgin. Köp sag bolsunlar. Gyzym, Leýla jan, Aýdyň jan, baryň balam siz öz işleriňiz bilen boluň. Men kakaň bilen bir maslahat etmekçi. Bar oglum, bar gyzym. Neme, kakasy, hol geldiler bar-a. Hawa, geldiler. Ho, şu gaýraky telekeçi geldiler. Hawa. Hawa. Şoň maşgalasy Amanbibi öýe geldi. Şeýlemi? Hawa. Neme diýýä, bi garyndaşlyk açaýsak diýýä körpe ogullary bilen. Hüm. Garyndaşlyk bir gowy zat. Ýöne bi gyzyň habary barmy? Gyzymyzam birhili habarly ýaly öz-ä. Aý, habarly bolsa, ýaşlar biri bilen gollaşan bolsa, näme kime diňe olaň bagtyny diläýmek galýar. Gowy ýerler, gowy adamlar. Biziňki bir ak pata beräýmek galýar keýwany. Onda kakasy habarlaryny alaýynmy? Alaý, al, al. Gowy ýerler. Belki bagtlary bolsun, alaý. Şeýdi, şeýdi kaka. Al onda çaý içeli. Çaý içip oturyň, çaý. Aşyr. Bu çaý içiberiň diýip ýene bir köýnek geýäýdiňmi Aşyr sen? E, näme geýeýin başga, näme geýeýin başga? Ýa başga geýere zadyň köp bolup o ýere bu ýere gidende geýeň üýtgeşik köýnek dämi? Nämäni geýmeli men? Toýa zada gidende geýýäňmi bu köýnegiňi? Indi men senden sorap geýmeli hä, köýnegi geýsemem. Şlýapaň näme diýsene, şu öýde bir şlýapaň Çykaryp arkaýyn otur-a Aşyr. Sen öýde Aşyr bol, daşarda arçyn bol sen. Amangül, şlýapa arçynyň iň gowy bezegidir. Otur gürleme. Ýo, şlýapa arçynyň bezegidir, bul agzybirligem öýüň bezegidir-ä bir. Bu ogluň gyzyň bilen bir gürleş aram-aram bir. Görmäne zar boldyk-a biz sen. Ine munyň dagy ne bir Töhbetjan. Öýlenmän ýör-ä bi. Belaň bak. Saçynyň ýary agardy. Oň bile deňler dört sany çagasy bar. Bilýäňmi? Onuň gürlemän gürlemän bir zat sorasaň bir sagatlap jogap berip bilenok gürlänok. Maňa çekip dur ol. Ýaman kän gürleýäň sen. Ýaman kän gürleýäň-aý. Eje, men bir zat getiräýin. Şeýt şeýt balam bar. Ziňk ziňk degendir. Gürleş-ä bu çagalaň bolup gürleş-ä. Saňa zar boldular-a ýöne iş iş iş. Hemme zady meň boýnuma urduň. O gyzlaňam biri gelýä biri gitýä biri gelýä biri gitýä. Boldy. Gürleme indi. Gürleme! Söhbetjan, oglum. Sag bol Gunça jan sag bol. Söhbetjan oglum. Zähmetem çekmek gowudyr, hawa. Ekin dikinem gowudyr. Onyň gowy oglum tüweleme. Ine şo tarapyň maňa çekipdir. Ine bu ininiň bar-a Şamämmet. Bu tersine muň. Ine seň tersiňe ine. Bu näme üçin tersine? Ol aşyk bolup Mejnun bolup depä çykyp, daga çykyp uwlap ýör. Men Mejnun boldum diýip. Bul bul ondan kiçi-ä. Ýok, bolýa, bolýa. Söýgi derdine uçrapdyr. Aýt, bu söhbedem öýlenmeli diý, öýlenmeli, öýlenmeli. Gürleme diýýän-ow men saňa. Gürleme. Eje, men çaý getiräýin-dä. Bu nähili çaga gyz be? Diňe gaçyp atalgasy aşhana boldy. Çaý getiräý. Şony aýtdyrmak gerekmi? Getir-de goý-da, getir-de goý-da. Edil ejeň dagy şol. Edil ejeň dagy. Hany ýuwaş bol indi. Bar! Goý, Gunça jan gyzym goý. Söhbet jan. Oglum, seň özüň bir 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 göwün diýen ýeriň bardyr ahyry. Kime barmaly? Kime bir gapyny kime kakmaly? Haýt kakalaram gowy adamlar. Kim? Haýt kakalar. Ine ogluňa haýt kakalar diýip dur. Boldy boldy. Hawa. Boldy kime barmaly bolsak aýtdyň men bardygym alýan. Bol boldy. Kimiň gapysyndan baramda-da men pitikläp alaryn gyzy. Pitikläp alýan bolsaň bu bu ogluňdanam sora. Körpäňdenem sora nirä barmaly? Eje. Haw. Oguljan gelneje joraňa. Oguljan gelneje. Eý-waý. Ana! Ana! Oguljan gelneje joraňa diýýä. Derewjik gyzlar köýnek ugruna çykyň, toý bir ýana, köýnek bir ýanadyr. Eje men dört köýnek tikinäýin. Alty köýnek dikdir Men kakaň. bäş sany tikinjek. Alty köýnek dikdirin kakaň özi hasaplaşýar. Ne islegiňize görä dikdiriň. Boldy ony. Bolýa onda. Boldy dälmi? Toý, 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 toý. Äý berekella. Toý bir bolupdyr bu ugurda. Iň ökde gyzym-da meň şu. Akylly. Hajy. Ýok. Aç gyzyňa Getir, seredäý-dä. getir. Men Gel, etimi dograp getir, gelýänçä. getir. Aý, akylly gyzdyr bu, akylly gyzdyr. Me, me gyzym. Aý, akyl-a, aý, nur gyzym-a, aý. Tüt-tüt-tüt-tüt-tüt-tüt. Tüt-tüt-tüt-tüt-tüt-tüt. Jana, siňdi perim söýgi jana, gana. Doýma ýok keşbiňden gana, şana. Kirpikleň aldy nyşana, näzlim. Saýma, çyn söýgümi ýalan saýma, ýaýma. Erkim gider saçyň ýaýma, paýla. Aýsyz gije Gün nurun paýla. Ýarym, ezilip ýagmyr damjalarna, Zarym, gezip ýörün gijelerne, Janym, çydar söýgi sanjylarna, Näzim. Ýarym, ezilip ýagmyr damjalarna, Zarym, Gezip ýörün gijelerine janym Çydar söýgi sanjylaryna näzim. Ýarym, men sen diýip ýaşaýaryn barym Sen kararym, sen durarym barym Elden aldyň ygtyýarym näzlim Nurun, razy sözüň isleýärin nurun Gözde nurun küýseýärin törün Ýürek törüm gel bile ýarym. Ýarym, ezilip ýagmyr damjalarna, Zarym, gezip ýörün gijelerine, Janym, çydar söýgi sanjylarna, Näzim. Ýarym, ezilip ýagmyr damjalarna, Zarym, Gezip ýörün gijelerine janym Çydar söýgi sanjylaryna näzim. Aýnur, bar gyzym, gapyny aç hany, bir-ä geldi. Aýnurjan salam. Salam Çepbi daýy. Kakaň öýdemi? Hawa. Şu jaýdamy? Bu jaýda. Bu jaýyň niresinde? Ýok bunda. Şu taýyň niresi? Aňyrsynda Çepbi daýy. Nädip barmaly oňa? Şu taýdan barylýar. A baraýyn-da onda. Gowşugy çykar daş Çepbi daýy. Boldy, boldy gyzym, ine, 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 çykardym, ine, ine. Hany. Bagşy! Bu taýda, bu taýda diýip bärde oturan eken-ä kakaň, ýör aňryň baraly. Oho, synpdaş! Synpdaş a synpdaş! Oho, gel Çepbäm. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Näl ýagdaýyň? Çepbäm, gowumy ýagşy ýagdaýyň? Ýagşy, ýagşy, Hudaýa şükür, gowulaý bagşym. Aman işläp. Hawa, gowy, gowy. Gülnar, Gülnar. Ana, ana, ana. Ha, menem gyzym. Bolmasyn, oňatmy? Al, bar, bar. Ana. seredersiň-de. Şepbäm, how! Bu şahyrçylykdanam başyň çykýar diýip eşitdim-le, how. Aý, hawa, şahyrçylykdanam çykýar başym. Goşgy ýazýar diýip eşitdim muny. Hawa, birden bir hili bolup, a, şahyr bolup gitdik, how. Tüweleme. Çagalar, öý-çöller gurgunmy? Gowy, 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 tüweleme. Aýnurjan ulanypdyrmy çepbäm? Oý, tüweleme, iki aýakly iki günde diýleni näme? O kiçigem ulanypdyr hali. Hawa, hawa, tüweleme. Neme, çepbäm? Haw. Aslynda seň näçe goşgyň bar? Şu wagt bir goşgy ýazyp otyryn, şoň iň soňky bendini dynsam, ikinji goşgym bolýar şu. Ha, onyň-a az bolýar çepbäm. Ýok, gömülgi ýatandamam bar meň. Hä, şeýlemi? Hawa, hawa. Sen onda bar-a, gömülgeleňňem çykar-da gel meň ýanyma. Boldy, boldy bagşy, men bir şolary bir barlaşdyraýyn men, nirde, nirde gömelim ýadyma düşenok şu wagt. Öýe baryp bir gömen ýerimi gözläýin. Çepbäm. Hawa. Hany bu goşgyňdan bir bendini aýdyp ber-dä. Goşgy aýdaýyn men, aýdyp bereýin goşgyny. Ylaýygrak bolar şu, men aýdyp bereýin goşgularymdan häzir. Diňle bagşym. Sona gyz-a, sona gyz. Ýöräp gelýän göni gyz. Diýenine ýolbarsyň gülküsi geldi, elinde ýalygy ýel peselendi. Çepbäm. Hä? Bu goşgyňy aýdýan. Muny aýdym aýdyp bolmaýar. Bu çagalaram bar-a, gülüp otyr welin, bulaňam zehinini ýakmaly-laý Çepbäm. Hä? Ýok, bir bar-a öňki şahyrlarymyzyň öňki bir ýazylan gowy manyly goşgulary bolýar. Bir şolar ýaly goşgulaňdan ýokmy seň? Ýok, olaram bar-a, şu gün bir pikirlenip görerin men. Ylham gelmeli güni şu gün. Aha. Şo garaşyp otyryn şoňa men öýe baryp biraz bir ýat bir irkilsem geler ol. Onnoň ýazaryn men. Sen onda şu gün maňa şu Ylhamyň bilen gürleşde. Aha. Bir manyly goşgular ýazmaga çalyş sen. Bolar bolar näme bolma. Şepbäm, agzyňy ýakaýdyňmy? Eý ýaman gyzgynlaý bi. Eý bu wagt näme daşaram sowuk bolansoň bir içine limon, arwal Tykyp şeýdip içseň gowy bolýada şoň üçin. Aý şuň içine kişde alma salmasaňa bok ýaman gyzgyn-ow bun ýaly. Nemeden çepbäm bu sowadylyp içilýädä. Gara basan ýaly etdäý bile. Seň diýýänä öň näme iş edýädiň? Öň bara men Ýaňky suwçudyň-a sen. Suwçy hawa suw hawa. Şo suwuňam a bara suwuňam erbetdä ýarak bolup dur-da çepbäm. Bu şahyrlygyňdan. Ýene oba suw daşamalmaý. Ýo, çepbäm, beý diýsem göwün etme. Men ýaňky goşgyňy diňledim welin bar-a, çepbäm. Ha. Dost ýüzüň aýdar diýýär, sen menden gaty görme. Ýo, ýo, näme men gaty Bir hili men-ä bir many tapmadym. Bir öte ýuwanmaý çepbäm. Ýogaý, duz ataýarsyň-a. Ýok, duz atanyň bilenem bolýar welin ýöne sen öňki işiň bilen boluberseň-aý çepbäm. Aý, bol-aý, şeýdýäniň. Ohow! Dutaryňam bar eken-ä tüweleme. Hä, dutaram bardyr çepbäm, hawa. Dutarymam bar. Aý, käwagt näme, ýaňky seňki ýaly ylham gelse bizem, hawa, hiňlenen bolýas, aýdan bolýas. Aý, Nurjan, getir gyzym hany şo dutary. Bar gyzym, getir. Beh! Hany çaýyňy içen, sowatma çepbäm. Getir gyzym. Çepbäm, sen dutardan başyň çykýar-a, hany al hany. Ew-waý, başyň çykýarmy diýip otyryn, bile gatnamadykmy dutara? Şondan diýen-dä. Çepbäm. Haw. Dutaryňy sazladyňmy? Sazladym, sazladym bagşy. Hany şo bir Ýaşlygy ýat, ýatla-la ýaşlygy. Ýer. Bat göterip howa uçsam, Bat göterip ýar-ýar howa uçsam, Uçsam begler bu jennetde. Aý huş gelip ýar-ýar gözüm açsam, Açsam begler bu jennetde. Eliňden çykmandyraý çepbäm. Aý ýok, men çalýan arasynda. Şeýlemi? Aý men-ä käwagt pikir edýän çepbäm şo meýdanda suw bilen başagaý bolup bu zatlaram ýatdan çykaran. Ýatdan çykmaz bagşym, bir elimiz suwuň içinde, bir elimiz dutardadyr. Bir elimem sungatda diýýäňmi? Hawa, üç elim ýog-a, meň-ä iki elim bar-a. Ýok. Bul eliň-ä suwda diýýän. Hawa. Bul eliňem sungatda diýjek. Hawa, hawa, şol sungatda bir elim. Aslynda çepbäm men ýaňky geleňde soramandyrynam, näme bir Aý men wala şähere geldimde bir bagşynam bir görüp gideýin-aý bir salamlaşaýyn-aý. Näçe ýyl bile okadyk. Aý sag bol Çepbäm sag bol. Bir görüp gideýin diýdim. Sag bol sag bol bir begendim menem geldiň bir gürleşdik hawa ýaşlygymyzy ýatladyk. Aý şony diýende hawa. Şahyr bolupsyň tüweleme. Ämägül. Laçyn. Salam. Salam. Salam, salam. Ýaňky çykyp giden Laçynmydy? Ýok, ýok. Laçyn dälmi şo? Ýok, ýok, Laçyn. Laçyn a şol? Ýok, ýok. Laçyn däl-ä? Laçyn näme? Laçyn görnenokmy gyz? Goja derede. Barmyka? Aýtmajak bolýarlar. Bir ýerden zomp edip çykar gyz bar bolsa. Älik salam. Neme? Gunça jan, Laçyn jan gidäýikmi? Hawa. Geçen hepde gitdi ol. O nähili geçen hepde? Şu gün irdenem howly syryp ýör dä Laçyn. Ýok, jigimdir ol. Wiý, mendim howly syryp beren. Hä, senmidiň? Hawa. Hä, Oguljan, ikisi bir almany iki bölen ýaly meňzeşje. Onda meňzeş, şondan çalyşýas onda biz, hä? Laçyn barmyka diýip geldik, bir göräýeli diýip. Gitdi, hä? Hä, bolýa, bolýa. Ejeň ýokardadyr-a, bar ýeri. Ýok, ejem gözläň, ejem bu jaýda. Hä, A ýokarda kim bar? Eje. Ýokarda kakam ýatyr. Hä, şeýlemi? Aý, ejem ýokarda oturýardy-da. Bolýa. Ejem bu jaýdadyr. Boldy, boldy, barar, tapar. Tapar sözümizi. Bolýa. Bolýa. Giriberiň gyz, giriberiň, bärde men, gel. Görýäňmi, gyzym edil ejesi ýaly. Şony diýsene. Dil duşupdyrlar gyz. Agzyndan bir gep alyp bilmez. Şony diýsene. Sen o meni bara yzyňa düşürip alyp geldiň. Hany öýünde, öýünde-de, öýünde-de zat ýok. Bilýän, öýünde on günden bäri öýünde. Şu menden eşitdim diýäýmegin, eşitdiňmi? Özüňem özüň başlagan birinji gürläp. Meni gürletme. Men aýtdym diýäýme, düşündiňmi? Bolmanda-da men aýtmamda-da seň aýdanyňy tutuş oba bilýär. Ýok, bilse bilip geçsin, senden bir eşitmesin. Gygyrýaň üstüme oýun bar, gyzyp gitdim men-ä sen gygyrýaň oýun. Mydama-da seni yzyma düşürip getirýän ol. Meni masgara etýäň, şundan eşitdim. Haçan men seni masgara etdim? Ana, o ownama eýleki goňşulardan bir zat diýip eşitdim welin bar, yzyma tirkäp äkitdiň, meni günäkär etdiň. Gygyrma meň üstüme. Ýuwaşrak bol, özüň başla. Özüň bilesiň gelýär dämi, özüňem sora, düşündiňmi? Soraryn häzir. Ýör. Gunça jan, men şuny al gyzym. Hawa. Men bir ejeň ýanynda oturyp arkaýyn çaý içeýin onnoň. Ämägül. Ämägül barmyň? Ine, oýnuň gahrymany, spektaklyň ýüregi gelýär, Şamämmet jan gelýär. Salowmaleýkim Potdyş aga. Waleýkimessalam, saglykmy inim, gowmy ýagdaýlaň? Gowy, gowy. Haý, berekella, ömrüň uzak bolsun, tüweleme, göz degmesin. Özüňiz gowumy Potdyş aga? Gowy, gowy, gowy. Potdyş aga. Hä? Men-ä şu keşbi oňaramok-how. Bir başgarak birine beräýsene. Näme? O nähili gürrüň bolýar-ow? Oňaramok. Sen artist dämi? Hawa. Medeniýet institutda okadyň dämi? Hawa. Halypalaram saňa sapak berdi dämi? Hawa. Oba medeniýet öýündenem aýlyk alýan dämi? Hawa. Sözleňňi bilýäňmi? Hawa. Masgara bolýanam özüň, abraý alýanam özüň. Şu keşbi senden başga oňarjak ýok. Sen-a tüýs şu keşp üçin döräpsiň. Potdyş aga. Hä? Gije-gündiz küýüm şu keşp boldy. Menden çykmaz. Menden çykmaz? Eý, inim, senden çykmasa-ba, şo keşp mendenem-ä çykmaz. Sen-ba, režissýoryň gözi bilen göreňok-da. Men şu keşbi sende görenim üçin berdim, how! Onsoňam Arçyn agam seň oýnamagyňy isleýärler. Ýa saňa-da eýýäm ýyldyz kesellegäýdimi? Oňarmaýan zadyňy oňaramok diýseň gowy-da, Potdyş aga. Maňa kiçiräk keşp beräýseňizläň. Bolmaz! Bar sahna bar. Häzir Aýlar dagam ýolda, gelip saňa kömek ederler. Potdyş aga. Hü. Penjegiň bilen şlýapaň gowy gelşipdir. Penjegi köpräk geýäýýämikäm-aý? A bu goňşy bul araky gurşundan habar bermediňle bu Ylham gelýä diýip ýatan nätdi ol gurşun bir täsir etdi boşa. Aý erbet däl öňküden-ä gowulaşdy. Gowulaşar gowulaşar goý gurşun müň derdiň dermanydyr ol. Aý sen şo gowy gurşundan goýduň dämi? Gowy gurşundan goýdum. Şu Aşyr aga goýan gurşunyňdan. Hawa hawa. Aý onda onda bolarla gyz. Gördüň-ä gurşun bu ýerde paň edip atylyp gidenini gördüňmi? Gördüm gördüm. Hemme degen gözler pytyrady. Gördüňmi? Ah eli ýeňil eken-dä şoň. Ýöne diýip gözi güçgünden bellisini eder o gurşun. Aý bolur garaşýan özä. Hawa gurşun öli eliň ýeňil diýerler gyz maňa. Gyz siz-ä gurşunçylar bolupsyňyz. Aman ol gurşunçy bilen Gülşat gurşunçy diýäýmeli bolupsyňyz. Şuňa eşitýäňmi sen? Agaý gurşun guýsaň hemme zadyň derdiň dermany bolýar ol. Öýünden çykman oturyp hiç zatdan habaram ýok. Aram-aram bir goňşulara zada aýlanyň gyz öňür öýde oturyp iş öý iş öý dälläni. Şoň üçin çykdym ine. Oňarypsyň oňarypsyň. Gelip durma ol boş wagtyň. Gelip duruň. Sen aýt. Sen aýt. Aýtdyň aýt. Sen getirdiň-ä meni. Aýt. Men getirem sen hem sen özüň bilesiň gelýär aýtda. Bilesim gelýär ýöne sen aýtsaň gowy bolýar bir ýerine düşýär. Sen gapdalragynda otyrdyň aýdyp goý. Aýtda näme? Sen aýt özüň aýtjaksyň. Nämäni? Aý ýok bir zada şu aýtjak diýip Getirdi menem ony aýdybilmän otyr eller bäri. Neme Amangül şu Gülşat diýýä. Gyzyň diýýä ýaman kän görünýä içerde daşarda diýýä. Bir gaýny bilen naňa bir sögüş gelmedimikä diýýä. Ýo beý diýjek bolmadym-a. Neme Amangül diýdim Hudaýýoly etýä diýdim. Hudaýýoly etdi geljek hepde geljek hepde. Şeýlemi? Gyzym geldi gaýtdy ýaňy Serdarjan bir ýere Konsert bermäne gidipdir. Onnoň çagalar bilen öýde ýüregi gysmasyn daýza diýip getirip düşürip gitdi elinjek. Ol ýaňam jaň etdi-de çagalary çyksyn alyp gitjek diýip. Haçan aýtdy ol? Ýaňyjak aýtdy-da. Goý, ýaňy biz girenimizde garşy alan şo dälmi? Hawa, kiçim bolaýmasyn gyz ol, bir jaý aňyrda ýaşaýar-da, gelip gidip dur-da ol. Kiçimdir ol, kiçimdir. Ters görensiňiz siz, ters görensiňiz ony. Sen aý şol çalyşdyp çapma gurup meni yzyňa düşürip aýlanyp ýörsüň. Kiçisi däl-le bir ulusy-la bir. Ondan-a kiçim. Ýok, kiçimdir ol, kiçimdir. Kiçimdir. Senem bara çal eşidip çatma bolup meni masgara edip aýlanyp ýörsüň. Seň diýýäniň jany bar-aý, bildirmejek bolýar şu wagt. Aýrylyşyp gelen çyn on günden bäri öýünde gezip ýör. On nä Gülşat, on nä? Ýaňy bir ýedi gündür ýa alty gün bolandyr. On gün bolmady olar. Aý. Ýuwaşrak geple, eşidip otyr hemme zady. Sen nä gaty gürleýäň? Sen yzyma düşürmäýinem diýdim-de saňa zat aýdan ýok. Goý janyňy nädip ýuwaş gürläýin sen gulagyň ker-ä. Waý sen meňkidenem ker. Şoň üçin men gaty gürleýän. Sen o gulagyň eşidýär bärde. Ýok gatyraga gürleýäňiz siz gatyrak ýa eşitdiriň. Ýa-da ýuwaş gürläň. Hawa, kafyrny ýa bar şony guýýar. Arçyn aga bilen häli bir maslahat etdik gyz. Bu ýyl-a geljek ýyl oglanlary öýersek diýip otyrys dagy. Haýsyny? Ikisini bile Söhbetjan bile Şamämmetjany. Oý, toý bolsun. Oý, toý bolsun. Gyzlara Gyz tapdyňyzmy? Ýok, gyz taýyn ikisiniň gyzam taýyn aýtdy. Hawa. Ondan-a biz eşidemzok ony. Hawa. Bizem şu wagt eşitdik-dä, ýaňyja eşitdik bizem. Senden öň biz eşitmeli-de ogluň öýlenjegini. Meň öýümde bolýan gürrüň siz menden öň nädip eşitjek? Şoň ýaly bolýa-da ilçilikde. Ýok, ýaňy. Ede öý eýeleri bilmänkä goňşular bilmeli, a Maýmygül? Dul degişer goňşy bolup eşitmeli. Bizem ýaňyja eşitdik, Arçyn aga hälä. Sen hiç-le senden öň biz eşitmeli. Biz eşitmeli ony. Bolýan waka bolýan ýerden öň ýanyňdaky goňşuda baryp ýaňlanýar-a ol. Oba eşitmeli diýsene, oba eşitmeli. Biz eşitsegem oba eşitmeli. Bizem ýaňyja eşitdik şony bul uly ogul Söhbetjan-a Haýdagalara bar diýdi. Kiçi oglumam Oguljan gelnejere baryň diýdi. Bizem Kime? Haýran galdyk dagy. Kime? Oguljan diýdi. Men meňkä? Obada senden başga Oguljan ýog-a. Şundan başga Oguljan Oguljan joraňmam diýdi gyz o maňa. Ana. Onda men men seň bilen guda bolmalymy? Dagy näme guda boljak adam menden üýtgeşik bolar öýtýäňmi sen? Men ýaly adam bilen guda bolsaň näme armanyň bar? Arçynyň aýaly elini sowuk suwdan gyzgyn suwa batyrma. Iýse günde iýmese agzynda bolar. Ony diýsene. Ýylanyň ýigreneni narpyz diýipdirler, olam hininiň agzynda bitermiş. Diýsene gel men Anagül bilen guda bolmaly, şony diýsene. Kim bile guda bolsamam şuň bilen bir guda bolmaly etmesin ýylan ýaly bolup. Köşeş köşeş. Hä? A? Ýylan diýýäňmi? Neme? Ýok. Hä, şu ýyl ýylan ýyly diýjek boldum. Dogry aýtýaň, nesip bolsa ýylan ýyl ýylan bolup, çyk baryp, gyzyňy Aýlarjan geldi diýip alyp çyk gaýtar. Waý, gowy ony. Meňňem ýylym ýylan, Aýlaryňam ýyl ýylanmy, gyzymňam ýyl ýylan, uly gyzymňam ýyl ýylan. Aşyr agaňam ýyl ýylanmy? Oňkam ýylan. Waý. Şu ýyl biziň ýylymyz bolýar. Ýylanlar maşgala söýşüpdir. Gülşat diýýän-ä, Ýakma bişersiň, gazma düşersiň diýlenleri boldy-la gyz. Öz aýajygymyz bilen geldik. Dogry aýtýaň-aý. Dogry aýtýaňyz, öz aýagyňyz bilen diýjek geldiňiz-dä. Neme? Asly haçan namart diýipdirler, gideli. Ýör, ýör, gideli. Biz turdugam-da, ýöräli. Oturyň dagy nahar taýyn bolýar-da. Ýok, neme, Meret agalar Hudaý ýoly etýär-de, şoňa görmeli. Nesip bolsa Gülşatjan täze ýyl geçdigi derrew gudaçylyga bile gidip geleris sag boljanlara. Tanap bilip ýören ýerimiz dagy. Sag boluň, sag-aman baryň. Men siziň tutan guşuňyzy ütüp goýandyryn, goňşular. Oglum, sen dünýä geleliň bäri toýuňa garaşdyk biz ogullam. Oglum, sen dünýä geleliň bäri toýuňa garaşdyk biz oglum. Oguljanlara gudaçylyga gideliň ogullam, ogullam. Ogullam, haýytlara gudaçylyga gideliň-le, ogullam, Bagtly boluň, ogullam, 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 gideliň gudaçylyga, ogullam. Salam. Salam. Bagyşlaň, biraz gijä galypdyryn. Bagyşlaýan, ýöne siz biraz-a däl, köpräk gijä galdyňyz. Potdyş aga. Näme? Şu sahnada men oýnamasam bolýamy? Oýnamasaň-a bolanok-aý jigim. Sen oba medeniýet öýünden aýlyk alýaň dämi? Hawa. Şamämmedem alýa, menem aýlyk alýan. Siz-ä sahnada oýun oýnamaly, menem şo oýny goýmaly. Şamämmet, geç bärik. Siz bar-a, sahna çykarjak bolýan boluň, bilmedim bolun bar-a, siz başarmazmykaňyz diýen. Geç hany sözleňiňizi göreli. Sözleňiňizi bar, başdan görýäs. Taýýarmy? Potdyş aga. Hä? Sözlerimi goýup gaýdaýypdyryn-da. Potdyş aga, menem ýatdan çykarypdyryn. Näme? Beh, telefonyňa goýup gaýdaýmarsyň. Telefonyňam alyp gelipdiň. Hany geçiň hany, geçiň ýeriňize. Men dagynma, ýaşkam gören bolsadyňyz, şu sözlemimi gujaklap ýatýadym how. Me. Me. Hany onda başdan gitdik, başla. Eý. Sen meň üçin Eý. Sen oturaýsana, ýaman uzyn gelýäň-aý. Men oturamda sen turaý. Bolýamy? Bolýar. Başlaýynmy? Başla. Başlaýyn Potdyja. Başla how. Sen meň üçin dünýädäki ähli gyzlardan gözel. Sensiz bu ýalançy maňa zyndandyr. Rehim eýle halyma, razy bol yşka. Bizi biri-birimizden hiç kim aýryp bilmez. Bütin dünýä garşy bolsa-da, men diňe seni söýerin. Sen meň ömrümiň manysy, Göwher. Sen Leýli bolsaň, men Mejnun. Aşyk saňa Göwher gyz. Berekella! Potdyş aga meň sözüm bar-a. Sözüň bolsa-da bolanok. Ýaňky ýeriňi gaýtalalyň, gaýtala. Başdan gitdik. Eje, eje gitmäýin-dä, eje. Haýyşt. Eje jan. Näme? Näme? Näme boldy? Näme boldy size? Näme boldy? Näme ýöne öýe gatnap durduň-aý? Galasym gelýär, eje gidesim gelenok, özi gelip alyp gitdi. Durmuşa çykamda özüň gitdiň, men eltip bermedim-ä seni. Özüň gitdiň-ä şoňa. Borla, eje jan, haýyşt git. Sen äkelme-dä men näme üçin? Ýene birazajyk bolaýyn, özi gelip. Bolduň-a, bolduň. Entägem meň kakam sorady menden, bu gyzlaryň näme öýde diýip. Bir hepde dagy boldy diýip, menem ýok, bu gezmäne geldiler diýdim dagy. Bilýäň-ä kakaň gahary gelse, ozalam gahary gelip, gözi şeýdip, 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 bu göz-ä görenok ony. Näme bu gözündenem dynjak bolýaňmy? Aý, özüň çykdyň-a, halaşyp çykdyň-a durmuşa. Çykansoň şo maşgala bile bolmaly. Kem zadyň barmy? Eje jan, ýok, hiç zada kem edenok. Ýöne ýaman keç häsiýetleri bar-da, hiç Keç häsiýetiň barlygyny özüň öňem bilýäň-ä. Sen bardyň-a oňa. Olar geldi gudaçylyga senem bardyň. Aý sen ýuwudaý geçirimli bolaý, aýal maşgala. Hemme bolýan zatlary daşa çykyp aýdyp ýörmeli däl. Hemmäň maşgalasynda-da bolýar. Näme men ataň bilen näme şu ýagşa çenli bir gezek aňyr otur diýmän gelendir öýtýän. Goýbermäý-dä, özi gelip ýalbaryp alyp gitýänçä. Goý balam iki sany çagaň bar, özüň geldiň-ä. Sen äkelip gitme-dä ýoldaşyň. Özüň Eje geldiň. her gezek özüm gitýän, özi Özüň geläýsin. geldiň, özüňem git balam. Aý, eje jan. Bu agzybirlik bolmadyk ýerde döwlet yrsgal bolmaýar jan balam. Kakama-da aýtmaý-da entek hiç. Şu kakaňa aýdamok men entegem. Düýnem sorady ol. Bu bir hili uly gyzyň geleni bir hepde zat bolaýdymy diýip bolyş. Şony aýtsana. Agaý sen ýene geldiňmi? Gowmy eje? Ýok gowy welin sen ýene geldiňmi näme? Amangül erbet diýip eşitdiňmi sen? Waý ejejan salam edeýin diýdim-dä. Ýa salam edip günde dört gezek salamlaşmaly däl-ä gyz birdenem gelip gitdiň-ä. Maşgalaň bilen bol, maşgalaň bilen. Durmuşa çykyp ata-goýa gatnap ýörmeli däl jan gyzym. Dogdugymdan düşdügim diýipdirler. Eje hany gyjygymam gelipdir-ä aýlanman. Ýok öý ýakyn bolsa gelip durup gider bile häzir. Bar balam, bar öýe gaýt. Waý ejejan Meni görmäge geldiňmi? Hawa. Gördüň dämi? Bar gaýt. Ony gördüňmi? Olam göresi gelip geldi. Menem. Aý, ataň öýüňe bir suw ýol etdiňiz-ä muny. Bu gelýä, bu gitýä, bu gelýä, bu gitýä. Oguljan bilen Gülşat, A gyzyň bir hepde dagy boldy, näme saglykmy diýýä maňa. Saglyk gelmäne gelip diýsem, bir hepdelägem bir ataň öýüňe gelip bolarmy diýýä. Goý balam, goý, on ýaly gürrüňi. Men geldim, äkitsin ol aýdymyň goý ony. Özi gelip alyp gitýänçä gitjek gel eje. O bir il ogly ol bir. Her gezek özüm gitýän, ana özüň gidip, özüň gelýäň diýip ýüzüme urýa eje. E sen özüň gaýtma. Özüň, özüň gel. Bolman özüň gaýtsaň, özüň gitmeli borduň-da, sen getirdi alyp giderdiň. Gül ýaly aýagyň aşagynda maşynyňyz bar. Gül ýaly öýüň bar. Kakama bir aýtmaý-da. Aýtmaý-da diýip siz igine dälä men seni altaň içine saklap bilmen. Obaň arçyny gyz-a. Bir başda iki baş, muň bilen dört baş bolýaňyz. Şony aýtsana. Aý sen entegem gideňokmy? Eje bor-a. Senem gaýnyň ile salar meni. Eje oturaýyn-da şu taýda. Aý oturaýyn-da diýip oturyp-oturyp aňkaňy açsa sen. Gitýäň gelýäň gitýäň gelýäň. Oturan diýýän. Maşgalaň bile bolmaly jan balam. Eje, hany jigimem gelipdir-ä, menem gelemde näme bolýa, ýöne meni gözüň görüp dur-da. Ýok bula çagasy ýok ziňk-ziňk degen ýaly gitýä gelýä alma iýjek diýip bir gelýä, pomidor iýjek diýip bir gelýä. A menem şeýdip gelýän. Indi iki çagaň üç bolup, dört bolup, a bir egine dälä gizläp saklap bolmaz. Il-gün näme diýer? Dogdugymdan düşdügim diýýär, ussa berdiň, eliň çek, äre bardyň, diliň çek diýip, aýdylmadyk zat ýok agy. Git ikiňizem öýüňize gidiň bar. Eje. Hä? Gidesim gelenok, goýberme meni. Nirä? Goýberme. Siz bärde boljakmy? Senem. Senem. Ikiňizem boluberiň bolýamy? Boluber balam. Boluberiň. Näçe ýaşasaňyz ýaşaň. Ýoldaşyňyzam çagyryň, gaýynlaryňyzam, joralaryňyzam çagyryň. Çagalaram alyp geliň. Hemmesini çagyryň, çagyryň. Biz kakaňy alyp, size gidäýeris. Amanlar! Aý aman! Ana, hemme zat seň üstüňde boldy. Sen näme üçin? Näme üçin geldiň? Sen geldiň ony men kowalýan seň üstüňde. Ýür. Bäri jahan dünýä täzelikler diýenmi? Oho, bu öküzlere seredaý. Beh! Tüweleme tüwäňe göz degmesin göläň. Äý hemmesem gyradeň-aý bulaň. Bä, etini ganyna alypdyr-aý. Muňa se 909 gulaklaryndaky şol kile sanlarymykanaý olaň. 990 Aý, şol kän aglatdyňyz, Mele gyz. Ony öýe sal-a, öýe sal, çaga üşeýär-ä. Bor, kaka. Öýe sal ony. Wah-eý, muny ýüzjagaz dym-gyzyl bolupdyr-a. Öýe salyň. Bar oglum, bar, üşediňmi oglum? Intek men öýde sürülýän maşynam alyp bererin oglum. Girin, sal öýe sal, öý. Galyňraçyk geýdiriň. Wah, çagalar guşuň kölegesinde öýkeleýär-ä. Şeýlemi? Üşetdilermi seni oglum? Wah-eý, wah-eý. Me, men kökejik bereýin menem. Me. Ana, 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 aý berek, wiý, wiý, wiý. Aý zyýany. Ýo, üşäpdir, üşäpdir, üşäpdir. Derrew ýyljajyk ýere salyň muny. Bar öýe sal, menem barýan häzir oglum, barýan häzir, bardym oglum, bardym. Gel üşäýme senem. Üşeme, boldy, boldy, giren häzir. Men şuny, beý, bular, aglatmaň indi şony. He. 900. 90, eý, tona golaý gelipdir-ä. Allaberdi! Allaberdi! Ho, kaka! Gör bir gün mala nähili seredýär, bärik gel-ä sen. Allaberdi! Haw kaka. Aý seret muň tüweleme seret. Seret muňa bärik gel. Malyňa seredersiň bärik gel bir il-günüň ediberşine sered-ä muny. Be, eý öküzleň bar gulagyndaky seret. Seret muny 998 kile diýýär. Aý bir ton alyberipdir-ä. Biz şuny ýaly edibilmezmi? Haw kaka ol kilesi-dä oň. Näme seýsem? Ýok ol her bir san bir zady aňlatýar oň. Biri haýsy ýatakdalygy, biri näçe ýaşyndalygy, üçünjisi nämiň iýýäni. Hä, şuň sifrinem köp gördüm-le, gaty kän zat ýazylypdyr ýokarlarynda-da. E, asyl bir şahadatnamasyny ýazyp gulaklaryndan asaýan ekenler-ä. Meňem mallam şolarça bar-how kaka. Äý, mallaň ýok, muňa seret, bary gyradeň. Bular reňki üýtgeşik ýalpyldap dur-a. Beý, näme iýýäkäneý bular-eý? Bolýa, malym, malym diýip, aldyň sen mallaň ýanyna bar. Menem häzir. Mallama seret. Menem häzir öýe girjek. Ol agtygymam üşedipdirler-ä, girjek men. Men mallar barada şuny okaýyn, men özüm gürrüň bererin. Şu zatlar bilen gyzyklanmaly-la sizem. Aý, göni gezişip ýörsüňiz. Şamämmet. Haw jigim. Telefonyňy maňa beräýdä. Näme üçin? Aý bilýäňä şu wagt gyzlar siziňkä telefon ulanýara. Men näme etmeli onda? Aý siz alarsyňyz oglandan bilýä näme ulanjagyny. Şu aýnaň bolsa hapa bolupdyrda, şony süpür. Aýlaram jaň edipdi şu gün. Haçan jaň etdi? Şu gün. Näme üçin jaň edipdir? Aý telefonym gowy işlemänsoň gepleşip bilmedim-dä. Bolýar jigim. Şu telefon seňki. Içinde hat ýazypdym aýlar okadarsyň-da. Bolýa hökman. Gowy habarlar gelsin. Bolýa. Nesip etsin jigim. Goý, goý, goý oglum, goý, goý, goý. Aý, näme boldy bulara? Goý, goý oglum, goý, goý, gel oglum. Gel, gel, gel ataň ýanyna, gel oglum, gel, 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 gel oglum, gel, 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 goý oglum, goý, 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 aý, oglum, goý, aý, goý oglum, goýsana, aý, oglum, aý, goý, a, balam, balam, goý, goý oglum, näme, näme bolýar, oglum, goý, aý, men agaýyn. Goý, goý oglum, goý. Men agaýyn. Goý. Goý oglum, goý sen bir goý oglum, sen bir goý a. Goý. Alyp gide. Üşäpdirmi, nämemi? Ýa ajygýarmy kabyr ugruna serediň-ä muň. Hany gynnan, gynnan. Gynnan. How, kaka, how. Bir gelnejeňize kömek edäýiň-ä, meň aňkamy aşyrdylar, maňa edenok-a bular. Wah, kaka, edenok-a bize. Ýetmese gelnejeň biş-düşüne kömek ediň, bir agzybirje boluň-a bir. Nähili boldy-aý bi? Bor, kaka. Heý, bu aňkam aşdy-aý, nirä ýöreýänim bilemok. Heý, waý-eý. Beh. Ýa uly oglumyňka gidäýsemmikäm-aý? Aý, wah, bulaň sesini eşitmesemem bolanoga. Wah, mydama beýle däldiler bular, şu gün üşeläýdiler öýdýän. Wah, aralaram bulaň ýygja-da bolaýypdy, kiçikä çaga şunýaly-da. Gyzym, hany meň şo kofämi getir, kofämi! Getir gyzym. Bir arkaýyn bir özüme gelip bir kofämi içeýin. Wah, kakamjan, giň. Sag bol. Agzybirje boluň, kömek ediň, kömek ediň. Bormy? Jigileňize serediň. Uh, beh. Onda göwnüňize ýaramasa, men sizi diýen öz diýen ýeriňize äkitýän. Düşüp çagalar. Häzir çokol aý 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 aý. Ay, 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 sana zardırlay. Ay, ay, ay. Ay, ulzalamak zardırlay. Ay, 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 ay. Ananda, häzir. Men ol ýapyşdyraýyn. Owadan eken gyzym saýaňda. Bolgunmy? Çagajyk. Aha. Hadi. Hadi bari, saýyn bolýar. Hany ýöredik bunda? Ýöräliň onda. Akgyň. Ha? Boýnuňdaky telpek bular näme bu? How geýmäýinmi? Ýok biz ýa buzgaçka gelipmi biz? Ýok. Onda bular näme bu? Aý sen her gezek şeýtýäň däli. Aý her Munam aýraýynmaý. Aýyr men içi ýyljajykdyr. Aýdym aýtjak gümanaň ýok-a ýör. Ýör, ýör. Gel ýanyma ýene, ah melegiz melegiz, toý etmesek bolanok. Toý Söhbet etmeli. sen ýene-de kilçerip Men başladyň. kilçeremok, men näme şeý diýsem derrew sen şe ters taramdan gelýäň. Ah ýene-de şo toý gürrüňini edýäň, Ýok, men saňa öýlenmesek, öňem toý aýtdym, etmesek. ýene-de niýetimi üýtgedemok intägem. Ýok, toý etmesek bolanok. Öýe bukulyp girip bukulyp çykýaň. Öýe barsam ýöne şo gürrüň. Gel-ä belli karara. Toý edeli. Uff, Söhbet, intäk men durmuşa çykmana taýyn däl. Men kakama kömek etmeli, sebäbi kakam ýeke. Menden başga kömek etjek adam ýok. Maýsa-da öz işi bilen indiki ýylam okuwa synanyşjak bolýar. A bileje gireris. Wah, bolanok-da, Söhbet. Wah, Melem, men düşünýän. Ýöne men bar, öýe barýan wagtym, öýe gaýdýan wagtym sen düşüneňok meň ýagdaýyma. Men öýe bukulyp, bukulyp girip, bukulyp gaçyp gaýdýan. Ana mellege gidip men uzak gün traktor sürýän. Söhbet, sen bilýäň-ä meň ejemi. Kakamam maňa iň eziz adam. Men ony taşlap gidibilmeýän. Wah, düşünýän menem, ýöne kakam diýip, kakaň ýanyna gama gelip bolmaz. Wagtymyz boldy, durmuş guraly, toý edeli. Wah, saňa düşünýän ýöne seret, ine menden kiçijigi. Ana halaşýanym bar diýip, o pylanynyň gyzyna diýip, sawçylyk ugrady otyr. Men ula, meni gyssaýarlar. Ejem öýe barsamam, gaýtsamam, kakam ikisi meň gulak etimi iýýär. Toý edeli. Men intäk taýýar däl. Of, ýöne şo sözler, şo sözler, şo sözler. Äý, görýän bolýan menem. Haýt kaka sen 40 ýaşatman çykarmaýar. Ýogsa mende gowy pikir bar. Aýdaýynmy? Alyp gaçjak. Sen nädip şon ýaly sözleri maňa diýibildiň? Sen meň göwnüme degersiň öýdüp pikir etmediňmi? Men seň göwnüňe degjek bolamok. Men saňa on ýaly oglandyr öýtmändim. Ters düşünýäň mele. Mundan beýlägem meň adymy tutma gaýdyp. Sen ters düşünýäň. Indi men Men seň beý adyňy diýjek eşdesim bolmadym. gelenok. Sen maňa ters düşünýäň mele gyz. Men saňa gaty dogry düşündim. Şoň üçinem indi gaýdyp adymy tutma, ýollyza görseňem adymy tutma. Ters düşündiň mele gyz. Beh! Ana bolasy bar-a! Çep gapdalym çek git diýdim, bul bärde arçynyň ogly bar eken-ä. Öwezjan. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowumy ýagdaýlaň? Waý, sizem gowumy saglyklar? Hawa, gowy, gowy. Aý, tüweleme. Aýlanmana geldiňmi? Aý, hawa, bir göwnüm açaýyn diýip. Oňarypsyň-da. Menem şu gün bir jigileňi alyp gaýtdym. Aý, gelnejegem goýamak-da, ana, hökman alyp gaýdýan. Çagalara özüň hem etmersiň. Aý, öz çagalyňam ýadyňa düşýär-ow. Biz çaga döwürlerimiz üçin ýaly ýerler ýok-da-raý. Ýogsam hezil edip oýnajakda. Şumat özüm oýnaýasym gelýär goşasyp. Gör bu körpäm dagy ýaman dogumlyjadyr. Bet ol, bet tüweleme. Aý, zorlaý ol. Aý, kok. Bulaň göwnüni açmaly. Bolýa, Söwetjan, ýöredim men. Görşeris. Senem onda şoň ýalyrak pikirlen-ä. Bolýa. Agzybir maşgala. Men ýene-de söýgimi agradyp goýberdim. Men öňki öýkesini ýazaýyn, göwnüni açaýyn. Giň taryhyň adyna dolupdyr şöhrat şany, Heňňamlardan nusga bar, bagtly türkmen zenany. Alo. Salowmaleýkim. Ýagşy, şükür, şükür. Gowymy Hawa. Baş, bir jyň. Zülfiýa, Zülfiýa, Zülfiýa. Azajyk pesräk aýdaý. Göreňmi gürleşip otyryn-a telefonda. Gatyrak aýtdym men. Gatyrak aýtdyň. Çalaja peselder, bolmy? Alo. Hawa, öýde başlyk. Hawa, şükür, şükür. Ýagşymy özüňiz-ä? Hawa. Beh, başlyk ýene bir jyň. Zülfiýa. Birazjyga pesräk aýt, hä? Hemem aýdymyňam üýtgedi arasynda. Gowy. Ýenemi? Hawa, aýdymyňam üýtgedi. Gowy bolýan-da şul aýdym. Alo. Başlaň hawa, hawa. Ýagşy. Hawa. Hum. Aha. Şu gün baş. Hä, dogry, dogry. Hawa, şu gün uçmaly başlyk. Bolýa, düşündim, bolýa, sag boluň. Bolýa, sag bol, siziňem baýramyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Bolýa, başlyk, arkaýyn boluň. Sag boluň. Bolýa. Zülfiýa? Hawa-da. Şul aýdymy azajyk gatyrak aýdaý-da, täzeden. Seň näçe aýdymyň bar-a? Iň gowy görýän aýdym şu-da. Ynanýaň? Çyndanam gowy görýäň. Çynym bilen, çynym. Onda aýtjak. Aýdaý-da. Çyndan gowy görýänsiň. Aý, şul aýdymyň gowy Taryhyň adyna dolupdyr şöhrat şany, Heňňamlardan nusga bar Bagtly türkmen zenany. Gel ana ezizim gel. Gel Zülfiýa. Goý goý eliňdäkinem goýup gaýt. Ýadamadyňmaý şony? Gel indi dynjam al arasynda. Hiý bir aýal maşgalaň Otur işi dynjam. gutarýamy Azat? Onyň-a dogry ony dynjam almaly. Arma. Barat. Täze ýyla sowgat alman şolar maslahat etjek bolýaň gerek? Ýok Zülfiýa, bilmediň. Näme üçin? Men o maslahaty saňa goýýan. Sebäbini aýdaýynmy? Sebäbi? Sebäbi sen hemme zady menden gowy saýlaýaň. Näme almalydygyny gowy bilýäň. Şoň üçin bilýäň-ä, ezizim, men diňe saňa ynanýan. Ýok, ynanýansyňam welin, gowy zatlar alýanam welin, ýöne erkek adam maslahat berse, bileräk alsak has gowy bolýa-da. Onyňam dogry. Onyňam dogry. Heý, bu baýramçylykda bolmasa, indiki baýramçylykda alarys, nesip bolsa. O näme diýdiň? Saňa dogrymy aýdaýyn. Ýaňy başlyk jaň etdi, şu günki uçar bilen hökman welaýata konserte gitmeli diýýär. O nähili? O nähilisi? Konserte gitmeli welaýata bir hepde. Diňe men däl, başga-da aýdymçylar bar, ýöne menem goşupdyrlar. Başlyk git diýse gitmeli, bilýäň-ä sen biziň işimizi. Senden başga adam ýokmy? Diňe men däl, başga-da aýdymçylar bar. Aýdyp otyryn, ýeke özüm däl. Şonuň üçin gitmelimi başlyk diýse gidäýmeli. Biziň işimizi bilýäň-ä. Senden başga aýdymçy ýokmy şo taýda indi? Aý, Zülfiýa, onnoňam seň özüň aýdymça. Sen düşünmeseň şu zatlara hiç kim düşünmeýär, ezizim. Onsoňam Zülfiýa, men saňa öýlenemde maňa düşünersiň, özüm ýaly aýdymçy diýip öýlendim, bilýäň-ä sen. Kän arzuwlar etdik. Onsoňam Zülfiýa, şu çaka çenli näme diýseň men saňa ýok diýen ýerim bar. Aýt. Ejeňlere gitýäň. Ulagymda dört sagat daşynda garaşyp oturýan saňa. Men näme çagalar bilen ýekeje özüm oturmalymy? Aý-how, ýeke özüň oturma. Ejeňlere git. Soň bize bar. Ondan soň öýe geläý çagalar al-da. Sen gelýänçäň agşam düşýär. Menem 30 birine soňky uçar bilen yzyma gelýän. Hemme kişi ýoldaşy bilen, maşgalasy bilen aýlanýarlar, Täze ýyl bileje geçirýärler. Men ýekeje özüm oturmaly, hä, Azat? Zülfiýa, tossarylyp oturma-da bar, men goşlagym taýyndy. Men gitmeli wagtym ýok indi. Bar. Bolýa. Taýynda diýdimmi, taýynda. Zülfiýa! Zülfiýa! Gel bärik. Näme? Gel, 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 geç, otur. Otur. Baram täzeden git tasanjyrama. Bar, bar, bar. Meňem göwnüňe degesim gelenok. Bolýa. Bar. Beh. Nähili-aý bu? Tasanjyrama diýýän bolup pasyrdap gitýär-ä gaýta. Nähili-aý? Maýsa jan. Gynnan. Aga bolýa şul öýde kakamdan başga Gynnan diýip adyňy tutýan ýoga. Bar. Kim? Täçmuhammet. Kim Täçmuhammet? Aşyr arçynyň sürüjisi bar-a. Hä, Täçlimi? Hawa. Düşnükli. Maýsa jan saňa aýtmaly zadym. Gynnan. Kiçilikden Maýsa diýýän-ä bilýäň-ä. Agaý, Aşyr arçynyň ogly Söhbet. Hawa. Şo söz aýdýa. Näme diýjegimi bilemok. Waý, bolýa diý. Agaý, kakam jandan gorkýan-da gahary geler diýip. Waý, hiç zadam bolmaz. Agaý, biziňem bir aladamyzy edäý-dä. Kakama nädip ýetireli onda? Waý, gelnejeme aýtdyrarys. Oňa-da agamdan ýetirtdireris. Bilemokda. Gelneje! Agaý dur. Agaý tolgundyrýaňda Maýsa. Gelneje! Hop! Gel gelneje. Hawa gyzlar. Gelneje Maýsa saňa bir zat aýtjak diýýä. Näme aýtjak diýýä? O öýümiziň uly gyzynadama Aşyr arçynlar guda gelýämişin söhbet üçin. Aşyr arçynlar? Hawa. Waý gowudygyny meň begenäýşimi çyndanammy çynyňy aýtýaňmy? Çynam. Waý gowudygyny ana täzelik. Gelneje ýöne kakamjanyň gahary gelmezmika? Aý näme üçin kakaň gahary gelsin-ä? Kakaňam halar Aşyr arçynlar gowy ýerler-ä gaýtam. Waý men tolgunaýşymy gelneje. Ýoklugy bolýa-la. Gelneje ýöne gelseler o tikgiň gününe salmasa bolýa kakam. Tikgimi? Tikgi gyz sorap gelenok, tikgi öküz sorap geldi. Şoň üçin olary kowup goýberdi kakaň. Gelneje ýöne halaşandyryn öýdäýme. Waý bolýala gyz, baransoňjyk halaşypjyk gidersiňiz. Waý gelneje diňe siz bize düşünýäňizde. Hawa-la men düşünmän kim düşünsin. Meň begenäýşim-aý, beýle begenip gören ýerim ýokdur meň. Ýör oglum, ýör. Ine şuňa çözgüt diýilýär. Agam Aýsajan jigimjan meň tolgunaýşymy. Waý-eý tolgunyp oturma, intäk kakamyň me diýip berjegini näbilýäň. Kakamjanymyň gahary gelmese bolýa. Gelmez. Bir aladam şol. Zülfiýa, men bir ýere gitjek bolamda ýolagçy bolamda, öýkeli galma. Meň işim ugruna bolan. Bilýäň-ä sen. Gitme. Gidäý. Gitmäýdä. Gitmeseň bolanok-a. Sag bol. Dur. Näme? Saňa gidip gel. Sag bol. Dur. Hı? Şowly bolsun. Bolýa, sag bol. Dur. Uff, indi näme boldy? Telefonyňy alyp git, meň bilen jaňlaşyp dur. Bolýa. Jaňlaşyp durun, bol. Jaň ederin men saňa. Sag bol. Dur. Oý, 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 başym aýlandy. Näme boldy? Sagat on ikiden gijä galmaý 31-iňe. Bolýa. Bolýa, sag bol. Menem ejemlere gitjek. Aý balalam janam wah size döneýin. Ahmet Nur oglum Nuruň çagy Medine gyzym bal gyzym wah size döneýin. Ýagdaýlaryňyz gowumy? Hawa. Berekella. Sen gideniňe 168 sagat ylaýyk bir hepde boldy. Şunça günläp ejeň öýünde düşegiň ýumşady öýdýän seniň. Yzymdan gelersiň öýtdüm. Gelmediň. Näme seň yzyňdan barar ýaly men seni özüm ertip gaýtdymmy? Men şunça habar tutjak boldum, seň eliň öçük berdi. Onsoňam täze don tikinip, ejeň-ä saňa sowgat beren däldir-dä hernä? Hawa, ejem sowgat berdi. A-a, ejeň sowgat beren bolsa göze görner. A meň durmuşda size berýän sowgatlarym. Gözüňize görünmez. Bagyşla, indi gaýtalanmaz. Heý, bagyşla, bagyşla. Bagyşlaman men eýsem näme edeýin? Heý-de maňa şular ýalak perzentleri dünýä indirip beren ejäni bagyşlaman bolarmy? Indi nämä dursuň? Näme edeýin? Näme näme edeýin? Sen gideliň bäri bokurdagymdan gyzgyn nahar geçmedi. Men balajyklarym bilen bileje nahar iýjek. Hany maňa nahar taýynlap ber. Bolýa serdar, häzir. Bolýa serdar, häzir. Ejeňiziň köp biläýşini-aý balalam. Meni göresiňiz geldimi balalam? Hawa, hawa. Wah size döneýin. Menem sizi göresim geldi. Dünýäň köp ýerini görenem bolsam, Seni gerçek hiç görmedim ezizim. Gynansam, aglasam, şatlansam, gülsem, Seniň bilen bile boldum ezizim. Sözleň boldy dillerimiň senasy, Nirde bolsaň bu bagtymyň penasy. Bu bagtyýar durmuşymyň manysy. Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Bu bagtyýar durmuşymyň manysy. Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Ezizim, ezizim. Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Ezizim, ezizim. Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Ajaýyp döwürde ýaşaýas bile, Diňe süýji söz gelip dur dile. Taýýar seniň bilen bu durmuş ýola, Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Seň mähirli sözleň melhemdir jana, Seniň bilen ömrüm eýedir amana. Meňzetdim kalbymda hana soltana, Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Meňzetdim kalbymda hana soltana, Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Ezizim, ezizim. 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 Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Gidäýip oturmaly nesibäm ýok ekende. Nesibäň öýüňdir. Munyň dogry. Zülfiýa, ata-babalarymyzam ýöne ýere aýtmandyr. Zenany gynandyrsaň, işiň ugruna bolmaz diýýärler. Bilýäň dämi şony? Bildim şony. Ýeri bolýa. Menem eşiklerimi ýeňledeýin. Şeýt, Azatjan, şeýt. Menem saňa çaýjagaş goýaýyn. Bolýa. Ine şeýle Allaberdijan, şu mal eýesiniň gözünden suw içýändir. Şoňa öz mähriňi bermeseň mal etine gelmeýär. Ine howa-da sowady. Mallar howa sowadygyça iýmini köpeltmelidir. Bolar. Özem bolýan ýerlerinem ýylyrak sakla. Bolar, bolar. Şu aňyrky meň geçir diýen öküzimi aňryk geçirdiňmi? Hawa, ol nemänimi? Şol aýra sakladym, şol aýra ýeke özüni aýratyn şoňa daýan iými has, indi şol etiniň ganyny alyp dur. Aý tüweleme gyzym, aý sag bol, sag bol. Aý bolubilýä, bolubilýä. Gynnan gyzym, lukman gyzym, tüweleme. Bar, bar, işleňle boluber, tüweleme. Hawa. Şu ýanyna baraňda-da kän tapyrdyklap, güpürdikläp, gaharlylygyňy bilse, mal halaýan däldir. Çaý iç kaka. Bolar, bolar kaka. Bolar, içer, içer. Hawa. Aýt kaka. Haý! Men bärde how. Bärden Beh, geleniň gözi ýatakda gün eňip barýar-aý. Hawa bärde bir töweregiňi serederler-ä how. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam, waleýkim. Gowumy jan saglyklar? Haý, Hudaýa şükür. Ýurtlaryň sag-aman. Hudaýa şükür. Gowumy öý-içeriler? Mal-gara? Janyň sagmy? Hawa-la. Alaberdi eliňe alaňogaý senem. Ýok elinden alma guýup beräýsene iş bolup çaý ýaňy geldi. Telefonyny alanokmy haý kaka. Hä telefonyny diýsene. Hä. Haý kaka özüň gowumy jan saglyklar mal gara gowumy. Gowy gowy tüweleme seňem-ä ýüzüň ýagtyja görünýär adym näme diýdiň. Derýa meň adym haý kaka. Aý tüweleme gowumy özüň. Ýagşy Aý berekella berekella gaty gowy. Mal satýan diýdiler ol sende bir gowy gowy öküzler bar diýdiler şeýlemkä barmy. Gowy gowy mallaňdan barmy? Kim aýtdy mal satýar diýip? E, Tikgi aýtdy. Dikgi aýtdy, a? Hawa, hawa. Mal satýar diýdi, a? Hawa, hawa. Guwanjagam bir bar, Haýt kakaň ýanyna bar bir mallaryndan bir gör, alyp gaýt bir bäş-on sanysyny diýdi. Beh, dünýä jar edipsiň öýdýän-eý sen. Bä, onnoň sen dikgi ber-dä. Dikgi ol nähili mal alanyny, nähili alanyny aýtmadymy? Ýo, ýo, aýdanok. Barmy, gowulary barmy? Ýa baryny saýlap alyp gitdimi gowularyny, haý kaka? Ýo, saňa-da galdy ol, ýöne bar-a. Galan bolsa alaly-la onda, haý Şoň kaka, nähili alanyny aýdan bolsa bar-a, men sen habarlymykaň? Näme dikgi, ol agaň Guwanja-da aýtdy diýýäňmi? Hawa, hawa, meni Guwanç agam ugratdy. Haý kakaň ýanynda bar bir gowy-gowy mallary bardyr diýip. Allaberdi jan, dünýe habarly-ow, ýa sen ýaýradyp ýörüň mal satýar diýip. Ýok kaka, men Beh, dik onda begenendir mal alanda, hä? Hawa, maňa-da bar diýdi, Haýyt kakaň ýanyna diýdi. Hä, şu wagt baryber diýdi, hä? Hawa, hawa. Hä, berip dursa mallaryndan diýdi, hä? Hawa, bir gowja daýawrak, gowy bir semizler galdymy ýa baryny tik alyp gitdim, Haýyt kaka? Ýo, şo daýawraklary, semizräkleri, tüýs saňa ýaraýjaklary galdy. Bereýin saňa. Alalla onda, Haýyt kaka. Höwes edýäň dälmi şondan Hawa, almaga? alalla onda. Çynyň bilen höwes edýäňmi? Hawa, hawa. Öküziň ýanyna barjak bolsaň, taýaga ber. Olaň ýanyna şeýle baryp bolmaz. Taýak alaýyn. Alaýyn hawa. Saňa öküz gerek, hä? Mal gerekmi saňa? Saňa mal gerekmi? Dik gaýtdymy saňa? Saňa öküz gerekmi? Guwanjagyna-da öküz gerekmi? Sen öküzi ýetagana gelen öküz gerek, hä? Daýaw öküz gerek, hä? Bärik gel sen, bärik. Sen öküz alyp git-de, bärik gel. Duraý, men saňa öküz berjek. Maňa seret. Aý, näme boldy, saňa näme boldy? Maňa hiç zat bolanok, saňa näme boldy? Bärikden masgara etdiň, bärikden, aý, bärikden diýýän saňa. Haý, bar, men saňa öküz bererdim, bol. Ardyr aman sypdyň sen. Heý, bular entegem az. Baram Allaberdiden. Men şundan ýadadym. Allaberdi! Agam sen söwda merkeze getirip bir zat alyp berjek bolýaň maňa. Hawa alyp berjek Amanjan. E bolsa özüňkä sagat alyp beräý maňa. Sagat gerekmi? Hawa. Ine şu öz önümlerimiz. Ähli nokatda, ähli söwda merkezleriniň nokatlarynda bar. Onuň şoňa görä işlärsiň-ä, onnoň özüm alyp bererin. Barmy? Sagadam alyp bererin. Zadam alyp bererin. Öňki ýerim gowy dälmi? Ýükçülikmi? Ýok, ondan öňküler. Ýükçüligiň-ä gowy ýöne. Ýok, ondan öňküler. Sen azyrak bula-da şu zatlara seret. Hemme şu söwda merkezi ýapylýança-da şu özüň şu taýda işje ýapylar, ondan gaýt. Beýleki nokatlaryň nomerleri barmy? Berdim saňa. Hawa. Bar dämi? Aldym, aldym. Olar bilenem jaňlaşda, bar-da aýlan önümlerimize seret, gowja adamlara hemme zat elýeterli bolsun. Arassa bolsun. Düşünýäňmi? Alyp çykarmyň? Hawa, agam, senem nätdiň-ä, men açan ýok diýdim saňa. Sen şo ýok diýmä etjeňi edýäň-dä, inim jan. Kakamyň habary ýokdur. Düşündiňmi, inim? Alyp çykgynyň. Şu taýyny oňarmasaň, inim. Gep getirseň, ýene öňki ýükçülik ýeriňe geçerin. Kakama-da aýdaryn. Bu gezek geçirimlik ýok. Şu gezek men saňa geçirimlik edýän. Düşündiňmi? Işlärsiňmi, alyp çykarsyňmy? Alyp çykaryn, ýöne agam. Meni welaýatdaky nokatlara dogratjakmy? Wela, şu taýyny bir alyp çyksana birinji how, welaýat näme? Bolýa. Welaýada gidesiň gelýämi? Ýa degişýän-dä. Ýaman degişgen bolupsyň özüňem, işiň bilen bol. Bolýamy? Bägül, şuň üstüne-de eşik beriň. Çalşsyn eşigini, bas. Bolýa. Haýda. Bulara mal gerekmişin. Ekgende ýok, dikgende ýok, harmanda häzir hoja. Wah, ardyr. Haw, gelýän oglum. Ugratdyňmy myhmanyňy? Kem galan däldir. Ugradyşymdan kem tapmaz. Ýöne ýene bir şon ýaly biri geläýse, indi ikiňizi bil ylgadaryn. Sendenmikä diýibem durmuşyň. Ýöne gelen öküz gerek, öküz gerek. Gel kaka, gaharlanma, çaý iç kaka. Çaý içer oglum indi. Çaý Çaý içer. Ol çaý içer ýalam boldy. Aý wah men ýadajak däl-de şular ýadadýar meni. Heý. Kaka diýýän-ä. Hawa. Basym täze ýyla hurşam edinmeli bor. Bir mallaň birini bir aýraýalymy täze ýyla? Allaberdi jan, şo maly men aňyrda aýra sakla diýip öňden bäri aýdyp, şony özümde netläp ýörün, şu täze ýyla netläp ýörün. Men sizden aýry nämäm bar? Ýöne ol tutuşlygyna bir mala bize köp bor. Şoň bir aýagyny şol agaň Haja-da ertip gaýt, bormy? Bor, bor. Hawa. Iýsin indi, şol toý tommy diýip baraýa sargyt edip iýip otyrmyka? Gaýyn, agam Hajy bar-a. Magtymguly ýubileý medalyny alypdyr. Ýaňy gelnejeň jaň etdi, telefonyňa durman jaň edýär. Aý, nätdiň? Hawa. Ony getir. Äý, näme, saglykmy? Kaka. Hä? Agam Hajy bar. Hawa. Magtymguly ýubileý medalyny alypdyr. Aý, eber-de aýdaýyn-da oňa, how, dur-a, getir. Jaň edeýin-dä, kaka. Wiý, aý, şu wagt jaň etdimkä diýende. Hä, alsyn, kaka. Aldym öýdemkä? Agam salowmalikim. Gowumy ýagdaýlaň? E, kakam gürleşjek diýýär. Ýubileý medalyň gutly bolsun agam. Höwür köp bolsun. Me kakam öri. Hä. Alo. Oglum. Äý şu şu wagt bir hili tolgunyp bara gelip aýtdylar welin begenjimden bokurdagym dolaýypdyr. Guwanyp oturandyrys oglum. Bu Magtymguly ýubileý medal gaty uly serpaýdyr oglum ol. Gaty uly serpaýdyr. Bir guwanyp şu wagt begenip daş çykdym welin telefonyny getirdiler Allaberdiň. Aý begenjimden bara şu wagt özümem saklabilemok. Şu aýdym dany aýdaňda oglum bar daşarda bolsamam ylgap girýän-dä öýe. Begenýäs oglum guwanýan höwri köp bolsun. Bu wagt näme bi Gahryman Arkadagymyz Arkadagly Gahryman Serdarymyz, hormatly Prezidentimiz medeniýet, sungat işgärlerine nähili üns berýär-ä. Şolaň içinde bar-a, siziňem adyňy eşidýän welin, begenjimiň çägi ýok-da. Bir näme, ene-ata şol çagasynyň bagtyna guwanmak bilen-de gaty begenýän oglum, höwri köp bolsun. Hawa. Berekella, berekella oglum. Ýo, düşünýän, işiň-güýjüň kändir, hawa, düşünýän. Şu idelýän, soralýan wagt toý-tommyň bezegi siz-ä, bagyşlar-a, siz sowýaňyz-a. Düşünip otyryn, oglum. Wiý, ýaňy ondan Allaberdi bilen şu täze ýylyň maslahatyny etdik. Şol uly mallaň birini aýraýaly diýdik. Hawa, saňa-da bir, bir aýagyny iberjegin Allabertden. Ýok, hökman däl diýme, ýok, men özüm ak ýürekden ony, sowgat bolsun, bir täze ýyl, bir gyzgynjak nahar edip maşgalaňyzda üýşüp iýiň. Hawa, soň ondan birine, ikisine zadyna aýlansaňyz aýlanaýyň ondan, täze ýyly öýde geçiriň. Hawa. Men şat bolaryn oglum. Bolýa, höwri köp bol. Ýoldaşlaryňam gutla. Ähli alanlaryny men täzeden agşam öýe girsem, dolulygyna görerin ony. Begenip oturandyr, şolaryň içinde arasynda bolmagyň uly bagt biziň maşgalamyz üçin. Sag bol oglum, sag bol. Bor onda. Ana, täze ýyllaram öňünden gutlaýan, ana, gutly bolsun, gowja geçiriň. Yrsgally, döwletli, bereketli ýyl bolsun tüweleme. Janymyz sag, malymyz köp bolsun işşallah. Bor oglum, bolýa, bor oglum. Nähili öçürilýär? Meh, öçür boldy. Onda kaka men hurşuň ugruna çykaýyn. Aý, bä, bolaýdaý oglum. Onda bar, ony ertire goýma. Indi söz berdik, gyzgyny bilenjik tamdyra gyzanda ýap diýipdirler. Şarpa şu guk aýaklarynyň birini. Hawa, sal äkit ony. Ine, kakamyň adyny, maşgalamyzyň adyndan gutlaýan diý. Bormy ogul? Bolýar, bor kaka. Onuň ýeke etiň özem bir hili bor. Gapdalyndan bir täze ýyllarynda süýji kökejik zadam gowja ert doldurypdyr. Bolar kaka, bolar. Bolýarmy? Bolar. Onuň nesip bolsa indiki ýyldan onuň mallaram ugruna çykyber. Satmalysyny satarys, goýmalysyny goýarys. Hawa, ony men ondan ýeriň giňinde maslahat ediberin. Wiý, ondan nemänem aýt-how. Indi bi alan bolsa bar-a, bir neme, bir bolýamy, aýyň ikisi bolýamy, oňat edip bar-a, aýdylan janlymyzam beräýeris. Aý, türkmen aga näme şular ýaly begenen gün janyny aýdýar-da. Bir gowy edip bir mal öldürip, olaň özlerinem çagyryp belläýeris ony. Bolar kaka, bolar. Şeýder onda, şeýt. Men urşuň ugruna çykaýyn kaka. Çyk, çyk. Men onda mallaň ýanragynda bolaýyn olar. Aýlar! Aýlar jan gyzym-a! Aýlar! Aýlar! Içege diýýän-ä saňa, gel-ä bir içege jan, gel. A bul-a meň dawleniýamy galdyrýaň-a bir. Eje jan, ýöne maňa içege diýip durmaýda, joralama eşde, at dakýar maňa içege diýip. At dakdyrmajak bolsaň Aýlar, Aýlar diýip on gezek aýtdym-a. Öz adyňy eşdeňog-a. Içege diýdim, eşitdiň. Hy. Alyp ber meň sumkamy. Eje şonda özüň alaýmaly-la şu jagaş ýerde. Eý waý, waý, tasanjyrama, tasanjyrama. Hä. A sen näme deýin men özüm aljak bolsam? A menem seň üçin azap etdim-ä. Hä. Eje ýöne diliňe çolap dur. Dilime çolamok, seň üçin näçe gepeşdim men. Kakaňdan dagy pökgi depilen ýaly depilýärdim. Hä. Gaýynenem dagy bar-a meň diýmesin diýýärdi. Şundanam gardy sen bolaňda. Zordan öýe getirdim. Bäbekhanadan. Elimden gaçyran bolsam şo wagt bilerdiň. Garyň içinde ýatyrdyň togurlanyp. Aldyňmy süýji? Näme süýji salmadyň? Nurýagdyň çagajyklaryna süýji almaly ekeniň-dä. Eje süýji diýip gara pul saldym-a şoň içine pul. Men saňa pul sal diýdimmi? Oň özünde pul kän. Süýji gerek maňa. Me. Arzan süýji ýokmy? Indi şu şunuň gymmatlaryndan almalymy men? Eje gymmatlaryny ýaýsyn-da şolar. Arzanlary özümiz iýeris. Boldy. Şonça zat sal diýemok men saňa. Öz öýlerinde-de köp süýji. Ýöne baramda bir yrym-yrymyna berjek bolýan men. Eje. Bar çagyr oguljygyma. Nurýagdylara barýaňmy? Nurýagdylara barýaňmy diý. Gaharymy tutdurýar. Hawa, Nurýagdylara barýan. Onnoň näme? Eje menem gidäýin. Gideňok indi. Dawleniýamy galdyrdyň. Şundan gardy sen bolaňda. Eje ýöne dil. Zordan göterip geldim. Aýagymam şundan şora şopur suwa suwuň içinde şalp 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 edip geldim öýe. Bar eden azabym bir köpük etjek bolýaň. Bar, agaňy çagyr. Tasanjyramaň git özem. Tasanjyramaň git. Täşli, ejemiň ogly. Ana. Ejemiň körpeje ogly. Aba, hök. Ejem çagyrýar seni. Hökman şeý diýmeli, hä? Ejemiň ogly körpeje. Bassa şol geçdiňiz, bassa şol Eje geçdiňiz. menem gidäýin. Gideňok. Öýde ýüregim gysýar gidäýin. Nirä? Nuragtlara. Goý, goý. Nuragtlarda näme işiň bar? Özüm gidip gelýän. Jigilemi gör. Ullakan gyzy yzyna düşürip ýörüp näme? Soň aýratyn gidip gelersiň. Jana oglum bala oglum şokolad oglum mamalad oglum güllüsi bar oglum Ýörelim gidip geleli. Nurýadylara, Nurýadylara. Şäheremi? Hawa. Oglanlar bilen oturaýjakdym-da. Oturmaň hiç. Ýör, ýörelim ýör. Äkitdä ejemi? Ejemi. Näme? Näme diýdiň? Oturagaý. Ejem ogul diýýän. Hä, awyň pul kim al, hä? Şu hökman soňunda bir zat diýip, zäherini pürküp almaly. Bar, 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 işleň bile bor. Eý, waý-eý, ikisi bir goýnuň gözüni iýen ýaly-la, Ikiňiziňem habaryňyz bir kersende garly, bir kersende şeýdi garly. Düşündirip bilemok-da şulara, dogan, siz jan dogan. Dogry-da. Seň üçin dagy men näçe azap etdim, näçe azap etdim, hä? Sen bolaňda dagy bilýäňmi nähili ýagyş ýagyp, ýyldyrym çakyp durdy. Gideli, gideli, gideli. Şu ýyldyrymda elimden gaçyran bolsam bilerdiň onda. Ýör, ýör, eje, ýör, ýör, ýör. Onda, ýör, ýör, ýör diýip. Üç gezek sallançakdan gaçdyň, şoň üçin şoň ýaly sen. Üç gezek gaçyrdym elimden. Hakyňdan. Ine däl-ow. Kakan seni gowuramsoň, Arşynjany gowuramsoň. Git gör şu taýdalyň palçyň içinde aýagyma bir ädiksiz aýlanyp ýör görýäňmi şu zady? Menem edýän-ä, menem ýeriňi sürüp berýän-ä. Aý derrewem diliňi alýaň-aý şonam-aý. Beý, beý minnetdaý muňa bir zat etdirjek bolsaňam-aý. Kömek edäý diýýän. Etjek o kömegi edip ýörün-ä şu aýlanyp ýör-ä görýäň-ä. Weý, jaň gelýär. Kim kanaý bu? Kim? Heý, gelnejeň-laý. Hadi. Ah. Alo! Haw, otyrmyň aman? He, heý, barjak, nemelaý biz baryşma çepbän göreli bir ekinde gaýtdyk bärik. Aý palow, aý boldugynaý gör. Heý, şeýdäk şeýdäý ýara, görüň palow bişiripdir. Ýörite, ha? Çaý hem demläp goýduň. Weý, menem ajykmanym duramok. Häzir bara, bu bara Söhbetjan çepbäni göräýeli diýdi. Bar, Arçynjanyň ogly-laý, Arçynjanyň ogly, bilýäňmi? Hawa, özem traktorist bolýan, çepbäň haýsy ýerinde ýol diýip tabanak-da, how. Onuň-a ýör bile göräýeli, bile gaýtdym-da öňüne düşüp. Men häzir bararyn. Ýo, aý, üşämok-laý, trakla eşigim edil üşämok. Bararyn alkymda-laý. Gyzdyryşdyryp goý. Bolýa, sag bol. Aý, gelnejeň janlaby. Tüweleme. Alada etýä-dä. Bir ýere çyksam alada etýä-bi. Bagtly ýaşaýaňyz gördüm öň. Hawa, hawa, hawa. Hawa, Hudaýa şükür. Gowy. Tikgimi arasynda gelnejem bilen sene-mene bolup gördüm. Aý, ýok, bizä-de sene-mene edenim ýadyma düşenok-aý, Söwütjan. Eger, eger, sene-mene. Arasynda görüşmänem. Aý, ýok, bize görüşmäne bir sagadam gezibizemok. Wiý, ýöne bir gezek boldy-laý görüşmänim. Toý edeňsoňmy? Ýok, toý etmezimden öň, halaşan döwrüm. Ine, bir gün, aý men näme o wagt ýaşkam daýaw iki metr boýum bar, uly oglan-a. Owadan syrat, aýagymda-da bar-a, eçgi köwüş. Diňe men geýerdim eçgi köwşi. Obaň oglanlary haýyş etýär-ow. Eý, köwşüň bilen surata düşäýeli haýyş etýärler-ow. Aýynyň özümem aýdym aýtýan-da-laý. Ony şeýdip gezip ýörün olar, birden on sekiz ýaşaýypdyryn-ow men-ow. Onsoň? Watan goragyny ugratdylar-da-ow. Watan gullugyna gitdim. Iki ýyllap görüşmedim, eý, Söhbetjan, baý, ýüregim gysdy-ow. Ondan geldim-ä. Geldim, aý, bezenip, beslenip, aýkamy bir göreýin-aý diýip bardym-a. Onuň o wagtlar aýdym aýdamsoň-a, oňa aýdym aýdyp berdim-ow. Nememi? Özüň düzdüňmi? Aý, ýok, özüm-ä düzemok, ony halypalaň aýdan aýdymy, ýöne özüm düzen ýaly edip aýkama aýdyp berdim däl-ow. Bilen däldir. Ýa, bilerim-ow, özüni düzülendir öýtdi. Seret, ol aýdymy senem diňleseň bar, gaty gowy görersiň-ow, diňle ol aýdymy nähili-diýsene. Ine. Aramyza ýyllar düşdi, Men seni görmäne geldim. Sensiz aýra ýyllar geçdi, Gül ýüzüň görmäne geldim. Sensiz aýra ýyllar geçdi-ow, Gül ýüzi görmäne geldim. Men seni görmäne geldim, Ýanyňa barmana geldim. Men seni görmäne geldim, Ýanyňda durmana geldim. Diň-da-da-da-di-di-di-di-di-di-di-diň. Aramyza ýyllar düşdi, men seni görmäne geldim. Aramyza ýyllar düşdi, men seni görmäne geldim. Sensiz aýra günler geçdi, men seni görmäne geldim. Sensiz aýra günler geçdi, men seni görmäne geldim. Men seni görmäne geldim. Ýanyňda durmana geldim. Men seni görmäne geldim. Ýanyňda durmana geldim. Edipsiň-le söýgä dözüp, Gül bereýin saňa gowy. Gezipsiň-le söýgä dözüp, Gül bereýin saňa gowy. Ugur tapmadym seni görüp, Men seni görmäne geldim. Ugur tapmadym seni görüp, Men seni görmäne geldim. Men seni görmäne geldim, Ýanyňda durmana geldim. Men seni görmäne. aýdar ýandym bişdim Aýralyk oduna düşdüm Aýdar bagşy ýandym bişdim Aýralyk oduna düşdüm Ýarym senden aýra düşdüm Men seni görmäne geldim Ýarym senden aýra düşdüm Men seni görmäne geldim Men seni görmäne geldim Ýanyňda durmana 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 geldim Gül ýüzüň görmäne geldim. Ana şeýdip Aýkam bile duşdum. Hezil berdiň-aý. Şeýdibem Aýkam bile toý tutdum. Şondan bäri mine şeýdipjik agzybirje ýaşaşyp ýörüs-dä. Aý, how, sen ýöne maňa sorag berip durduň-laý. Çepbäni gözlemäne gelmedik bärik-ow. Ýödänini gözlärler çepbäni-ow. Aý, nirde? Nätdiň-aý muny? Läläm ýadyňa sal, şol geçen günleri, Şahasynda saýraşar şirine bilbiller. Bak, jana, gowy aýtjak bolýan-a. Gowy sözüm-ä bar-a. Häý, maýsalam, maýsalam patyrdap-patyrdap tykyr-tykyr edip çykýar-aý, a? Aý, maýsalam garyň aşagynda ýatyr-da. Häý, şüýle gowy boljak-ow tüweleme. Arkadaşlar! Arkadaşlar öňüme bilýän uly arkadaşlar öýdemok. Hey arkadaşlar! Oo, Aman Ey arkadaşlar öňüme bilýän uly. Salam aleyküm. Arkadaşlar öýdemok däle Bekke. Bekkem. Ey! Bir hil munyň bar ha. Suwuň içinde suwda ya annik gygyrýan ýaly bolýar ey. Ey gül ýaly gar ýagypdyr. Suw tutup aýlanyp ýörmüň aý. Men suw tutamok amma. Suw seni tutýamy? Ýok, suw beklemäne gaýtdym men. Agşam bar men suw açyp gitdim. Hä. Hawa. Şu öýde-de ýazjak bolýan ol bir hili goşgulaň setirleri meňzeş gelip dur-da bir arassa howa çykyp bir gowy edip ýazaýyn-da men şu goşgyny. Arçalar bezegli, çyralar ýanýa. Ýollarymyzda çyra bary ýanyp dur. Diýende ýolbarsyň gülküsi geldi, elinde ýalygy ýel peselendi. Nähili bir ylham nätdi? Ylham gelýär-aý. Hä. Gar hakda-da ýazaýyn-da bir goşgy. Ha, geldi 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 ýazaýyn men şuny. Be, tüweleme. Ha, goga ýetişipdir aý. Garmy? Ýetişipdir diýýär o gar ýetişýän gar gowy ýagýa. Maýsalaň how. Uý, maýsalar ýetişipdir. Ha, hawa, tüweleme şu ýyl gowy boljak özä maýsalam. Ha, maýsalam, maýsalam, meniň maýsalam. Hawa. Siz näme işläp ýördüňiz bärde? Aý, kakamdyr da. Neme Ar Arçynjanyň ogly abi. Hawa. Çepbäni gözläp ýör o. Çepbe şu taýlardamaý? Aý, ýok. Çepbe bärde. Ýeri nirde ho şoň? Çepbäň ýeri şu taýlary. Hawa, men suw tutup bar. Eý, süren özi şoň ýerini. Tabanak-da. Goşgy ýazýar diýýär. Hawa. Goşgy ýazýar diýýär. Goşgy ýazýar. Ýazyljak bolýar. Hawa. Aý, aý, şu aýdaýaly, aýtmasaň bolar, oklaý, aýt diýr, barybir aýtdyrýar. Aý, borlaý. Arçynyň ogly bar-a. Hawa. Aşyk bolup durar-a bu. Kime? Aý, kakaň gyzy bar-a. Näme boldy? Aýagyňa basylan ýaly boldy. Oňuna täşli halaşýar dämi? Näme etdiň aý ony? Kaýsy täşli? Täşli bar-a. Näme, nämäň täşlisi? Näme diýýäň? Nämäň täşlisi ol? Täşli bar-a. Nähili gürrüň edip durduň-ow sen-ow? Ogul. Oňuna täşli halaşýar-ow oňuna. Kiçisi bilendir how senem aý. Hawa-how. Sen haýsyna diýýäň? Uly. Uly? Ullakany. Hä, ulusy. Ýaryp barýar-aý bula. Hä, bak şoň ady näme, guzumy? Näme? Näme gyzaý şol, göle gyz? Näme gyzaý? Ne, göle gyz diýibem Mele gyz how. Göle gyz diýibem bir gyz bolmaw. Mele gyz, aý, bi, şoňa ýakynrak-da how. Ýakyn bolmaý. Ýadyma düşýärmi, aňkam aşyk Göle gyz diýýär. Mele gyz diýip otyr-a, biriniň ýanynda Mele gyz o başga ýerde. Sen ýüzüň pozy, ýüzüň ýeňsäňden çekmeli edýärdir. Ha, düşündim. Çek, sen kän gürleme-däli. Eý, onuň ýanynda gürläp ýörme, düşündiňmi? Ýok, men gürlämok. Şu tilkiňe bir oýdarlygam ýok. Şu aýtdyň, bir aýdaýaňyz-ow. Aýtmasaňyz oňaňyzok siz. Aýdaýma ony. Kaka. Näme? Çybyň görüp bir zat ýadyma düşýär. Näme ýadyňa düşýär? Ol degdi. Çybyk elde-de burnum agyry berýär. Senden boldy ara şolaň. Öňe seretmeli aga, men näme bileýin. Sen saklap goýberdim oba çybygy men. Eý, ekine etkine seredip ýörüň dämi ekiniňe zadyňa? Hawa. Seret ana içinde mal aýlanyp. Mal däl o ol. Kaýaklymy aýal? Eý, ana Men aý men çepbe. Sygyr kaýakdylga barýamka diýdim, çepbe kenara ol. Çepbe da şol. Aý çepbe! Çepbe! Çepbe kaka! Aha. Gar. Gar. Gara sen, gar. Ýer ýüzüni appak edip dursuň, gar. Balkanda-da ýagýar gar, Lebapda-da ýagýar gar, Maryda-da ýagýar gar, Ahalda-da ýagýar gar, Daşoguzda doňýar gar. Batym sakla bilmedim aý. Eý näme boldy aýdaýyň Gözläp barmadyk ýerimiz galmady aý şuňa. Bir hepde bäri gözläp ýördük seni. Näme boldy how? Öýüňde bolaýyrlar how. Seni gözläp ýörler. Çepbe Çepbejan. Näme diýsene? Çepbejan. Bir hepde bäri seni gözläp ýördük. Hawa. Tanaýaňa? Hawa. Arşyn kakaň ogly. Söwetjan. Saňa bir haýyş bar. Näme? Aýna. Aşyk bolupdyr. Aşyk bol, aşyk bolsa näme, maňa näme ondan? Sen goşgy ýazyp bermeli-ow. Eý, siz nähili, nähili adam eý siz? Öýde-de gün ýok maňa bu. Ana, ine, ine, ine. Ine, gül ýaly güneş çepbäm. Seňki şu. Ýöne gaýrat et-de. Tanaýaň-a? Arşyn kakaň ogly. Şuňa bir goşgy düzüp ber. Bir kun öň ýanyndan kakasam gelip düzdürip gitdä maňa. Äý, seň goşgyňy gowy görüpdirler-ow, şolaň hojalygy bolup. Diňe seň goşgyňy diňleýärler diýýär. Oba şeýdip ýalbaryp durlar-da. Gaýrat et düzüp ber. Ýene aşyk bolupdyr-ow şu, Aý, aşyk men bolupdyr. şondan gowy ýazýamkam-aý. Hawa, aşyk bolupdyr, hawa, aşyk bolupdyr ýene. Aýt kakaň. Ha, ýok, ýok, ýok. Näme boldy? Näme boldy? Aý, ýok. Näme? Ýok. Ýok. Näme boldy? Aý, ýok, aýyrsana. Näme boldy? Ýok, ýok. Zat degmez-ow, haýt kaka. Dur, haýt kaka düzmeli däl. Gyzyna düzmeli. Gyzyna-da düzjek gel, haýt kaka-da düzjek gel. Ýok, gaýrat et çepe. Ýok-ow, men beýtmägem. Gaýrat et, aýtsana, çepe kaka. Bir geljek çepe. Öýde bir çaýda bir güne seredip bir ýaly. Hany, hany, ýaksana. Ýak çepe. Ýak başla. Ady näme? Tikki. Seňki däl-laý, ho. Kime ýazmaly goşgy? He, he. Sökmedi. He, Melegi. Melegi. Melegi? Ýyl näçe? Ýyl nämä gerek-aý? Nähili sorag berýäň-aý? Ýazmaly-la goşga, bu ýogsa kapýa gelenok, onda reňki nähili oň? Waý, ulag däl-ow, ulaga berjek bolamzok, ulag ýazmaly däl. Gyza, gyza. Gyza. Ak ýagyz gyz bar. Ak ýagyz. Bugdaý reňkli bar. Bugdaý reňkli. Ar ýagyz bar, ak ýagyz bar. Haýsy şular-ow? Aga ol. Ak ýagyz. Ak ýagyz. Beh, ak gyz. Sen dünýede ýok gyz. Mele gyz. Mele gyz. Aý, duruň da, ölüp barýaňyz-laý, bir üçünji, dördünji setirinde getirerin-dä meläni. Dur-da, dur-a, jan dogan. Dur, dur. Men, dur bile, Hä, men gaharym getirdiň, şu taýda ýatyp galaryn men. Garyň üstünde. Maňa bildirýän ýeri ýok. Gahar gelse uky tutýar. Bolýa, bolýa. Beýtmäň-ow, beýtmäň, bir gelen zady bir gider ýaly etmäň-dä. Bolýa. Dogry aýdýaň. Mele gyz ha mele gyz. Gowy. Sen ýykylaňok ýele gyz. Öýüň doly göle gyz. Diýende ýolbarsyň gülküsi geldi, elinde ýalygy ýelpezedi. Eý, dur-ow, nätdiň aý ony? Näme, näme boldy-aý, näme boldy? Elinde ýolbarsyň gülküsi geldi, nirden-ow, ýolbars? Aý bir ylham gelen wagty ýazýan-da men-ow. Aý oň içinden birini, ikisini setirini alaýmasaň galany alar ýaly däl oň. Hawa. Näme, näme galar ýaly, gül ýaly goşgy. Men-ä haladym. Haladyň Haladym, men-ä bolýa, maňa bolýa. Azyny üýtgetsene. Nämäni üýtgedeýin-ow? Şu göleli ýerini üýtged-ow. Aýt kaka, ýene kowalap ýörün borda seni. Ýok-ow, meni kowalap näme etsin-ow, aýt kaka. Ýaňy gorkup durduň-a özüň. Aý, onda-da bir sylaýan, sylamdan gorkýan. Göle diýýän ýaly etme ahyrynam-ow. Onda gidip gölesine diýmeli ekeniňiz-le, goşgy Göle soň, ýazyp gölesini soň düzdürjek bolýa, sen entek gyzyny düz. Düzdüm-ä ýaňy. Täzeden düz. Aýazjyk üýtgedäýdim. Aýazjyk üýtget. Janly ony täzeden düz diýip ýöne gelip duran zat ýok. Azajyk garaşalyň, azajyk garaşalyň. Gözläp gör. Ýatyr agam. Ýatyrmyň-aý? Näme boldy, näme boldy? Ýatyrmyň-aý? Hawa ýatyryn. Aýtdym-a men size gaharymy getirseň ýatyp galýan diýip. E şu gaharyňy getirmejek bolup geçdik biz-ä otaga, gaýrat edäý-ow, doňduk-ow garyň üstünde, iki sagat bäri ýatyrys-ow. Şu pikirlenip, pikirlenip ýatyp galypdyryn-a, men nädeýin-ow? Onda sen pikirlen-de, pikirlen-de bar-a. Hä? Ýazyp özüň jaň edip gowşursana Söhbet jana. Bolýa şeýdäýeris. Doňduk-ow halys-ow. Gonja-da aýlap goýdy, aýt. Boldy, Aha boldy. çölli diý. Bolýa. Bolýa, menem gidiberjek suw ertir tutarsyň. Nämäň suwuny? Suw tutmaly diýdiň-ä ýerime. Eý, tentek. Ha? Garda suw tutulýarmyş garyň içinde. Onda näme üçin ugratýaňyz düýn? Men ugratdymmy seni? Haýyşt etdiň-ä sen. Men ugrat. Gyzym, häzir kakaň geler-ä, hä? Şony eneňlere däl diý, bolýamy? Bolýa. Onnoň täze ýyly üýşüpjik eneňlere gideris, bolýamy gyzym? Bolýa. Näme maslahatlaşýaňyz eneli gyz bolup? Nurýagdy, şu ýyl ejeňlere däl täze Gel ýyla. gyzym gel. Gel. Aý. Ejemlere Hawa, özüm ejeňlere. çagyraýyn ejem. Her gezek daýzam jaň edende utanýan men. Ýöne häzir barýas, şindi barýas diýip. Nurýagdy jan! Altyn! Gelin-ow gelin! Batyr özler-ä gel hany. Nurýagdy jan oglum! Bak hele, hä? Şu gelniň bir halanok dagy. Hä, näme boldy? Gaty ulumsyla gyz şo gelniň sen. Goý bol. Ulumsam-oý, ýer ýaly gelnim bar. Waý, sen üçin ýer ýalydyr. Adama göwnüň ýetenok gyz. Aý, Hä? ýer ýaly bolsa hany öňden-ä bäri çykanok. Goý, çanlygyna bilenok-a biziň geljegimizi. Waý, Duýdurman bilmediksirän geldim bolýa, men. bilmediksirän bolýa, bilip aňyrsyna-da geçýärler. Gyz, ýylan ýylanmy gyz sen? Nädip bildiň-oý? Ýüzüň aýdyp dur-a. Aý, bolýar, eý, sen ine gep gutulady. Agy, tüweleme. Urup aglaýan ekeniňiz-la gyz. Tükür gyz. Tüp, tüp, tüp. Maňa diýemok-la bir. Işinden berildi. Nirden berildi? Gözüm degäýmesin. Tüweleme, gözüm degenok şu wagta çenli, gözüm degenok. Işinden berildi, çarpyk, işinden berildi. Menä sen bolmasaň gyzym bilen ýeke özüm gitjekgä. Waý, aýtdym Ana ejem jan, özem geldi. Gurt alasaň gurt geler. Eje jan sen gurt dälsiň. Janym oglum, janym oglum, saňa deneýin oglum. Waý, jüýjüjigim meniň, jüýjüjigim. Men jüýjem. Al sen, täze ýylyň gutly bolsun gyzym. Waý, saňa deneýin, wah, saňa deneýin, gowja zadym. Gelin. Bu ne? Düşünmedim-le. Aý özüňe düşünşäýmeden git. Düşünişdiň-ä men berdim-ä sowgadyňy aç aç. Oý daýza ýadyma düşmedi. Oý şeýt. Bar çaý goýaly bar. Oý saňa deneýin oý oý. On öküz berip alynja geldim. Tur diýýänçäň otur gyz be. Ýer bereýin diýenok. A ber-dä ýer. A sen tur diýýänçäň otur-da. Zada Häzirki ýaşlaryň hemmesem şeýle. Aý oglum gowjam otyrmysyňyz? Ine meniň agtyjagym göresi welin gaýdyberdi. Eý janam balam. Aýdaýynmy? Aýt-da. Aýdaýyn. Oglum gowumy? Otyrmyň sag-amança? Hawa, hawa, gowy oglum gowy. Gör meni. Kimden geldiňiz? O jigiň bilen geldik. Täşlijan. Hawa. Hawa, Täşli. Girmedim ben. Aý, Täşlijan senden çekinýär, gaçyp gitdi. Zut gaçdy, zut gaçdy. Wah, çagam, ilkinjije görenim, gözümiň açyp gören jogrum. Neme-dä oglum, aýdaýynmy? Aýdybersene. Neme, e bir jigiňi diýýän-ä. Bir aýagyny duşap öýeräýsek, näl görýäň oglum, a? Bolýar. Aý, bir indi wagtam boldy indi bi. Eje bir gözüňe tutýanyň barmy? Aý hawa näme gyz gyz gytmy näme. Hala daýzaň gyzyny alyp bererse. O näl daýzaň gyzy. A daýzasynyň gyzy bara gül ýaly. Gyýw. Hä? O Täşli seň ol Haýt kakaň gyzy Gynna bilen söýüşýärä. Kim bilen? Gynna bilen halaşýa diýýän. Gynnasy haýsoň? Aý barana Gynna ol lukman gyzy. Kiçisimi ortanjymy ol? Kiçisi-le bir kiçisi. Hä şonsy aýry Habaryňam ýok. Hawa gowja. Halaşýamy şoň bilen? Hawa halaşýa. Kim bilmese-de men bilýän halaşýa şo. Hä, lukman bolsa, bir hojalyga bir lukman gerek oglum ana. Çagalaň bar-a bir ulalýança gerek bir lukman gyz. Onda şoňa gudaçylyga barsak, näl görýäň? Bolýa eje. Saňa ýaraýan bolsa, ogluňa ýaraýan bolsa. Näme boldy eje? Aý, näme bolar sen? Ýadyma düşýär. Bir tüweleý turdy, bir tüweleý turdy. Tas asmana uçup gidipdim-ä. Elimden-ä zordan gujaklap sakladym-ä men bu çagamy. Ne günler bilen ulaltdym, ne günler bilen ulaltdym. Şu taýda şeýdip aglamak, tüweleý diýmek nämä gerekkä şolary agzamak? Nämä gerek aglamak? Aglamasam zat barmy? Neme oglum, oňat öz ýagdaýlaň, täze ýylyňam gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Oň neme? Ulusymy ol, ortanjysymy, haýsymy? Öňünde biri bar ýaly oň. Bar, bar, basym gitýär ol. Kim alýar ony? O Aşyr, arçyn bar-a. Şol alýar, Amängül alýar. Ämängül alýar, Amängül. Alýar dämi? Alýar, alýar. Ana, öňem boşajak eken oglum şonuň. Bolupdyr onda, saňa ýaraýan bolsa, ogluňa ýaraýan bolsa, toý edibermeli. Ýok, toý etmek ap-aňsat işmiş bol oglum. Aňsat iş däl-ä o, eýleki-beýleki çykdajy bir giden alada ol. Eje sen alada etme, arkaýyn bol. Gülşat genje, çepbe kakaň ýagdaýlary nähili? O, çepbäni şu wagtjyk baryp kiçi dilini çekip gaýtdyk çemçe bilen. Obadan gürrüň bar, çepbe şahyr bolupdyr. Hawa, üstüne gurşun guýduk şu wagt. Duraý-da, duraý-da, maňa sorag Guýduk-a gurşun ýaňy. Gurş guýuňda näme? Düýn agşam ýatyp, ertir irdenem şahyr boldugy, tüweleme. Uly il şoň üstünde goşgy ýazyp ber-de, goşgy ýazyp ber. Ýörite seň üçinem ýazyp otyr. Nurýagtjan, baraňda görersiň tä özüň. Onda goşgujyk ýazdyraýmaly, oňa toý ýazdyraýarys nesip bolsa. Hawa, nesip bolsa. Neme-dä oljam, ol arkaýyn bol diýýäň. O nädip men arkaýyn bolaýyn, bu zatlar çykdaýjysy bar-a oglumjan. Bir giden çykdaýjy, ana sen gelniňi alyp beremde agyl boşap galdy, zat galmady ejeňde. Azap etdim-ä seň üçinem, azap etdim-ä men gije-gündiz. Alyp ýatdyň, azap etdim diýip, senden başga aýal azap eden däldir-ä? A, muňa-da azap etdim-ä men, ne? Aýt-da diýin-dä. Aýdyp otyryn-a şu, aýt. Eje. Hany ary gelniň. Hawa. Hany-da Gülşat genje. Aha. Spisegi ýazýaňyz, toýa näme harajat çykdaýjy bolsa maňa getirip berýäňiz, men özüm toý edip berýän. Sebäbi inimi öýermek meň borjum eje. Weý janym oglum, weý janym oglum. Her kimiň seňki ýaly ogly bolsun-da. Bollala bir indi. Boljak zat bolansoň oturaý. Aglamasaň hemme çykdaýjyny berenok jan dogan, dur. Gelniň gidenine-de bir sagat boldy, çaý zat berenokmy? Dur-da berim çaý diýip öläýdik ýöne. Gülşat genje, eje, aşhana baryň, Bolýa. Gelniň aşhanada taýynlady. Bolýa, bolýa, bararys häzir, baryber oglum, baryber, bararys häzir. Aga, aglap otyrsyň aýaň ogluň diýen zadyny eşitdiňmi? Näme diýdi? Hana gelniň, hana-da nemäň, şonda hemme zady şo çözýän ýaly edip goýdular. Berermikä ol? Bermänem görsün, şu oglumyň bara ýuwaşlygyna seretme, şu dybyrt etdirdi gelniň demi çykmady. Onda dybyrt etdirýän bolsa näme üçin aglap otyrsyň? Aglamasaň hemmesini berenoklar, ýarysyny berýärler. Hä, öwrenäýmeli gyz senden. Ýür, çaý içjek diýdiň-ä. Ýür, içeli-le gelenimize görä. Çatrak gidipsiň, ýür. Bir sagat oturdyk, ýür. Ýür, ýür gyz, ýür. Waý saňa tüweleme. Ýür. Hany öýdemikäler, how. Aha, Keremjan. Gowumy inim? Waleýkim. Hawa, menem şuny ataň ugratdy. Agam öýdemi? Hawa, kakam öýdedir. Bolýa. Hany siz aňryk baryň onda, men agamyň ýanyna baraýyn. Kaka. Hawa oglum. Allaberdi kakam elde. Hä gelsin. Oho, gel inim. Agam otyrdyňmy? Bir ýeňläý bir eşiklerini çykaryp geläý. Bolar, bolar agam. Gel. Agam salowmaleýkim. Waleýkim esselam. Gowumy ýagdaýlar? Ýagşymy Allaberdi. Geçen. Hawa, Hudaýa şükür gowy. Gowy zatlar. Ýagşy. Özüň gowumy? Hawa, otyrdyň bagma. Aýnurjan gowumy senem? Aý tüweleme Aýnurjanam ulanýa. Oba gara gurgunçylykmy, ýagşymy? Kakamyň ýagdaýy nähili? Aý kakamam gowy agam. Tüweleme küşdüň aty ýaly gol aýlanyp ýör. Eýlemi tüweleme. Mallaň daşynda. Tüweleme. Jigleňem gowumy? Gowy, gowy Gyzlar gowumy? Gowy, gowy. Hemmesi. Itlem nähili? Itleň gowy, itleň agam gelýä ýolda. Bir görkezeýin diýdim bir seredişime. Şeýlemi? Göwnüň ýetermikä bir? Ýeter şo meň diýen zatlarymy edýäň dämi? Hemmesini şo aýdyşyň ýalyjak edip seretýän agam. Wagtynda gezdirýäň, wagtynda naharlaryny berýäň. Aý şu daňdan turulgatýandyryn agam. Tüweleme, tüweleme. Sebäbi ol itlerem welin öz jan saglygyňa-da peýdaly. Irden turup bir arassa howada dem alsaň, bir ylgasaň, ýöreseň bir jan saglygyňa-da bir peýdaly-da. Aý şu daňdan turyp mallary seretýän agam. Yzyndanam itleri gezdirýän. Tüweleme, tüweleme. Hawa. Irdene çenli bir gün dogýançara gezdirýän itlerimizi. Tüweleme. Iniňem alyp git arasynda. Inimem äkidäýmeli tüweleme. Inimem ullakan bolup gidipdir-ä. Hawa, bulam bir obany görsün, atasynyň ýanynda bolsun. Arasyny. Çynarjan geläýdiňizmi gy? Hawa-la gyý, gowy. Gowumy gaýynatam dagy? Gowy, gowy olaram. Baldymdan be. Gyý, gowy täzelikler bar-a gyý. Täzelik bar näme? Hawa, iki baldyzymyzam gitjek öýtýän gyý. Ulymyza Aşyr arçynlar sorap geldi, kiçimizem Oguljanlar. Waý, gowy ýeri bolsa berk goýbermeli-ä. Hawa-la gyý. Gaýynatam näme diýýä oňa? Gaýynatamyň entek habary ýok. Çepbäň aýaly bar-a Gülşat. Şondan eşidýän gyý daş gulakdan. Wiý, o nähili gaýynatamyň habary ýok gyý, ol-a birhili bolýa. Aýtmaly ekeniňiz-dä oňa öňünden. Agy, sawçylyga gelmeseler nädip aýtjak gyý, senem-ä gaýynagama ýuwaşlyk bilen aýdaý. A bu nähili boldugy ýaňy gelýäler diýip. Agy, gaýynagama sen ýuwaşlyk bilen duýdurawor özüňi. Waý, bolýa, bolýa, men ýuwaşlyk bilen aýdaryn. Gyý, munyňyzam gyý tüweleme ulalypdyr gyý, ýaman betleşipdir. Aýşejanam ulalýa gün-günden. Siziň çagalaryňyz nähili, gowumy? Gowy, gowy biziňkilerem tüweleme iş berýär. Ulanýarlarmy, garagollyk açyp bilýärlermi? Gaty. Aý, bolýa. Ine biziň gyzymyzam şu joşy-da, gulpak guljak. Hawa, agam Magtymguly Pyragyň 300 ýyllygyna ýubileý medalam gutly bolsun agam. Sag bol. Höwür köp bolsun. Sag bol. Size-de Hudaý ýetirsin. Hawa, sag bol. Ine Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bir siz ýaly sungat işgärlerine uly-uly sylaglary ýapyp dur. Tüweleme. Janlary sag bolsun. Ömürleri uzak bolsun. Hemme kakam dagam, obadakylaram gaty begendi. Arçyn aga dagam köp salam aýt, öz meň adymdanam gutla diýip hersi Sag bolsunlar. Ine inim görýäňmi, biziň şu edýän ujypsyzja işimize Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz uly baha berip bize ine döwlet sylaglary bilen sylaglaýar. Hawa, olaň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn. Hawa, galyberse size-de nesip etsin inim. Medaly görüp bolmazmy? Görüp bolar inim. Aýnurjan, bar gyzym ejeňe medalymyzy berdi. Tüweleme. Itlerem gowy diýdiň. Hawa, itlerem gelsin agam bir. Özüňe görkezäýin diýip. Ýollamy şu wagt? Hawa, ýolla gelýär, getirýärler. Nesip bolsa. Getir gyzym. Getir. Al inim sen. Ana, aý tüweleme. Nesip etsin agam. Açyk Höwür köp bolsun. Sag bol, Taňry ýalkasyn. Hany, aý tüweleme. Owadan ha. Hawa. Höwür köp bolsun agam. Gutly bolsun. Sag bol, Taňry ýalkasyn. Size Hudaý ýetirsin. Aýnurjan, bar gyzym, ejeňe ber. Iki eliň bilen tut. Agam, Täze ýyl sowup, kakamam bir oba gelseňiz bir toý sadakasyny edäýeli diýdi. Nesip bolsa gowy bolar inim. Bu Täze ýyl sagamanja bir sowaly, onnoň çagalary alyp menem oba bararyn, onnoň üýşüp bir nesip bolsa geçireris. Hawa, gowy zat. Bolar agam, bir Täze ýylyňyz üçinem bir huruş edindik. Kakamam ýörite bir bir aýagyny agaňa ertip ber diýip, onam ugratdy. Tüweleme nesip. Onam getirdim agam. Saňa ýakyn. Aý şu jylkyrak ýerlerinden alyp getiräýdim agam menem. Tüweleme. Hä, şu arassa ýorunja bakýanyňyzmy? Hawa, öz seretýän, öz elinjek seretýän mallarymyz agam. Tüweleme, tüweleme, nesip etsin. Aý tüweleme kakam bar-a başyndan aýrylanok mallaň. Kakam zordur. Ol ömrüni şo ýaňky maldarlyk bilen, ekerançylyk bilen geçiren-dä. Hawa. Hawa. Biz özümizem okuwa gaýdamyzda şo zatlardan galdyk. Ýogsam, özümizem ine şular ýalakdan şo meýdanda, şo kakam dagyň alyp barýan ýollarynda gezdik. Indi tüweleme sizem şu wagt yzyny ýöredýäňiz. Hawa. Men şoň üçin diýýän, iniňem äkit oba, bir görsün diýip. Agam, Keremjan nähili, yzyňy ýöredibiljekmi? Keremjanam tüweleme. Tä azajyk çigräk ýöne elinden dutar düşüremok. Şu gije-gündiz şu dutaryny çalyp aýdym aýdyp sesini kämilleşdirýär. Umuman alamyzda gowy tüweleme. Aý berekella şu dutary gapdalyndan sypdyrmasa bolar-a. Hawa, men diýýän esasy şu millilik diýýän milliligi bir tarabyňda saklamaly diýýän-dä. Könesi bolmadygyň täzesi bolmaz diýýär türkmenlerimiz. Şu dutary biziň halk Halk bagşylarymyzy, köne bize goýup giden miraslary şolary diňle diýýän gije-gündiz şolary öwren diýýän. Berekella. Allaberdi, Hawa. giden et getiräýipsiň-le. Hajy Allaberdem-ä giden et getiripdir. Aý, tüweleme gowy-da, näme? Gowurdak eder. Kakmaç eder. Bilýäňä men gowurdagy gowy görýän. Hawa, ol-a şeýle. Allaberdi şa gelnem getirdi. Hawa, hawa. Gelinem şa serpaýyňy gutlaýar. Sag bol, Taňry ýalkasyn. Size-de Hudaý ýetirsin. Onda näme Gülnar, bir elin et gelen bolsa, bir bagşy naharyny edip ber-dä, bir kakmaçlyk edip ber, iýeli-dä bir inim bilen. Bolýa, bolýa. Ýör onda, Hany. nahar bişir. Bir çaýa-da seret. Inim, bu alabaýlaň haýsyny alyp geldiň? Akhan bilen Agyr gaplaň äkeldim agam. Aý, tüweleme. Indi gelendirem agam, çykyp görelimi? Hany, göreli hany. Ýör agam. Ýör gyz, bar sen egniňe kurtkajygyňy geý gyz. Nurýagdy, gel ertirlik taýyn. Irelem mesge al ikra zat bolmazmy? Daň bilen kakmaz şu ama. Sen bir öýden çykyp gitseň iýip-içmäni bileňog-a. Öýdenem başga ýerde iýip-içmeýäniňi bilýän. Şoň üçinem hemme zat iýip git şumat öňüňde goýup. Hany gyzym nirde? Ir bilen çagalar bagyna alyp gitdim. Sen näme üçin iýeňok? Ýok men iýjek gel. Näme üçin? Sen basym kaka bolýaň. Aha, şular ýa gowy habarlaram aýtda. Nurýagdy, sen Jeren diýdiň, Aýna diýdiň, Maral diýdiň. Asyl Altyn diýip aýdym çykarmadyň. Sen näbilýäň çykarmadygymy? Hany men-ä eşidemok. Men seni almakam ýazyp goýdum ol aýdymy. Waý, şeýlemi? Ýalanym ýok lebzimde, Gabadyň yşk deňzini boýladyň ýarym. Gurşadyň söýgä ömrüm, Çäre tapman şuny ýazýaryn. Içiňde demim barka, Söýýän ýürek urýarka, Altynym seni bermerin ýada. Dymýaň gözüň aýdýaka, Sözlä ýürek durmaka, Altynym sen bersene wada. Ha, içiňde demim barka, Söýýän ýürek urýarka, Altynym seni bermerin ýada. Dymýaň gözüň aýdýaka, Sözlä ýürek durmaka, Altynym sen bersene wada. Söýgüde süýji söz saýlap, Bilbilim yşga gaýnap saýradym ýarym. Gezeýin dünýä aýlap, Aşyk aýdar diňle dildarym. Ýalanym ýok lebimde, Gabadyň yşk deňzin boýladyň ýarym. Gurşadyň söýgä ömrüm, Çäre tapman şuny ýazýaryn. Içiňde demim barka, Söýýän ýürek urýarka, Altynym seni bermerin ýada. Dymýaň gözüň aýdýaka, Sözlä ýürek durmaka, Altynym sen bersene wada. Ha, içimde. Demde demim barka, söýýän ýürek urýarka, Altynym seni bermerin ýada. Dymýaň gözüň aýdýarka, söýle ýürek durmaka, Altynym sen bersene wada. Kakamyrat agyr gaplaňam getirdiňizmi? Hawa, onam getirdim. Agam nähili bolupdyr? Tüweleme gowy. Gowy tüweleme. Gowy seretýän-ä men muny. Gezimini berýäňmi? Hawa, hawa. Nähili gezimi zady bildirýärmi agam? Erbetden, öňüne haşylaýarmy? Aý bir gün Kakamyrat gezdirýär, bir gün men gezdirýän. Aý garaz bar-a. Tüweleme. Nätýär geziminiň ýetýäni bildirýärmi? Ýa, tüweleme. Kakamyrat beýlekini getirdiňmi? Hawa, ulagda dur beýleki. Agyr gaplaňam äkel, agam görsün. Tüweleme, tüweleme. Akhandyr. Bu biziň arassa alabaýymyz. Milli mirasymyz. Gahryman Arkadagymyz ine biziň türkmen alabaýymyza, türkmen bedew atlarymyza uly üns berýär. Hawa, agam, hawa. Hawa. Milliliklerimiziň bedew atymyz, ine türkmen alabaýymyz, türkmen halymyz. Ine şularyň üçüsi biziň milli mirasymyz. Bu mirasymyza-da biziň Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz uly baha berýär. Olaň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn. Hawa. Şoň üçin, Allaberdi jan, ata alabaýa gowy seretmelidir. Gözümiziň guwanjy ýaly edip seretmeli. Sereder, sereder saňa. Tüweleme. Hany, al oglum senem. Hany. Agyr gaplaň getirdiňmi? Agyr gaplaň getirdim aga. Bar oglum gezdir muny. Hany agyr gaplaňam gör agam. Geç. Gel, gel. Nätdir agam? Tüweleme. Oglum, dur. Agyr gaplaň. Hany. Agyr gaplaň. Tüweleme, tüweleme. Gel. Gel akgyn. Gel akgyn. Agam. Aý şu göwnüň ýetsin diýip bar-a agam. Gowy edip seretýäs-dä buňa pylaňa. Tüweleme. Tüweleme. Aý şeýdip arasynda bir tüýüni täzeläp duran. Ha, gelşipdirmi? Hawa, şo aşyň arçyna meňzejek bolup bar-a, haçan bolsaň garry adamlar ýaly bolup ýörsüň. Men-ä utanýan seni görsem. Aý, şägirt halypadan tälim alýar dagy. Waý. Gynnan, Hawa. siziň salgyňyzy ejeme berdim. Onda? Olam size gudaçylyga barjak diýýär, meni öýerjek diýýär. Waý, öýleniber-dä. Wah, öýlenjek welin, senden bolsa göle gyz. Mele gyz. Wiý, hawa, mele gyz bar-da. Täşli, saňa gowy habarym bar. Aha. Mele gyza Aşyr arçynlar guda geljekmişin. Haýsy ogluny? A haýsy ogul diýip, söhbede geler-dä. Söhbet jan, ana, täzelik. Haçan geljekmiş olar? Täze ýyldan soň öýtýän. Äý, indi iki ýyla garaşmaly. Iki ýyl bäri ýöne ýyl çalşyp otyrys. Näme garrap barýaňmy gyz? Garrap baramok welin, ejem gyssaýa-da gynnan. Waý, borla. Gyýw, ikimiz beýdibem-ä durs bolyn häzir. Biri görse näme diýer häzir? Näme diýsinler, ikimizem obadaşdyrys-a. Obadaşdyrsa diýip, şony kakam eşitse bilýäňmi häzir, gön tikgiň gülüne salyp goýberer seni. Kakaň bir eşitmäge barsyn, kakaň bir eşitmesin, öküzleri bilen bile kowalar meni. Ugratmaz diýme mundan aňryk. Özüň git, men toýa barýan, sag bol. Mele? Mele gyz. Salam. Mele gyz, dur-a. Duraý Mele gyz. Sen ters düşündiň maňa. Men beý diýjek bolmadym. Bagyşla meni. Bagyşla, bagyşla, bagyşla meni. Sen ters düşündiň. Men beý diýjek bolmadym. Okajak diýdiň dämi? Okajak diýdiň. Menem okajak. Ejeme kakama aýtdym razylyk berdi. Ýöne toýdan soň. Onda men ýene-de pikirleneýin. Pikir nämä gerek indi, Meläm? Aýdaýyn seň waspyňy diňle läläm diňle Aglamasyn garyp göwnüm bir ýylgyraý gülle Aýdaýyn seň waspyňy. Haýran galsyn bize garan Zülpleriňi örüp darap Timar beräý magara Aý söýgüli ýarym Ýör ýöräle janym Ýakdy meni didaryň Aý söýgüli ýarym Ýör ýöräle janym Ýakdy meni didaryň. Sebäp bilen duşuşamda ýakdy meni gözleň Garap duran gara gözler diýdi söýýän sözleň Sebäp bilen duşuşamda ýakdy meni gözleň Garap duran gara gözler diýdi söýýän sözleň Aý söýgüli ýarym ýör ýöräle janym Ýakdy meni didaryň Aý söýgüli ýarym Ýör ýöräle janym Ýakdy meni didaryň Ýakdy meni didaryň Wah ýakdy meni didaryň. Otdüş. Yhlasyňyz ýerine düşüpdir. Köp sag boluň. Zähmetiňiz ýerine düşüpdir. Garaz işläpsiňiz muny. Hawa, hawa, hawa. Işledik, işledik. Bol ülýä, bol ülýä. Essalawmaleýkim. Işlemeli-dä. Arçyn aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Otdüş salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy ýagdaýlar? Alma. Eý, şu wagt gelýäňmi? Bu nirden çykdaý bu? Gijä galdyň-a how. Eý, men goňşy oba bar-a. Hawa. Mal görmäne gitme, ýörite bakylan mallar bar eken. Arzanjyk aldyp, obamyza getirip arzanjyk berdim. How, hany, haý, kakaň mallary näme? Ýok, onam aldym. Haý, kakadanam aldym-laý. Aldym, ony derrew pal edip. Eý, tüweleme. Gaty gowy-da. Nesip etsin. Hawa. Tüweleme oglanlar işleýäňiz, işleýäň. Berekella. Sen öz ugruňdan işleýäň. Sen maldarçylykdan işleýäň. Berekella oglanlar. Şu bar-a, esasy zat, il-güne, halkymyza hyzmat etmek. Hawa. Sen ne tüweleme ruhy tarapdan begendirýäň. Hawa. Sen maddy tarapdan begendirýäň. Hawa. Mal görýäňmi, mal-gara. A sen tüwelemine görýäňmi, ýaňky işiň, zähmetiň ýaňky. Hawa, Gördüm hawa. arada, aýtdy Hawa, gördüm. hawa. Halk hezil ediner ana şon ýaly bolanda. Hawa. Indi näme, özüňiz tüweleme işlediňiz. Hawa. Zähmet çekdiňiz. Der dökdüňiz bütin bir ýyllap. Hawa. Indi näme, Häzir öýüňize gidersiňiz. Täze ýyl hem näme? Maşgala baýramçylygy. Maşgala baýramçylygy. Her kim öýünde bolar, çagajyklaryny gutlar, berekella, täze ýylyň balaň gutly bolsun diýip, maşgala baýramçylygy däl. Hawa, hawa. Şonuň üçin näme, onda oglanlar, indi başga aýtjak zadyňyz bolmasa, onda indiki ýylda görüşýäs ýa. Boldumy? Boldy, boldy. Boldy oglanlar. Boldy. Boldumy? Boldy Aşyr däde. Dowamy näme? Dowamy. Dowamy. Dowamymy? Hawa. Dikki, Aşyr däde. Haw. Hotdüş. Hä. Dowamy sekizinji mart Halkara zenanlar güni tomaşa edip bilersiňiz. Täze ýylyňyz.